YouTube Mirasym kanaly. Hükümdar. Şu wagtda seni baştan geçen zatlarymyň ýaýlasy bir zat ýaşkar etdi. Biziň iňňe sadykem barlaşyp pul muzuk ýagymy kese ýerli gubernator. Biz şonuň bilen bellisini etmesek, ýurdy süýnem, ýylgyny süýnem edip biljek zadymyz ýok. Saka senne ýylyň agdyny beripdirip bilýän häkim bilen bolmady. Şeýle häkim siz, diňe siz bolduňyz, hükümdar. Bütün ýylat siziň buýrugyňyza boyun syňýar. Biziň tüýüs bagtymyzyň geldi, hükümdar. Men siziň dikkatyňyza şeýle teklip ödürleýän gubernatora kese ýerli dikmäge garşy uruşy elan edeliň. Peýgamberiň mukaddes ýaşyl tuğuny ýokary götereliň. Şeýsek peýgamberimiň ýolundan ýöredigimiz bor. Beýanalar oň sözüni berdi. Halka belan ýerden gelýär diýseňizler, öz bekbidini arap, şäherleri kese ýerle beren kim? Kese ýerli ýagdanan beter öz halkyna hunaba ýutdurun kim? Öz halkynyň üstüne kese ýerli dikmäniň harby güýjüni kuşgurun kim? Şoň üçin ordanyň betniyet häkimlerine garşy göreşmemiz gerek. Baýdylan iki pikiriň ikisine de ýaran takyldy. Ýöne iskak bolan hiç birine goşulmady. Ol diňe gulak assy. Ene görýärmi? Oňa iki ýol talyp berdiler. Bir ýola ordany ele taragady. Kese ýerli dikmägen gepleşip başlamak. Eger şeýse, ol gürrüňsy suratda ýözüni Menik dinastiýasynyň adamlary ýaly alyp barmaly bolar. Olaryň berýän wagdalary ýaly wagdalary bermeli bolar. Olaryň açýan gapylaryny açmaly bolar. Ýogsa hanlygyny saklamasagyň belli zat. Bir ýoldan ýörep Hudaýar han näme gadanny? Nasiruddin han näme gadanny? Meýleki ýolum äli tiri taýpalaryň agdyny biredägedi. Kese ýerli dikmäge garşy baş göterip, onu Daşkentden gatyp çykarmaga synyp görmek. Ýerşi ýoldan ýören Abdurrahman näme tapdy? İshak üçünji ýoly, öz ýoluny gözleýärdi. Ol töwrüne äkirdilerni. Gadardanlar, bir kokanda tarap ýola düşýär. Biz ruslar bilen söwüşmekçi däl. Gaýtan tersine, kese ýerli dikmäniň ýanyna öz iýilçemizi berip, onuň bize dogry düşünmegini, ýüregimizde hiç şeýler betliň ýokdugyny hemde biziň garşymyzda hiç şeýle harby hereket etmezligini ýaňytmakçy. Dogry, o ýadreşen biz bilen gatnaşyp edenok. Sebäbim ol paýtagtda oturanlar bilen iş çalışýar. Paýtagty ele salyp, kese ýerli dikmäniň Menik dinastiýasynyň häkimleri bilen baglaşan alalaşygyny ýatyrmamyz gerek. Bir ertirki işimizde ene şu atlardan başlar. Hanyň aýdan söz kanuny. Hatda Abdümümin begem öz razylygyny aýtmany oturup bilmedi. Han häkimleriniň buýrugy biziň üçin mukaddesdir. Beýanagar batyr öz şatlygyny gidilejegim bolmady. İshak şobur agraf tutuksu ýüzüni ýutmän sözüni dowam etdi. Odurum iki ýoldaş ýolun barýarmyş diýer. Bir beýleksine biz ana ha alaňyrdaky dağa gaýatynyň nädip aşarkak diýilmiş diýer. Onuň ýoldaşy ilki bäýerkiden bir aşaly. Aňyrkynyň soň görürmen olur da diýilmiş. Menim şonu diýjek bolýan. İlki paýtagty eýlememiz gerek. Ruslar bilen nähil gatnaşyp etmeligimizden soň görüp bereriz. Maslahatyň ýygyny soň goýdular. İshak von Kaufmann haty hut öz eli bir ýazdy. Kese ýerli dikmäniň ýanyny ýeberen adamsyna boldy. Haty dikmäniň hut öz eline goşurmagyny ýanzap tapşyrdy. Bu zatlardan soň İshak özüniň harby güýjüni tallarlap gördü. 2 ýyllap söwüşde taplanan, ýetik şaýýara bolan, agdyr hem söwüşmäge döwtarap gozgoran suranhany 20 000 basalyp bardy. 10 000 esker Abdurrahman bilen gelipdi. 1700 goly adam bolsa tapan ýaraglar bilen ýaraglanyp, Oş, Uzgen, Andijan hemde Margilan etraplarından ýygnanypdylar. Şo güň ertesi şaýyrlaryň harby Sowetde söwüşe başlamagyň güni bellenmeli. İshak tagtan güzüne kokantda ýatalýan hem nassaglyk diýilýän sarymtyk kagdy ýelmegi tapşyrdy. Ol durup oýlanydy. Ýanky kagydyň bir ýan çetine döwet kalam bilen 3 san tegelek syldy. Aýdy bilen ilki ýaý meňdeş egri. Soňam ýaýyň okuna meňdeş köskön çekdi. Onuň näme şek bolýanlygyny ilki hiç kim düşünmedi. Käbir İshak'yň bu suratyny ok bilen ýaý meňdeşse, käbiri bu ganatlaryny ýaýan guşun suratdy saklady. İshak kagydyň boş galan tarapyna ullakan tegelek çekdi. Oňundaşyn sözde gördüňizmi diýdi. Hawa hükümdar, görüp dur diýip ýerlerden seslendiler. Diňe Abdümümin begden ketýän çykmaýardy. Ol öler ýaly gorkýardy içinden, ey Allah'ım, özüň gohusyn et. Zansız zatlaryň suratyny çekmek külli günah wetin. Gurhanyň musulmana surat çekmek günah. O diňe kapra girişýän zat diýip ýazylypdyr. Pikir urýardy.
bir güdün şekli deyip İshak dögöt kalam bilen suraty görkezip düşünürdi. Abdümümin bir bütün gowrusuyla galpyllap ikeli bilen yakan tutdy. İshak oňa gaby asanlyra şöndü dowam etdi. "Men diýämi? Bir güt bolupmy? Soňra 3 saat tegelige görkezdi. Bir tegerekler bolsa, onuň düşleýän gaýalary. Ana, o taýdak uly tegerek bolsa, ullukan hugurtdy diýip, İshak kagyzyň beýlik çetindäki tegelige ýelini tutdy. O hugurtdy ýani gargyly ýelepdir. Inni ýese oýagalan bir güt asmana galyp, şo gargylaň deperinden iýilmäge şemlenýär. Hemmeler gülüşdiler. Olar hükümdar degişýän rütdiler. Emma İshak degişjek bolan okdy. Gülükseli tiýip ýatdy. Hatda ýadyr salaja ýylgyrýanym ýokdy. Bir güt biziň gowdolugymyz, biziň özümüz diýip İshak düşündirmäge durdy. Bir güdün hyrus bilen ýokary galyp gonan berent gaýalary, Namangan, Uzgen, Oş, Andijan, hugurtga bolsa, ýurdun paýtaty Kokan. Täsir näýbidatlar hükümdar. Inni bize bir güdün üstüne düşündirip bersene. İshak düşündirmeye başladı. Odur bile bir güt öz tyýylyny berkitmeli. Namangan üçin 5.000, Uzgen üçin 3.000, Oş üçin 5.000 gowdulaň üçin bölüp, olary şu şäherde galdyrmaly. İshak Şamirda datga bilen Yarmat datkanyň ýüzüne garady. Hormatly ýaşullar, siziň urda biriňizi Andijanyň begi, beýlekiňizi goşun baş edip belleýän. 5.000 saýlama goşuny, hem de gowdulaň soň 15.000 alyndy. Biziň üçin edil şäher goraň. Şamirda bilen Yarmat başatdylar. Bir güdün salganasy Waliynyň başçylygynaky 5.000 saýlama goşun bolar. Şepkanyk dulsa, seniň garamaňdaky 5.000 goşun bolar. Begin arbatyr. Olaryň başatdylar. Guş kanat bilen ustada guyrugy bilen gonýanlar. Sizinkiler taýin bolup rezerwde dursunlar. Abi Mömin bey, siziň atly ýigitleриňizem şeýsinler. Abdurrahman bey, bir güdün çünki boljak 5.000 sany saýlama sapaýa, hemde 5.000 gowdulaňsa siz baş bolarsyňyz. Abdullah bey. Abdullah beýiň beýligim şu şäkri begen ýandy ýüzüni maňdyrýady. Ondan bir güt diýilýäniň penjeleri bolýandyr. 1000 sany menden sapaýy bilen 150 topum şo penje bolar. Bu topor siziň ýygyňyzdan ýörer. Abdullah batyr, oňa özüm baş bolaryn. Bu işleriň şeýle bilinmegini hemmere bir agzdan makul tapdylar. İshak entegem şo çeken suratynyň ýanyndan aýrylanypdy. Saganata Serderýanyň boýuny syragady. Margelanyň demir gadygynyň gyýalap, balyk şeýriň sürün ýürüýüş edip, aňyrlygyna Kokandy tarap ýüşür. Şep kanatam. Margelanyň günorta höýren Kuwasaýyň üstünden Kokandy nazarlar. Kokandyň alkymyna 2 ganatam tapyşyp, şäher gabar. Bir güdün çünki Margelanyň edil satmagynyň urmak üçin niýetlenýär. Margelan ele sandan soň bu topurum Kokandy tarap ýürüýüş etmeli bor. O taýda kömege mätäs bolmagy mümkin. Ondan bir güdün guyrugyny etmeli bor. Guyruk biziň tyýlymyzdyr. Ondan gerek wagty alyn hatarda höwüşýänlere kömek barar. Eger beýle kömekler bolmasa, onda tyýyllap toparlar. Ýeňseden urmagy ýyňyşýan düşman topar soklaryny dugdagyn etmek bile bolar. Beybe. Asıl o oýlanyşmak kemini oýmandylar. Ýatdan çykandat galmandyr diýip maslahaty ýygnanlar ýeňillik biledemallar. İshak dowam etdi. Bir güdün ganatlary da çünki de guyrugy da, penjeler de bir göwre berleşýär. Beýdiýdim. Äli toparlaryň öz aralaryna özlükçü aratmaş saklap durmaklar derur diýdim. Men öz buýrugymy elin adamlardan ýollaryn. Siz bolsa, şo buýrugy alanmadyňyz, onu haýr etmezden amel etmek bilen bolarsyňyz. Abdurrahman, İshak'ı hemmelerden beter dinleýärdi. Onuň bütün burşuny dikkatli synlaýardy. Onu dinleýärkä, öz ýanyndan, "Eýsem men şu zady bir nirden bilip ýörkä?" diýip haýranlyk alýardy. İshak'am öz gedegini maslahaty ýygnanlara singin nazar aýlap, olary ýene de bir gedek barlaýany meň diýdi. Indi bolsa ýygnaşdyr, diýdi de, "Oli kesledimdi." Soň bolsa howluk maly şunup diýipdi. Gargalar näçe diýsen gagyrlaýarlar. Ýöne olar näçe wagyr tursalarym. Bire näçe badak saljak bolsalarym. Bari bir güýçler askyn. Ýöne bir guş olary ýaýban ganatlaryň aslynda penalýar. O guşun çünki demirden ödem. General gubernatordur o şo.
ip oturunan biri saklanıp bilmedi. İshak devam etti. Şo demir çuň kuş bilen sataşmaktan, çakmışmaktan gaçyrak bolmaly. Ondan gaçyp gutulmak başarmaly. Ol ýene de sözüniň arasyny bölmeli boldy. Gapydan Sapar kürdäp girdi. İshak başyny galdyryp Saparyň nazar salanyny, onuň ýugdaýynyň bozukdugyny, oňul habar getirmänini sözdi. İshak sowal bermekden näýätiýär jezip toňup galdy. Hemmelerim uly howsary bilen bir ýakymyz habara garaşýardylar. Sebäbi olaryň hemmesi Fon Kaufmanyň ýanyna ýiberilen ilçilerin gapdalyna Ishakyň şu ýerine sapary goşgan onuň habarladylar. Hökümdar, diýip Sapar demini etmeli başlady. Kese ýerli dikme ilçini tutsa etme buyurdy. Ýene de mazar ümsümlüğü höküm sürdi. Serkerlerim, beglerim, dana maslahatçylarym ağızlaryna su alan ýaldamışyp Ishaky gözlerini dikip, onuň näme diýjegine sabrysy garaşyp otyrdylar. Ishak demin dürsäp pikirini jemlemäge çalışdy. Saparyň sözlerini eşitende, ağaryň ýüzüne bir näme elwan renk saýyldy. Birden sala ýyrşardy. Ýany ýok. Entek hemme zadyň gutordugy däl. Biziň gaharymyz ýutmamyz gerek. Äpet kuşuň demir çuňkyndan äge bolmamyz gerek. Biz gargalary höwürt gözünden kovup, ýurduň eýeçiligini öz elimize alanmazdan soň, demir çuňkly kuşum bize ýetgermeli bolar. Biz şunu hiç hasan ýatdan çykarmaly däldir. Şoňa garaşmalydyr hemde şonu gazanmalylar. Abdy Mömin biziň bu akay şuliýady. Ezen Ishakyň diýenine däliýän ýokdy. Gaýtamon hemmeler meselisi gollaýadylar. Öz golluglaryny açyk aýdyň bälim edýärdiler. Ýürüş etmeli gün bellenildi. Şeýdem maslahat tamam boldy. Giň Fergana zülgüsi azap bir hali ýadyran ýaýlyp ýatyrdy. Zülgüdäki şeýleler galbaň bolmadyk baýyrlar altynla süýsýärdi. Olar her ýerde edil el bilen goýulan ýaly enaý güberliş otyrdylar. Derýalaryň, batgyl goýtumlaryň kenaryny gür gamışlar jähekleýärdi. Bir ýerde mal gara guş gumurdy, ýazy çykan ýaly agy ýana gezýärdi. Zülgüniň köp gowaty ömürsin baga birini otyrdy. Ýylyň ýemişli patly höküm sürýärdi. Migrana garaýlasaň, ikindarly gözüň düşýärdi. Arpa ýanrak bijipdi. Arpa kiren ýerlerde harmanlar agyr görünýärdi. Buğdaýym ýarp sygnaldy. Entek orulmadyk altynbaş buğdaýlar bolsa, sähel ýuwuskyny dıkyl dänelerni dökmän oňup bilmeýärdiler. Warryk gurbaglaryň mesken son salpagy meýdanlaryna tu ýetişýärdi. Goşanyň gozary ýylgyrýardy. Mawuntuk gyzyl güllere basyrynan ýorunzalary görün göz dokunýardy. Ýorunzalykdan bedenäniň hoşnut sesi gelýärdi. Baksyrykda bişen gawunlar öz-özüniň sapagyny täňýärdi. Terligine ýarlan gawunlaryň şiiresiniň üstüne aralar bazyr gurýardy. Baglarda sarylyp bişen nijeriň, algwanlaryň, alýaň şetdalynyň datly ýeri burkurýardy. Ýol uruny ekilen erik taratlarynaky bolmajy bolup bişen altyn sow erikler säherlatdan tebil tapyp ýerde kulýardylar. Jany jemenni ýokdy. Fayzabad oğuz solarypdy. Gapylar açyk haňlaşyp ýatyrdy. Goş golumlar ýygnylmandy. Köçede eýefi galan it sevsäp ýördi. Ine de ol öýdi ýaly eýefi galyp balçykdan edilen sekiniň üstüne irkilip oturan pişigiň söýgüne minmäge ýalanýar. Emma ol niýeten başa barmandyň. Henk edip epesli ýörýärdi. Naýynjarsyn hema başlaýar. Gowanyň çetine bakçasynyň teräriň asynaky gaňlygy agan eşek bişen gawun işdemenlik bilen bütürdüp ýerdi. Adamlar owadan çykyp gitdiler. Olar bir tarapdan gordanyň leşkeriniň, beýlek tarapdan gowgulansularyň leşkeriniň goladaşyp gelýänini eşitip, mahallan zatdan, ekin tikinden, bar emlekden geçip zanlaryň uturmak üçin gaçypdylar. Olar gozaly bilen görmege gyýyllary, hyratly, dayanykly itler gizlemegiň alazaty bolurlar. Soň öýlerim ýeke apanlaryň, garawulaklaryň hatda gaplanlaryň hem mesken bolan ýütüp geçmeli hyllalla tikenek gyrymsyly saýlara, gamış çengelerini urup ýitirim boldular. Ekin meýdanlary da gowy da guwurp galypdy. Sähel ýokarda içgaskyň tot-tozun asrasyl bolup durdy. Sultanrat beg ordanyň leşkerine başdan gedýärdi. Biýetli gandy, posoluk piýada keltizip bolmagy çemeli. Öňüni örän ýokary çekip eýeriň gaşyna ýapşyp oturdy. Ol töwrüne nazar aýlap barşyna bijilik aýlaryň nesbin beýli zanly jemennesi guwurup galynyň sebäbini biljek bolmaýardy.
Atın üstüne halis yorulup, derlep oturan Sultanrat hälisini erkiljireýärdi. Onun ýa-da ýafagul başy Abdülediz bar ýady. Leşgeriň öňe ardy alla urra tutup ýatyrdy. Diýerler toplar çekip barýardylar. At toýunyň astyndan galýan tozun şemala soğup, duru asmany ümedledi. Ýa tarapdan ýüzbaşlaryň ýady sesleri, halis tapdyn şol atlaryň burunlaryň parrylşy eşdilýärdi. Baydak şemala galýardy. Atlaryň eswaplardyr sypaýlaryň ýaraglary gün nuruny göz gamaşdyrjy logurdaýardy. Bu bolsa udokdan durup garasaň, epet bir ajdarha ýagyrnasyň keňgelerini güne ýalpyladyp, haýal ýagarlyk gülen süýüp barýan ýaly. Awdyleriz atyn dewsüp, Sultanlaryň deňine geldi. Beg, adamda din söylemek gerek. O edýän diýdi. Sultanrat atynyň başyny düşläýmäge, amatyrak atab eden saýyr oýtuny tarap ýördi. Atdan düşmelýän buyruk alan esgerler, atlaryň başyna goýup, kimse gawun, kimse garpy almak üçin baksasyna tarap ýeňdiler. Soňam derýa kenaryna gamışlygy öýlerini atyp, suw goly halkyn ýerleri peýläp tutmagy sandylar. Hyzmatkaryň Sultanrat bilen Abdülediziň öňüne ýaňsasak gelip, gawun käselep goýuram şol gün, olaryň edil alkymyny bir atly gelip dayandy. Ol atdan agyp düşdi-de başyny egip toňup bardy. Sultanrat bir ağzını erep baryan gawun kerimini ýutmagy umutdy. Ol gan uýlan ýaly aly üsýan gözlerini gyrpyladyp, öňleri barlamagy iýberlen saparlaryň edil häzir ýanlaryna gelenine ankaryp bardy. Ýatagul başy bütün gowrusy bilen öňüme gatdy. Näme boldy? Dip oýan kirdi. Näme adam durdyň ýa-da dilini daňdyramaýan? Hökümdar, düşman edil alkymyzy gawun diýişlemi Sultanradyň elinden açdy. Abdülediz sırap ýerine aldy. Devil kak, diýip o deprek çagy girdi. Öýde bolsa o daran ýaly bolup, ýegininden sypyrap, töweş enzamlaryny dakynmaga başlady. Deprek töweregi zendereden doldurdy. Gawat gelen saýan asfana tümüren eskerler baska düşdüler. Kimse ýaragyny tapmasa, kimse atyny gözläp ele urýardy. Başga bir ýöňüň 10 adamlyk toparyny tapman agara galýady. Ýüzbaşlar öýde atly ýetlerini jemläp, tapylmaýanlaryna gargynyp iki ýana salýadylar. Sultanrat begin gülün gözü hanasından çıkacak bolýardy. Sebäbi ol öz sypaýlaryny sanaman, olar duýdansyz dökürün ýagrar dürüýüp garajany galmaýardy. Abdülediz ýylsyr gara atyny gyssap, bir büýük eskeriň, bir beýleki ýüz eskeriň ýanlaryna saýady. Olaryň söwüş taýýarlygyny barlaýardy. Soň ýüzbaşlar ýygnap, kimiň nirde ýerleşmeligini, kimiň hasan töwüşe başlamalygyny düşünýärdi. Aşa gylmar gitmelerligini, baska düşmezligi, akylly başly hareket edip, mümkün kadar yitki çekmejek bolmagy ýanjap tapşyrýardy. Kan berikkel, dip ol topsury başdonuny gediýän ýüzbaşyny çagyrdy. Ana o taýdaky oýtumy görýärmiň? Ana şu oýtumy eýlen. Beýli ýanyňdan orulmadyk buğdaýly meýdan. Ana küdede görnüp dur. Ana toplaryň kyrksyny şu ýerde ýygyşdyryňda. Edil ýagynyň nyşany alyp gurup goýun. Ýa-ki men diýjek bolýarym. Neme? Ýagny bir düşman bilen garpşar görün. Sizin düşmanyň ýeňsizinden urup başlaň. 40 topun 40syny işledin. Arasyny bölme ýaly. Nädin diýsene? 20 top atjaka. Beýleki 20 topu oksalan. Ene şeýdip ýagynyň hüjümini ýerine terpikdirip bilersiňiz. Ýöne bir zat görün bek belläň. Wagtyndan öňe ataýsaňyz, topumyzyň bardygyny bildirersiňiz. Topu taşlap gaçaýsaňyz, hasam ýaman bor. Şonu size şigit ýalym rehmet edilmez. Şeýde aýsaňyz, öz topuňyz bilen özüňiz gyrdyran. Düşnükli esker başy. Düşnükli bolsa buýruga amel edin. Ýüzbaşy topsuryň ýanyna hatanaklap ylgap gitdi. Sultanrat beg bütün süngüle galpylaýardy. Ulu howatyr bilen zol çoýş ediläjek tarapy garanjaklaýardy. Ol dodoklaryny diýişläp näler ýörüň tutsak bolsa da bolmaýardy. Galpylygyny halis eýerdäp münitdi. Abdülediz göwüne zaý taraş berilen şar gara sakkanyny sypalap, epetli pikir sümt duranyň soň Sultanrat üzlendi. Beg, "Kowunam Allah diýer gaçanam" diýip o mulakatly gepirdi. Bizim Hudaýy çagyryp söwüşe başlaýaly. Niçik maslahat berýän? Men näme diýsem käm diýip Sultanrat ýaýdan sorady. Sizin pikiriňiz bilen meň pikirim bir gelýär. Sizin buýrugyňyz meňem buýrugym bir ýatol başy. Edil şowa şerkin tereşdirdi. Olar hes gelen tarapa gaňrylyp eredenlerine udokton ikatlyny gördüler. Atlary bir görünürlerde şobada da ýyldyran sakyp gitdiler. Bir näse sypaýy atlaryň ökçelerine minýdi. Olar tiýi ýerine görüldüler.
Şirkin gıygıranlarım şu tıpaylardı. Abdülaziz gözünün öňüni elbilen kölgüledip, atlılar tä depýäniň aňyrtyna gözüni iten säler. Olary nazaryny tutdyrman garap durdy. Düşman gödögçiler bolar, diýip ol basyk sözledi. Olar ýam alkyma dykylyp gelipdirler. Sultan Murat Begin sol alzyraňlygydy. Lal jimur otyrdy. Abdülaziz gözlerini süýgenekledip, dem almasyna goýup diňşirgenni. Udakdan onuň gurugyna akar suwuň şygyrdaty alyp bir tadar ýetişdirdi. Ol ses gitdiýse golelüşýärdi. Inne o sesi esirler maňşyrýadylar. Sultan Murat Beginni öz galpylygyny gizlejek bolman doga baryny hamyrýady. Bu gedek depäniň üstüne ýekatly göründi. Depäniň töwereginden solup gelen esirleriň hatarlary da göze kaklaşdy. Olar depede duran atlynyň ýanyna iki tarapdan gelip üýşýärdiler. Bir iki leşker akymynyň soňu bary meňden okdy. Şo gelip durdy. Olaryň ýaýlasy atlydy, ýara gesaplydy. Olar hümek bolup soğup gelýärdiler. Olar depäniň üstüne ýarym ay şekli bolan baýdagy dikdiler. Depäniň üstüne atly goşun başydy. Biten piyadady. Edil polotdun ýürüni ýaly kısamdy. Onuň altaqaraty ýer ýysyrgap öň aýaklaryny gumteşýärdi. Begnazar Batyr öýüňini ýaýryp ýatan göw uşýan baýarly düzdügi. Gamışda koýuluklaryna dikkatli nazar aýlýardy. Ordanyň leşkeriniň düşmanyň gelejek uğruna gönükdirilen naýdan ýadyna salýan şekilde ýerleşendigi oňa ýaşardy. Şo kemem däldi. Ordanyň leşkerini ýeňillik bilen gawamak boljakdy. Goşunyň bir ganaty sagdyn, beýleksen şepden ýürmedägidi. Olary gafasa salaýmaly. Öýlerini honnun bäri saýan orda leşkerleri bir duduga düşen soňlar. Top söylenem hiç taýyp biljekdärler. Solma üçin zaamatly ýerdip, içinden pikir urýan Begnazar bugünkü jeňiň diýsen gadaply boljakdygyny hem mazarsyz ýady. Ýöňü barlan atlylaryň ikiri oňgolyny durdurar. Olar näçe çarak diýip Begnazar düşman leşkeriniň ýerleşýän tyrnamakdan gözüni aýyrman duruşyna sual berdi. Olar 5000 hem agdyrak Begnazar ekidip, barly geçen ýigitlerin bir jogap gaýtardy. Diýmek onu öňümizdekiler olaryň hemmeti däl. Müňden az bolmadyk sypaýy, ödem saýlama sypaýy şo gamışlaryň içinde bokup ýatýar. Olaryň topuny ýerdeki. Begnazar şo durun ýerine kän durdy. Kän oýlandy. Soň sag tarapyna garady. Goşunyň sag ganaty bilen aragatmaşyk saklaýan ýigit şo demde Begnazaryň galyna häzir boldy. Näme hyzmat Batyr aga? Begnazar düşündirmäge başlady. Jeňde haýal ýagarlyk diýilýän zat ölüme barabar bol. Ýadyr başlaýar goşu. Sen at salyp gitdi. Wali şerkere aýt. Saltrak bukuda ýatan düşmanly garpyşdym. Özüm şu seniň paýyňa düşen ulyumuşdy. Leppe Batyr aga diýip ýanky ýigit at salyp gitdi. Begnazar entegem döwüş boljak meýdana hyň edip durdy. Eýtimde bolsa bularyň topu görünip görün nirde gizlediler kawlary. Ana şo bir hil gümürtükdi. Ol oýtumdaky küde ingen hyrydar hem içken garady. Ýöne onuň töweregini zanyny jemenine, ýutuşy kerekede göz düşmedi. Şo purdatda Begnazaryň kellerine bir pikir geldi. Ol harly tüpeň bilen ýaraglanan iki ökte mergeniň ýüzüni saýlamagy, hemde orada top atylaýjak ýerleri aňytamagy tawsyrdy. Özüm başga hiç kimi dälle, diňe top sylratmaly. Şo wagtyň özünde Abdülaziz hem öz ýüzbaşlaryna täze buyruklar berýärdi. Ýa-da Gowdurun sürün goşunyň sak edişlerinden ha känligine zuda bitakat bolýardy. Ondan ol goşun güýçlüdi, sanam känni. Nazam grup gelişlerinden sen tutsaň, yeterlik tärim terbiyet alypdy. Eýsem olaryň tahkik sany näçeke? Yara genzamlar näçeke? Naýda taýak gyrys, ýetagy ýaralar mıka? Kim kädem peltel tüpeňli mıka? Abdülaziziň ulty 100 mergeni gubernatoryň beren suw ýaly ýara bilen ýaralandy. Abdülaziz bir ýaraglary diýsen bil baglaýardy. Ol mergenleriň ýüzbaşlyny ýanyna çagyrdy. Ana hol gulgamışdy görýärmi? Mergenler, ana şo taýda bokup ýatsyňlar. Özlerim mysyp ýatmasynlar-da, howluk manyny şana ören günle bassynlar düşünükmi? Hedil aýdyşyňyz ýalydyr, efer başy. Gün depä çykypdy. Ýugdasy demtirip barýardy. İlkinji bolup Gowdurun sonra hüjüme geçdiler. Müňe oly saýlama efer, 10 hatar urap, lepreklerin sağdaşlı wadyna goşup, saýhyrly ýadymlar bilen ýöňe gadamyrdy. Sultan Murat bir ölüýüniň renkorundan dodaklaryny sala gymylladyp, "Yaradan Allah'ım." Özüň gowşuny da gördi diýip şerdady. Gowşuny pursat ýaraly ýüzi ýuha dönen Abdülaziz oňa ýigren süle garady. "Beg,
Ay begdip boldy oradan ýene gepläp başlady. Men sizin kelläňiz üçin bu dünýäde de, o dünýäde de jogap wakatum gelenok. Siz gowy bu ýere şekillenýän hiç bir bolmaz iş bolmaz ýaly. Şu ýerden söwüşdiňden. Zerur wagty men kömek iýerin diýip duýduraryn. Şonu özüňizi goraýanlardan özgüler bärik ýollarsyňyz. Gatko bolay düşü. Men şoňa razy diýip Sultan Murat beg atynyň başyna ögürmäge gitdi. Abdülaziz onuň ýüzünden garap durşuna, "Bey, muň özany gowraýşyny" diýip oýlanydy. Beg galawasy paşaň ýaryna safar gönleriň diýip gaýgyrdy. Bulara öz atyryatlaryň general Galawasy bilen general Tros kömek gelmeliler. Sultan Murat beg Abdülaziziň gaýgyryny üçin ýerine de gaňyrylmady. Näme diýendigini açyk aňşyrmady. Diňe bolýa diýipdi, ýerine salgap goýberdi. Ol atyny ýöňürlükle barýady. Gozgorun sürür barha gölüşýärdiler. At toýnunyň dükurdynyň ýaňa ýerlerden gelýärdi. Bir ýere jemlenen güýç edil fiil ýaly bäýär düşýärdi. Döwüşmäge ýaly eskerleriň hemmesiniň gylyçlary gynanyň çykypdy. Alta garat doldy. Ýüzüň sarıp depedinne polat kılıcı lowurdyp barýan eýesini, batyr goşun maşyny ýöňelip barýady. Yarım ay şekilli olan baydaň dikiren depedindäki äpet söwüş depre urdy, uly nagara bilen söwüş tebilini kakýady. Abdülaziz akbarna hyrny. Ol göýök kellesiniň üstünden söwüş ihrabyny giýip, ýatagul başynyň birgut kanatynyň edilen nyşany görüşdirdi. Olam söwüşi taýinni. Onuň güýji askyrny eldi. Ol ordanyň iň gowy eskerleriniň öňüne düşüp söwüşe girer. Sebäbi ol baş tutan köp sanly gany söwüşe gatnaşan harby. Ýatagul başy kernaýlaryň salynmagyny, deprekleriň gümmürdemegini buýurup, garatynyň zylgyny silkdi. Allah bizdendir. Ýa-da hoşunym herekete geldi. Olar deprekleriň agyr dünküllüleri, kernaýlaryň gurugyny gapparýan serkintesleri, at toýnaklarynyň zarply dükürdi hatsyna bir-biri bilen garşyma barýadylar. Ene de şoý hoşun garpyşdy. Galaşlar gün şöýlesine lowurdaýadylar. Töwüş meýdanynyň galaply goýuk galmalatmany ötürlýärdi. Atlar çarpaýa galyp, haýgatly kişini ýadylar. Eskerler bir-birini rehim kılmazdan sapýadylar. Kimse ýam zanynyň zıda düşüp ýerde tüýünüp ýatyrdy. Kimse ganyny sarkyryp, atyň boýnuny guzuklaýady. Eýhe galyny atlar hem bu garmy urmulukdan çykyp bilmän ýollaryny her ýany urýadylar. Ene birden öli. Ýeňsizden küde gatarlarynyň ýanynyň gozorun sürü tarap topatylyp başlandy. Gozorun sürüň aradan dogullyşdy. Olar ýertik kaltadan dökülýän darýary bolsup sar tarapa patradylar. Beýnadar batyr topakundan ýaga bolun. Topakundan gorunyň diýip güýjüne bar edip gaýgyrdy. Ol spaýlaryň bir ganatyna edil tüweli ýal kürda bolup, öz eskerleriniň duşmany gawamagyny ýolar süýärdi. Abdülaziz ýatagul başy her edip ýetip edip gawaga düşmejek bolýardy. Top atma gitdiňçe güýçlendirmek buýurýardy. Toplar diýilman, güňleş testlerini patýadylar. Atlar gorkularyny ýaňa böwür berýärdiler. Top düşen ýer serpilip, epesli gum honnadan alýardy. Ýönenin toplary tarap men mergeniň 100 sandy bolýardy. Olar toplary hem topçulara tarap ok baryny ýagdyrdylar. Abdülaziz ýatagul başy 100 atlaýan topçulara bakan kömegi ýollady. Edil şopurdotum şol işe diýen gozorunçlar topçularyň ýeňi tarapyna öwürdiler. Olar toplardan atylýan oklary da ýören itenlerinde garaman toplaryň ýerleşen alanyny örenti edildiler. Ýöne de tüpeňlerden ok atyp başlandy. Batyrlar ýerlerden atdan atyp başladylar. Ýagýan okuň ýeri kesilmeýärdi. Beýnadar batyryň ýüregi howzary urduny. Ýene de tüpeňden ok atýarlar. Dowdunyň bularda oruslan ýaragi barmyka. Beýnadar okuň ýerden atylýanyny bellemäge dyrdaşdy. Ýani bir wada bilip bilmedi. Ol atyň boýuny guzuklap, başardygynyň terhaply bolup, gamışly koýlugynyň gyratyny syýryp atsaldy. Birok edil, beýnadaryň gulugynyň ýanyny zulap geçdi. Beýnadar gamışlykdaky tüstüden okuň nirden gelýänini kesipdi. Innuňa duşman mergenleriniň nirede gaýandy. Mämin diýip o sokturup goýberdi. Men bärde batyraga diýip, Mömin serker edil ýerden zompa çykan ýalynyň öňüne häzir boldy. Olar gors tüpeňlerini ok atýarlar. Ana ha gamışlygara Mömin serker salagyny gutdy. Argama katynyň böwrüni degişleýänne mähettel 500 leşker onuň ýygynyna at goýdy. Ordanyň mergenleri öz ýanlaryna içine paýta dıkılan gaýş haltara götürýärdiler. Atış wagtyny olar haltaryň üstüne tüpeňlerini goýýardylar. Ýa-da onu bukulýardylar. Paýtaly halta okuň güýjüni alýardy. Şonuň üçin bol okuň mergenleri käre sökmany ýokdy. Mömin öz ýigitleri bilen mergenleri halkalyny gawadylar. Alyn merden tutuşyp başlandy.
Mümin gözlerini peteredip, gaýyş halta bilen kellesini goruklayan, gara sakkally Şerbazyň dependen gylyç inlerdi. Gylyç haltany parran ýardy da, ondan pagda soğuk çykdy. Şerbaz entirikläp gitdi. Ol tas gürpillep ýykyrypdy. Eýsem de orada ýene-de özüni dürsep gaçmak gürek boldy. Bu ýene bolmandan gahar depeden çykan müminim onuň söýgüne minni. Emma şu purdadan Şerbaz gulawyny gysaýmaly tüpeňe el ýetirmäge ýetişdi. Mümin okdan sowuljak bolup atyň boýunyna ýaparly. Ok onuň golyndan şulap geçdi. Ýöne şolok Şerbazyň ömrüni iň soňky atany boldy. Düşünmede kıyın goku kalmagalyň. Urga saplygyň arasynda hem Abdüledi ýa-da bolýan zatlary ören dikkatlik bilen ýetin adaryny geçirýärdi. Ol topsuran hem de Rus tüpeňleriniň ýaraglaryny bergenleriň üstüne gowadolan soňra soňuşlaryna çenini görüp durdy. Gowadolan soňra 3 topara beýnini görüpdi. Şondan soň top ýetine suw tepildi. Alta karatly Batyr Ferkerdäniň başçylygyna gowadolan soňra hüjümi ören gadaply hem urup uşudyp barýardy. Abdüledi ýa-da düşmanı gawamalyň buýrugy berdi de, bir atlygy Sultan Murat begiň ýanyna ýollady. Tegoşky diýen ýeriň bulunmazorlugynyň öteni şo ýigit, äýatýar üçin gidilen saklaýan eskerleriň bolmaly ýerine ýetdi. Ganyşly batgalygy dörüm etdi, emma hiç kim tapmady. O näçe ýygyrsa da tesberen bolmady. Uzakdan Tegoşyň gidişini kynap turan Sultan Murat begiň gorkudan ýaňa jany bokurdygyna gelipdi. Ol uwaly Ferkeriň atyryadyna göz kaklaşandan atyny gamsap atyp sumat bolaypdy. Abdüledi ýa-da orada şo wagt kömegi näçe diýsen intizar garaşýardy. Dol kömek gelmeli tarapa garaýardy. Soňky edip kömegiň ýolyna gözüni diken ýa-da şo tarapda gowadolançylaryň besnäp gelýänini gördü. Awşama çennete Abdüledi ýa-da doly fiň ýansa, düşman rehim şepagasy paýgynlandy. Tomuz günüň aslynda köýüp ýatan topraga adam gan biýmesi döküldi. Ekin meýdany, bakçaçylyk halis torj edildi. At toýnunyň aslynda leýs bolan gawun garpylardan akýan şiirler garly goşuldy. Al reňki boýurun ýerden agyryljyk ýet göterilýärdi. Ertesi ýerden Iskakyň ýanyna gelen sapar ýeňiş habar getirdi. Iskak atyň üstüne oturan ýerinden egilip sapar guzaklady. Munyň özü däbe ura hoş habar üçin taňryl kılındy. Hawa Iskak sapar guzaklady hem owşady. Sapar möýüzgelegine eýeri berkedilip Gaptalyny öýüri çykyp giden torban şöýdi de onasyp Iskaky urgady. Iskak allan çygyp bolup ýygyny berkitdi. Bikimin kellesi. Ýigit torban başga gidenni. Gany buluşun kelle ýere toguranyp gitdi. Hökümdar, bizi eskerlen ýollan togady. Abdullah beg ýerde ýatan kelle garap dursan söýledi. Hoňa togad getiripdirler hökümdar. Bi Abdüledi ýa-da kellesi. Inni ordan tepede kollu. Bu adam ordudaki en son koňat harbi baştonlaň biridi. Inni olam ýok. Inni biziň ýolumyzy hiç kim böwet bolup bilmez. Maskara bolunup ýeňilmeginiň habary Nasireddin hany goram goşuga edip taşlady. Diňe çilim hem şerap oňa teselli berýän ýalňy serişdi. Şeýle bolunsoň han olarsyz oňup bilmeýärdi. Awşama goly gapyda ýürüýdi. Gapyna syp ýapýan hyzmatkar peýda boldy. Hökümdar Hazreti Sultan Murat bey geldi. Nasireddin han iştemenlik bilen tä gözi ýaşarýan çilimi tordy. Hanyň bir näme göwrümi giýinipdi. Ol häzir dünýäň aradasyny gaýgasyny unutupdy. Ol gaşlaryny galdyryp manihy ýylgyrdy da salaja başyna atdy. Goýber gelsin. Gapyny asyp ýapýan täýellaryndan Sultan Murat bilen gapydan girdi. Beg çekilipdir. Mesemelim horlunupdyr. Hakkaryna taraş berilmän bulunmazar bolupdyr. Onun agzynyň bir ýany ýumulmaýa diýenýärli. Ol häzirki duruşyny suwsuzlukdan ejir çekip dili sallanan gargany ýadyna salýardy. Ol hanyň öz insiniň gadabyndan öler ýaly gorkýardy. Beg çekinjeňlik bilen baş egip sanrok sesüre salam berdi. Nasireddin han onu bir laýy syýnlady da başyny ýaýkady. Bolşuň näýelek? Näme janagyz kowlady seni? Sultan Murat beg bu sözlerde özüni iýgenji madal sözdi. Ol başyny galdyrmagy, hanyň gözüne garap sözlemäge milt edip bilmän aşak bak samardy. Hökümdar, Hudaýyň özü şaýatdyr. Bu ýykmanlary hem garaksylra şeytan tapak berýär. Olar bir sürü udulan möjük, ine şo täwäplem. Nasireddin han oňa ýigrin süle garady. Doňny hugmayan goppansy mut kordysa. Muňa Abdüledi ýa-da hemde galawasy paşanyň kömegi bilen ýykmanyny Iskaky tutmak, onun golunu bağlap köşke alıp gelmek tapşyrylyp dahyrin.
Bunun ihtiyarını menden goşun berilipdi. Ine de iş bitirişi de näkedin. Enne onu urfew kellesini al, netije näme? Haynnem haram yarawyal femeli durumda. Hanın bir biçak kalmıştı. Ondan ol göwünlü altın kağıda yerini getirdi de onun düýbüne sähälçe galan şerabi şaykan boldy. Häzir onun pikiri öwürüp kellesine agyrym salaty ýerine okdy. Han äwmezlik bilen elin halgady da Sultanrat bege otur diýip şaýat etdi. Ýa-da gorkuwam halis ıskırmydar galmaly Sultanrat begin onsuzam diýdi göwresini zordan götürýärdi. Ayaklar saňgyllap durdy. Ol otur diýrine mehettel aşak çökünne doonyň syýyny basyp tas agdaryp gidipdi. Ol dymyp ýüzüni asyp oturdy. Başyny galdyryna okdy. Nasreddin Hanyň oňa gabygyny mallyrmady. Ähtimal öz oý hyýalyna gümrah bolup onu ýatdan çykarandy. Ol şeraby urtlap öz ýanyndan gaýgasy ýeňläre döndü. Keýp götürildi. Han sapak saranyna gapyna spep ýan hyzmatkar şopurdat epil peýder boldy. Dowtar getirin diýip Nasreddin Han kesine bat bermän buyruk berdi. Şo wagt Sultanrat begem dirasmaga milt edip bildi. Dünýäde bolýan ähli zatlar Ýaradynyň emri bolýandyr hökümdar. Her halda saklawlygyny Hudaýam saklar diýilýär. Gubernator bilen bir ýagdaýlar barada maslaha edilse kim bolmazdy. Nasreddin Han jogap bermedi. Sultanrat bir dowam etdi. Siziň ýaşyňyz kiçem bolsa, siz biziň baştonumyz. Eger sizem degirli şäher görmek islemeýän bolsaňyz, o sözüni soňra makar. Gapy hyzmatkary gözler ýanyp duran pes boýly, gara murtluja ýigidi ýerine çerkep kapydan girdi. Ýigidiň elinde dutar bardy. Ol baş eýip salam berende, "Hanım başat aleyk ally." Ümläp ýigide oturmagy ýer görkezdi. Sözüniň orta birinden böýründen Sultanradyň bu zatlar içi ýanyp oturdy. "Ana bir çalsana gardaş" diýip, Han gözlerini sügünüp öňe ýygy ıranjyrap, hökümni sözlänni. Onuň ýüzünde nähirdir ýumşakluk hem ýakymlamasy boldy. Dutardy sarp taşlady. Ilki şekinjeňlik bilen başlanan saat barha batlan uğradı. Gitdiyse şoh hem göçkünlü mukamları ýeňterýän saadanyň adam diýilip ýörke, onuň bu pan dünýäde öýdük barny eýergedip biljekdigini de, öýden eklep saklap biljekdigini de hanyň ýadyna salyp hilýäne salymdaşdy. Nasreddin Han salyza başatyp hem ýüzüni galdyrman oturşuna saadyň gylyny gyrman diňleýärdi. Sultanrat begem öýdüni zor salyp diňleýärdi. Aňynda bolsa myrtar pikirler atşap ýady. Kalbynda minik neslinin bolun. Häzir adyny oturan bu goly bagry dutarsa galap mewjüýärdi. Dutar goly Edward adamlaryň goluna şadyan şowun ýanglanýardy. Bu sadanyň ýösüniň ötü bilen iň mukaddes hem şoň duýgularyň wasfyny diýärdi. Insan kalbynyň iň näzik tadyny kakýardy. Sultanrady bu saat bir deňiz tolkunynyň gugullysyny, bir sehrada ýanglanýan at toýnoklarynyň gadaply düküldirini ýatlaýardy. Nasreddin Han uludan demen aldy. Bir neme ýorlan hem argyn keşbini ýetmän ellerini sartdy. Eýtende bolsa entek saat tamamyny manny. Şonuň üçin nämenin nämedigini düşünmedik saatanyny argarmak ýagdaýda galdy. Ol barmaklar bilen tarlary gasyp faşalmasyny goýdy. Nasreddin Han gapydan ätlen gapy hyzmatkaryna gysgaça buyruk berdi. Doň getir. Gapy hyzmatkary der şaýryň doňy getirip ony saatanyň ýerine atdy. Sadanyň edilen hormaty keýpi göterilip uçajak bolýardy. Ol baş eýip öz minnetdarlygyny beýan etdi. Taňry ýalkatan hökümdar, Hudaý mertebe berýäňdi. Has gelende götersin. Ol ýene de bir gelip baş eýip köşk edehedine görä götünjöklep çykyp gitdi. Goşnu dedizi. Da barly saglar. Beýle saglar keýpli günleriň. Uly toy tomoşalan gelişigi. Nasreddin Han öz ýanyny şeýle goýry gümrah bolup başyny götürdi. Onuň gözleri ýaşy dolupdy. Häzir o saatlar diňlemek bile gelişiksiz. Eýsem bir ony näme üçin diňleýär? Onuň gözleri gaýgy hesretden türepirdi. O gözlerde gaýgy hesretden başga da ertiýerine anam bolmadyk adamynyň öz boluşyny ýaňsyzyny hem okumak bolýardy. Siz maňa biziň baştonumyz diýäňiz, hökümdarymyz diýäňiz. Hemmeňiz maňa garap maňa öýkünjek bolup durýaňyz şeýle dämeýsem, diýip Nasreddin Han eginlerini tilkeledi. Biziň häkimligimiz orslary geçdi. Halkymyz bolsa bir ýykmyny haram dadagyny ýa. Indi menden näme galdy?
Indi men nira yerim etdiýär diýenne. Hanyň tedi has batlany urudy. Gaşlar tapyşyp maňraýynyň ýygyrdy köpeldi. Öldürni han niýetli gata edip ýören siz begler, kadymlar. Eýdim näme oýunlar turdyňyz? Hani atalaryň ýoly, ata mirasy. Hani biziň halkymyz. Eýdim bu atlaryň bary diňe maňa gerekmi? Diňe başyna täskeýän adama gerekmi? Sultan Murat beg bu sowalara jogap berip biljek däldi. Bu sowalara anyk jogap bermäge hanyň hut özüni ejizdi. Nasireddin ýene-de sadyrlany küýtedi. Gap hyzmatkär onuň ýerinden gidin wagty han haşylap Sultan Murat'ın üstüne enkirmeye başladı. Yine siz öňümde sokuda aşýalar oturdunuz. Menik nesliniň haýhaýly etker başsy. Ýykmanyna haramlary İshak'ın atlılarynyň aýak etneşleringizden barda atdan geçip guyruğuňyzy ýamryňyza gatyp orada gaçyp gaýdypsyňyz. Indi men näetmeli? Neneňler etmeli men? Siz bolsa maňa gubernatory ýüz tutdy ýasyňyz. Sultan Murat edil heykel ýa doňup galypdy. Onuň diýirdigini ýürüdigini saýgarmagam çetinni. Dutarçy gapydan girenne Nasireddin han gaharyny ýudup, onuň bilen ýene-de olar kular ýaly mülakatly görleşdi. Töreges gardaş. Ýene-de saýsal. Ýönünni başgarak saýsal. Bu bisalzyň gaýgyly saýdy bolsun. Büýütläp ýözgörüp, bugun görüniň erte ýok dünýä bilen, ýürek gatkynç dünýä bilen hoşdoşuk saýdy bolsun. Sultan Murat beg tiýdirek şu ýerden ýok bolup gidäýdi kim görmedi. Maňa gitmäge ruhsat beräýin, hökümdar. Men bu haýyşyma näme diýerkä? Nasireddin hanyň jogap bermedi. Beg ýeňillik bilen turup, gapa tarap götünjekläp ulanam bolsa, oňa tarap ýüzünem galdyrmady. Ulyňlyk ýyje dutaryň owazy ýeňlenme. Daň atyp jahan ýagtyrly. Nasireddin han ýelek ýatsygy tertekläp madal amazganypdy. Hiç tatdan bir habardy. Daşardan goq galmagal qargynç sesler eşdilýärdi. Dutarçy bu ahwalat bilen hallyda han oýurmak üçin elini tutdy. Ýene-de onu oýurmaga ýürek etmän elini çekdi. Sowat gapy giňden asyryp, gap hyzmatkär kurda biçer girdi. "Hökümdar." Dutarçy zaýym beýleki bursuna gatmyljardy. Nasireddin han eri tapan sal Allah'ın çiz bolturdy. Näme döňü üçin men aratarmak galdy. Näme boldy? Eýdim de ulu gap hyzmatkäri bazlyk bozy gedip soňradan gapydan girenni aýdan sözüni gaýtardy. Nasireddin han demir gözüniň tuturan penziräniň öňüne baryp dogdurlap başlady. Köşkü mehelle galatdyr. Humek bolup üýsen adamlaň gowurdy kasmany galýady. Çyktaşaryk. Daşaryk çyk etowly. Çyktaşaryk nälet kerde diýen tesler aýylyny ýanglanýady. Nasireddin han mehelläniň näme üçin ýygnanyny, olaryň kimi çağıryp kimi näletdiýänini şo wagda aňdy. Han penziräniň agdaryna doňun ýaryp durdy. Emma gork hem ýynjyryklyk gitdiçe onuň süňünlägse diýdi. Indi näme etmeli? Han goşun. Han top hana. Bir ýerde onuň bilindiňe köşk hyzmatkärleri, anamdar ýigitleriň sanyny hem haremhanada aýallar galypdy. Näme etmeli? Dergülerin içinden futu berkler, mehelleriň garşyna görüşmelimi? Nasireddin binetiniň başa barmazygyny aňdy. Ýene-de onuň gözlerini ýaş göründi. Eýteminni bardadyň gutordy bolaýdymyka? Ennedil häzirki ýaly sıkalgaty gally bolaýarmyka? Ol gapdan eretdi. Gap hyzmatkär buýruga gaýym bolupdy. Nasireddin oňa döndü. Bırak ligidi orta ilçelerin üstüne ver. Hiç kimi köşkten çıkaran oklar hükümdar. Orta ilçesem ödönünü edil bir ýaly gabalın. Onun sallatlary vardır ahire. Olar ok atmaýamyşlar hükümdar. Nasireddin han edil yarasyna ot basaran ýaly öwhülledi. Gözlerini yumdy. Ýaly köşk emellarlaryň ýygyna agynany paýlaşdyryp düýre ýüklet. Gozonda gidilýän dergüde ýetjek bolar. Daşarygyň birini ýolly. Meniň ýoly şaýlanýanlygym aýtsyn. Aman dileýänligim aýtsyn. Gap hyzmatkär urajak bolany Nasireddin oňa ýene-de ýüzlendi. Gargada aýymy men ýanyma çagyr. Nasireddin hanyň elleri titrýärdi. Iň ulmanna wagty muraýanydy. Köşküň töwrüni gabanlardan rüsüm gelmäg hiç bir şykylgy ýokdy. Aslaha ýokdy. Wagt biýagdaýyň aňry zor şäher tapyldy. Onlar bu goýlaryň ýeken damagyň tersinden salyp çykardy. Olar gan fiiline gark ederdi. Şonu hem olýar gahar gazabyny gowdadyp bilmezdi. Aryny ýerini taryp bilmezdi. Nasireddin diýişlerini gyzady. Häzir onuň kalbyna ýigrenç bilen howsala garym gatym boldy.
bedeni galpylydan doldy. Şo wagtam gapyda ýaş gelin dahyl boldy. Ol feru boýludy, ak ýüzlüdi. Gelin ak ýüpek köýnekliди. Köýnegiň üstüne gara ýüpekden kemzol giyinipdir. Başyna der çaýlan ýeňiljek ýaglyk takypdyr. Bilek ýaly goşarym saçlary gyýdynyny maşak geçýärdi. Saçyň uzuny ýyltyran kümüş gotalar ýere degäjek bolýardy. Gelinine ýaşalyk çagy bardy. Meni şagyrypsyňyz paşşahym diýip gelin pesay ödledi. Şeý diýip Nasireddiniň geplerini garaşdyrdy. Garga daýym. Dinleýän paşşahym. Siz üç taýyk gyrna gelip zorluk güle getirdiler. Sizin akıl paratadyňyz hem dany ýüregiňiz men köşgümen urçaydy. Siz meniň jan köýür ýatsykdaşym bolduňyz. Nasireddin han şingin nazar bilen ýaş geline garady. Geliniň şo bir paragat boluşdy. Gabyny maldymaýady hem inneki diýiljek söýler garaşýardy. Nasireddin han başyny ýeka sözünde dowam etdi. Seniň garyndaşlaryň men aýagym köpdirler. Gargadaýym. Biziň dagyllar bilen garyndaşlygymyzam gadymy, edil soruň ýal düşmançylygymyzam gadymy. Men niniň bu zatlary pitwa etmäýänini, onuň agdyny goçukdy. Öz huşuny babasy Hazibeyi, atasy Şeralini, kakady Hudaýar hany ýatlady. Sen özüňi odul kurar ýary akylly başly saýgallalyplar. Gargadaýym. Oğluma oňa seret. Onu dağışına alıp gitti. Adam olup yetişen soň özüniň kimin oğulluğunu biler. Bir dünýä bir üýtgäp öwürip turundatdyr. Bilip bolmaz. Belki wagt gelinne. Ol seniň alyňdan diýer. Öz daýlaryna fenakar bolar. Biziň nestimeliň ýolunu ilerler. Paşşahym, meniň garyndaşlarym ak keçägiň üstüne öz adamlaryny mindirmek arada söýlegimra. Eýsem şeýle demirmi? Eger şeýle bolsa, onu sen oğulsum bolurun näme der kar bar. Nasireddin han bütün süňgüle titredi. Nasardaky gogur barha batlanýady. Sesler saflysykýady. Kimdir biriniň özelünýäni, kimdir biriniň iňilýäni onuň gulugyna aýyl-taýlaşdyrdy. Gorkudan ýaňa hanyň huşy başyna düşdi. Ol gara gaşly potuludyk sagajyga howuk nazaryny aýlady. Eýsende bolsa aýaly onuň anyk suwaly garaşýardy. Nasireddin han ýene başyny ýekady. Siz ene gargadaýym. Oğluňa mehrem bolgun. Gory uluny. Haýdy şuňy ýal saklaýyn paşşahym. Goýsyň diýeniz bolsun. Ýöne maňa talak diýin. Meniň öz başyma ýaşasym gelýär. Erkin azat bolasym gelýär. Nasireddin han hayran galyp ankartdy. Aýaly bolla şol bir ýerjelligi, paragatlyk bilen öz pikirini göwürtmäge çalışýardy. Ahir han şeýle diýdi. Bolýa gargadaýym. Sen menden talak. Ýöne men senden iň soňky ýalňy haýşym bar. Aýaly hanyň sözüni kesdi. Haýş bilen güllünýäňiz üçin sawurym paşşahym. Bu çağanyň ýedar kasy han bolup näme gördü, näme gadanny. Kime peýdahy degdi. Men bu çağa başga at goýaryn. Atasam sizlerle başga bir diýip aýdaryn. Ol özüniň hany urlugyny bilmeýänem galar. Ol öz şöregini öz zähmetleri gazanar. Nasireddin hanyň garşylyk görkezmäge rowat satmady. Onuň agdyndan ýeki söz çykaýan aýdarsyň. Aýaly çağany kelden Nasireddin han otdy. Eger başga etsem pissemiz bolsa-da, onuňyzam aýdyp berin paşşahym, diýdi. Beýleki üç aýarynyň bulan çağır aman eten ýaşap ýörse-de az derli. Ýöne han dağyllaryň arasynda hem ýöne gany singen perdeniň bolmagy küýýärdi. Toňol atasyny tanarmy, tanamazmy, onuňa kän bir fark goýumdyryny okdy. Ýa-da onuň şo niýetine de böget basylyp barýardy. Nasireddin han çağanyň maňlaýyna oşady. Hoş. O dünýäde görüşür. Aýaly salaja başyp hem çağanyň bagyryna basyp, ümsüm gadamlarla otogdan çykyp gitdi. Bi Nasireddin hanyň dördüncü aýaly. Sarbaýyň gyzy Gunnudaýdy. Kapysy diýip Nasireddin han howpurgap gyýgyrsa jogap beren bolmady. Köşkün golaýyna, huç sonuň diýwarlaryň etegine tüpeň sesler ýaňlandy. Sakşýan gylyçlaryň sesi, yaralylaryň iňilleri köpeli ugrady. Däriniň hem adam ganynyň agyrylyk gyzy hanyň otogyny tutdy. Nasireddin han diline doga baryny fena edip, bir eli gylyçly, bir eli urusna ganyny burça kysmyn jyrap durdy. Şo wagt gap sanrap gitdi. Köşkün garawlyna çarnygy hany togyna girdi. Hökümdar, baş götüren garamayaklary ýa-da terpiklerli, kän gany ökülli. Gany ýemem. Onu fiili dönlerin, fiile.
Dip Nasreddin han guduzlany dönni. Yekezesinem diýir goýmaň, yekezesinem eşdämeň. Edir şopurdatda golejikden tüpeň atyldy. Penjiräniň gözüniň girin ok diwara süýlenen halini deşip gitdi. Hökümdar, olary agzyrklamak başardan ok, dip dogry diýen garawulna şalyny gidi. Oly ýem bir ýanydym sonyaly boldy. Ahyry gap hyzmatkär bir ýerden çykdy. Haýyran ýüklediňizmi dip han sorady. Ýükleme oýun oklar hökümdar. Nasreddin han diýişlerini gyryp, uly armanyny akşekdi. Şeýdir Turkada garawulna şalyny ýene-de gapydan aljaran girdi. Hökümdar, halk şäheriň dergelerini açdy. Bolatan gelýär. Nasreddin oňa sözüň toňuny mama ýermedi. Gapyl haramda da diýdi. Dip onnagany galgatdy. O nirden hanmyşyn. Ol ýykmanna, ol ogry. Şer habras gepler berim hökümdar. Dip garawulna şalyny göni Nasreddin hanyň gözlerine dogumly garap çöldürdi. Kimin göýüz köp bolsa, kimin işara was alsa, halk şoň tarapyndadyr, ana şolam handyr. Nasreddin han gaýdyp dilýärmedi. Sebäbi ol onuň gözlerinden ulum manyny okudy. O gözler eýetinden taýak iýe beýdar peti çykan. Ortat bolaýdy eýetiň mekkerine miräýmägede, häzir gurtduran itiýatlatdy. Han eýem 50 giden handygynyň gaýgysyny edýärdi. Gap hyzmatkär boldy. Uludan demin alyp oňa goltu berdi. Göwnüp görmäge durdy. Hazyna näme diýär kardeşine? Zaryň saklamak üçin ýetişibildiginden Hudaý sagar. Hazyna soň kızatdyr. Gapysy bilen garawulna şalynyň herdi. Nasreddiniň bir gortugyna girip onu alyp gitdiler. Bu waka 9 oktýabrda bolupdy. Hot şoň Nasreddin han sanlyjy köşk emellerler bilen köşkü terk etmeli boldy. Halk ony gargyş höwün sülen ketek taş oklar kokantdan çıkarıp koydu. Ýer günden goşundan puldan maldan zat üçin Nasreddin han hozanda ýol rywany boldy. Şu ýerde hem kakady Hudaýa loguşdyşdy. Ol kokandyň bir dergözüniň çykanyna beýleki dergözden Ishak giripdi. Halk ony näçe diýsem göwünçän garşylaýardy. Ishak döwlet işi üçin adamlar akylly başda saýlap seçýärdi. Kanselyariýanyň naçarnyklygyna gurama tiresinden Abdülmemin beg, gaznaça edilip Gadarşa tiresinden Süleyman bilenildi. Adişne tiresinden bolan Omorbek Datha perwanasy derejesi berildi. Iskakyň tiredeşi Masa maslahatçy, Gutlu Seyit tiresiniň wekili Mümin gap hyzmatkäri edip taýlandy. Goşunyň bir bölegine Gapçak uwaly, beýleksine 40 ogul tiresinden begnalar baştanyň boldular. Köşk garawulynyň başlygy edip eden ýaş, dogumly ýezbek Eşmat durundurdy. Topolon derarly. Garategin vilayaty halis tolupdy. Bir ýerde bir Rahim Şah Agafy Muzaffar agdyryp, häkimlik öz ýerine alypdy. Muzaffar Şah kokandy gaçyp gitdi. Muzaffaryň aýaly owadan gyýdyny Ishaka nikalap berdiler. Şeýlepde ýugurdynyň kogulun Muzaffar köşkde gepi geçýän adamlaryň birini öwürli duruberdi. Täze hökümdaryň adyny Ishak han tutup başladylar. Ishak turu başdan odal gamsytynyň gannaman han begleri ýerlap möçük durup başlady. Han nesliniň uluny haramdadyr ýerine düşäýse dannaman ýogyna ýanny. Bir gerek oňa şeýle habar getirdiler. Siziň âli hazretleriniz, siziň agyňyz eli düşdi. Şeýlemi kim ol? Sultanrat begli. Ha Lişan Sagibzada hojanyň nahar bişirýän otowyna gidilenipdir. Şol töwürüň jaýlar dökülüni el halyny. Hökümdar diýseňiz, diýmeseňiz, o siziň agyňyz ahyry gyýnyny ýana dälsiňizde. Beýle boldy hey, gyýlman bolmy? Annyrdol. Tezden Sultanrat begi Ishakyň huzuryna alyp geldiler. Gorko watyrdan ýaňa garajany galmadyk Sultanratyň ädimi sal edilýärdi. Ol halis çöküpdir. Evlad düşüpdir. Goýa ol özüniň agyr gowrusini insan nazaryndan gizlemek isleýän ýaly. Öz gowrusini kiçi diýdirmäge çalışýany men diýärdi. Ol gapydan ätlenni ardyly ýerde oturan iki kişi nazar kaklaşdy. Sala ýeştirilmez terizde salam berdi. Onuň salamyny alyp oturan kişileriň ikisi de edep bilen ýerine aldy. Sultanrat olary gödäsiniň mazaly syňlaýady. Olaryň biri uzyň gurgaçly, ýüli goturky piyadady. Ol aşağı doğduğunu işlep hem gözünü sürüklüdüp Sultanmurada tinkedindik geldi. Beyleki orta boyludu. Hak yağıldı. Göreymege mülakatlı kişiydi. Ol sarı zeylerini gözünde hem yakımlı yılgırış duyuldu. Buların hayısı kadip Sultanmurat bilecek kurup adarı galiyadı. Hoş yerlin eriyi doğunlayıp Goturoku yüzlü dillerini gele görüyordu geçe görüyordu.
Olar el berip görüşdiler. Sultan Murada oturokuyunyň şep taýyny oturmagy ýer görkezdiler. Şoňa öýde durýar diýen pikir Sultan Muradyň kellesine gelenine onuň ýüregi çatly gürşüllep başlady. Inni ýanky iki kişiniň ikisi de bastyryp sursa Sultan Murada her diýdiler. Hele ýetgeşik maýmyn görünýärler, teredişler dagy diýip. Ol öz içinden näçe ýerinde daşynyň ýeki saýtmagy da boğunmady. Hala hwalny çekdirýär dogun. Hudaýa şükür bir mudar badiýdi. Dogun jogap berdi. Olen tegem ýeginlerini sallap oturdy, ýüzüni galdyrmagy ýüreg edip bilmeýärdi. Ondan siz gornaşykly oturun. Bu taýyn edil öýüňiz ýaly hataý edin, bu taýy siziň öýüňiz. Ýogsa da siz meniň Alim hanyň neslinligime gatawrynmaýan ýaly. Sultan Murad bir saňyllap, men beýle pikir demek diýjek boldy. Ýöne ol ýene şu aýdan badyna ikinji bir öňgürüni böldü. Ýogsa da Samarkand diwanasyny ýeredi. Hanlada şeň özüňiz dälmidi näme? Onuň goltugyna girip ony halka görkezmek üçin ortasy karana? Aňlamagy adam zähermişer diýipdirler. Şeýle dämi diýdi ol. Han aýtda biziň haýsy birimi Alim hanlardan diýip goturokym onu aýlarlady urdy. Siz muny öýräniňiz bilýäňiz, şoň üçin çekinmäňde aýdyň. Ýogsa Abdullah bey sen aýlaýan diýip maňa teýinanok. Sultan Murad oňa ýagna ýykyldy. Men günäm näme? Men etdiýenlerini etdim, diýdiýenlerini diýdim. Siz Alim hanyň baryp ýatan nesli, siz halkyň hökümdar, siz maňa rehim edin. Men size janym, tenim bilen hyzmat edeyim. Turun, diýip Ishak ikellin Sultan Muradyň egini ýokary çekdi. Hiç kim siziň zaýynda dawa edenok. Hani turun ýerinizde. Zaýyna agar çekdiler. Sultan Muradyň gözi ýerine geldi. Keýpi göterildi. Ölüň rengi ornan ýüzüniň rengi durlandy. Bu zatlar gören Ishak oň bilen gepleşedi geldi. Gadyrdan agam, size bizden hem has betermärimdir. Han Hazretleri Hudaýar öz halkyna edil bir ganymyny görünýär daraýady. Şäherdäki şeýle ýerleýärdi, talaýady. Ýyň soňunda bolsa ak padşah satyldy oturuverdi. Sultan Murad ýalňyzlyk göle başyna atdy. Bir 4 ýyllap daýanyw bilmän halk bäkbidi üçin görüşdi. Ne hakimiyet bilen elimizde. Biz näme etmeli? Biziň baýdygymyzyň aslynda özüni çigit ýaly aýaman tegoşan halka näme berip bilerkäk? Biz halka näme ýaşyr edip bileriz? Onuň bagtly bolmagyny niçe goşant goşup bileriz? Biziňine ilki bileşler hakda şondan goýulmamyz gerek. Sultan Murad diňläp oturdy. Diňledigi kellesinden pikirler garjaşýardy. Dogrudan hem hutsu adam Alim hanyň neslinden mükü. Ol sol alzırap oturşuna Von Kaufmann kimde Batyr baş Atakuly atlady. Bar pırrlaw gurap ýören anaş bolardy. Eýdem Sultan Muradyň özüne aýtdy. Ol şonu gubernatörem marka üýsen merkanyň öňünde näme diýipdi? Bütün tüňüni gorky howatyr gaplar bolan Sultan Murad elini silkip goýberende hyzmat edip ýören ýigidiň eberin şaýly şäýnini agdardy. Bey Ishak'ın ýani ýoklu diýen mulakatly sözüni eşitip huşuna ýylandy. Ishak'ın sınna kıymasla edecek golyan dağdını olsa Sultan Murad bir ýem ýadynyň çykartdy. Abdullah bey murtunun aslyndan mys-mys gülýärdi. Ishak görün onuň tersine edi, ýüzünden gary ýagýardy. Hökümdar bolup, häkimiýet eýesi bolup bir syn kılyn oňa. Ýagşylyk göz başga taýip edilýän menikleriň wekili. Siziň öňüňizde mezartdyr. Onuň gözüne erkim ediljegine anam ýok. Bolsa da ölümün gönü görejine garamakdan emejek. Oňa öýreti gelenok. Şu tetelliler gaýtan ýöllerini dünýäň diýre saýýarlar. Bulardan şeýit ýalan peýda ýok. Bular nice ýyllap hojaýynçylyk tatyp halkyň ganyny sorup geldiler. Sultan Murad bey ýeňi bilen ýüzüniň derini süpürdi. Aýagyny süýnürip sen hem diýen jaratyň gelýärmi dogun? Şu dünýäň aralaryndan ýermediňmi sen diýip Ishak gaharly soruldy. Sultan Murad bey hawa diýjeginem ýok diýjeginem bilmän kötünni. Ol diňe ýygyrylyp ýüzüni aşağı salyp oturdy. Gap hyzmatkary mümin gelip onuň ýegine ýüpek dogan ýapdy. Arkaňy ýyradyň begaga diýip Ishak azymtyk gelýärdi. Ol şol gadaply garaman dowam etdirýärdi. Eýsem de bolsa Sultan Murad Ishak'yň göz keşmine ýetgeşmeli aňşyrmaýardy. Taňyr ýalkasyn, Allahym meýişiň rawas bolgoý diýip golak şokady. Ishak jogap berene diňe başyny ýaýkabyň aýdy. Gör bular näzür adamlar. Öz keypinden, öz bäkwidinden başga zadyň pikirini ýetmellem öýden oklar.
Olar üçin häkimlik diýilýän zat baýlyk. Mal toplamagyň dünýäniň bar kek sapasyny görmegiň guraly. Bir neme derdi ýan Sultanmyrat bir ýerine galdy. Ol götünläp her adymda ýepilip barşyna şu taýdan saltyrak garasyn saýlada kim görmedi. İshak oňa tarap gözünümledi. İtten çıkarın onu. Şöýler bilen ol özüniň ölüm jezasy hakdaky buyrugyny ýangydyýady. Könlerden galan gün gören üşemedi. Hany gören ölümünden boşamaz diýen naklanmady. Abdullah bey İshak'a ýalt edip seretdi. İshak elini sargady. İçini gursuýan çüýür gagaçdyýsa. Sen söýede bolmarsyň, odunam. Sultanmyrat bey ertir kuruň säýärini görmek mesel etmedi. Atakul Batyrbaşy da ele düşdi. Onu gapa getirenlerine titir diýdi. Zyýlarynyň askyn ýokdy. Bütün süňüni sowuk ter gurşa bartdy. Ýöne gapynyň bärsini durup ýermäge ýol berjek däldiler. Meniň hyýanet eden ýaragdaşlarynyň ýanyna meniň derim boýnuma ýygyrarlar diýen pikirlerle lawşan Atakul ören kynlyk kule gapydan ätledi. İshak'yň bir ýoly süýrdi. Ol Atakula garaşýady. İshak başyny galdyryp onu sessiz sýynlady. Atakul bir itinaların öňünde hasam öýüni ýitirdi. Edil ýeretin barýany ýal duýdy. Ol nädeni dogry boljagyny bilmedi. İshak'yň aýagyny ýykylyp onuň towadyny oşajagyny, başyny dik tutup öýüni buýsany talyp barjagyny anyklap bilmän közelini. Aha, asal be sen midin? Margelan begi. Gele gördi geçe gördi İshak ýanyny ýaňy söýleň öýdüni. Büsödler jogap berme Atakul'un rowaty satmady. İshak otur diýen terde elini targady. Atakul lampa şakşykdy. Atakul getiren begnazar bir gyra çekilip onuň bir musafir bolsun fiýindiýärdi. İshak Ahmyrlyň başyny ýaýkady. Abdurrahmanyň adamlary meni ýere saranlaryna sen ýanymda dälmediň diýip İshak Atakul'a görejini dikdi. Ýöne Atakul'dan jogap bolmady. İshak'yň içi odalyp barýady. Sen ýadynda bolsa, şonu maňa ýeňseň görüpdiň. Ýadyma düşýär, men seni ýeňseň görüp bardym. Atakul şey dipdim diýen maňada başyny atdy. Şondan soň İshak'yň gany dipegini urup ýerine sysyrap galdy. Atakuluň üstüne gygyrmaga başlady. Dönük diýse. Dönüklüğüne Abdurrahman näçe töledi? Satlyk bigane. Dip İshak Atakuluň alkymyna da kılıp bardy. Geple diýen. Geplen neziz. Sen eýsem dönük dälle, eýsem näme? Sana dönük kim satlyk bigane diýmän, başga näme diýjek? Şeytan ara düştü de, Hudaýy gargady da, dip Atakul bir zatlar samardydy. İshak gitdiňçe mewjal gyýady. Sana weripe gerekdi. Ödüm ona paňsatsa alaýjak bolýadyň. Sen öýde ýanyňdan edip beren ýumuşlarym üçin miýekler maňa şo weripäni berer dip göwün ýurdiýadyň. Atakulun çekýün çykmaýady. İshak ýerine geçip oturdy. Esli watlap öýüni alyp bilmän. Sozap agyr-agyrdan dem alýady. Ahir Atakul öýlendi. Öz ýaňy özüň saýlasen. Ezren towuk ýaly gyryp oturan Atakulun ýene de jogap bolmady. Bolýan. Ýene şo hemleden soň Atakul başyny gallardy da İshak'a bir nazar elap ýene ýüzüne şak saldy. Ölümni saýlaýan diýip bol pes saýpşyrdy. İshak gülebeg nazaram häzirdim tutdylar. Nireden bir ýerden güýç tapylyp ýöňüni bir neme dürsänne Atakuluň özüm haýranyny. Häzir onuň kellesi durundy. Ol rehim ediň diýip söz bilenim ümmilenim eger ýalvarmady. Ol ölümne kaýyl bolup özüniň öldürmäge ekidilmegine kaýyl bolup oturdy. Ağzymyza "Zägatanam bolsaň, biz sen bilen ýetlizi ýol geçipdik. Sen güzerden ötüpdik" diýip İshak dymyşly boldy. Seni ölüme buyuraýmak bir aňsatdyr diýem. Ýöne sen dönük. Şoň üçin sen paýyň ölüm. Jezany özüne öz saýlabaran Atakul, jezanyň öňünde müzürlüp ýan berip durmaýardy. İshak sözüne dowam etdi. Biz seni günäň ötüp biljek däl. Ýöne sen Atakul, ýüzüňe çekilen 5 barmak garany ýuwam bilersiň. Ýöl gylyk ganyň bilen şo garany ýuwarsyň diýensiň diýen pikire gullyk eden Atakul adam tykýyl garp oňaýdy. Meni diňleýärmi Atakul? Özüň ýuwup bilersiň. Päk gögünden edýän hyzmatyň bilen ýuwup bilersiň. Atakul ulugynyň işleýän sözlerini anman geňe aldy. Gorkuýma däldi.
Eýdem mansabyny öwre päk göwnün gulluk edip günäň ýuwup bilerdiň. İshak ýene de şu pikirini aýtardy. Atakul edil sağa ýaly şatlandy. Ol salaja ýöňe ýegirip Ishakdan sorady. Ishak, dogryňdan gelip açyk aýt, menden nähili hyzmata garaşýasyňyz? Basır ýosurgy aýdaýynmy? Hawa aýt. Gubernator seni margelanyň beg edip beledi şeýledämi? Hawa şeýle. Şeýle boldy. Sen margelanyň begi bolly galy ber. Hem de gubernatordan hoşniyetli gatnaşyk etmäge, onu puturundyrmaga çalyş. Atakul anamyzlyk bilen Ishaka etti. Anama gir. Biz bile gubernatorun arasynda arasy boldy. Ene hut şeýledip. Sen öl garaň ýuwup aýryp bilersiň. Üstüne bütün halkada gulluk etdiň, bol düşündiňmi? Düşündim hökümdar. Dep Atakul begensinden gyýgyryp tenýär gepledi. Emma Ishak gölýän tögüm ony içkin nazar hem anamyzlyk bilen ýady. Batyr başy. Egerde bir sözler diňe şu taýdan sapmak üçin ýa nursaňa bilip goýgun. Janymdan tızdyryp diýen, janymdan dip Atakul haşlady. Sen madarjy oýlun. Sen ýanyňa başga adam goşamyzok. Öýdüň giderdiň, öýdüň aýdardyň. Biz gorplara garşy göreşemizok. Onu öýdüň meňat bilýändiň. Biz orada garşy göreşdik. Onu ýeňdik. Oýunny gubernator biz bilen sözleşdi. Birini ýur diýerler. Senin etmeli adın näme diýsene? Batyr başy. Sen biziň gorplar babatda bet niýetimizin ýokdugyny gubernatora ýetir. Biziň onuň bilen dostlaşmak isleýändigimizi aýt. Biz ölenden huguny törer. Ýetir düşünlergem bitiriň burnu ganatmany ýyny goý berer. Senem margelanyň begi hökümünde biziň ýaramaz niýetimizin ýokdugyna şaýat durarsyň. Bir iş başa barmy? Ýöne men gidip göreýin diýip Atakul jogap berdi. Soň bir gün şeýle waka boldy. Terwazlaryň iki tanygy ýetir düşen 10 taraf alyp geldi. Ýolda duşýanlaryň bir näçesi kapyryň ýüzüne seredetler gelmän ýüzleri soňýadylar. Bir näçesi bolsa, orslaryň ýüzüne diýär, adam eken o. Diýip boýundaryň süýnürüşip ýerge syny diýerler. Ýetir diýsen ýady gadam urýady. Ol ýöz başyna düşen külpete kaýyl bolup, ýüzüni aşağı salyp, töwrüne dagy göýdünüm aýlaman ýürek barýady. Ony gyzyl ýüpekdäni ýaşal telleli kişiniň huduryna getirdiler. Onuň bedeniniň guyrugy ýaly keltejik ak sakkaly ýeterlik bilen selkillap durdy. Bu şol bolotgan ýanlar ul severek diýip, on tarafster sakurdy. Ýüpekdäni kişi ýetir ýynama başlady. Ol eline ak käden tuturuşuna keyp edip saýdy diýdi. Hally şoň beýlik çetinine gyzyl ýüzli jyk burun, sıpar taşly bir adam oturdy. On tarafter ýakymyzy çekindi. Benim ruh adam tiyarlı. Şavat huzuyun sırap oturun piyada yağızmak çetiyle arkayına hangda bir zatlar değiştirdi. Ruh adam tercüm etti. O sen adını soruya. Un trafisyer içinden yine sokundurlanan diyeceksin. Peyda şun kim bolsam yallıklamağa tayin nabiyene deyip ölçünden kargınlay. Dilmaş soğar yine aytaladı. Dine sonundan un trafisyer Danilo deyip cevap verdi. Dişekde oturanların ikisi bir zatlaryň maslahatyny etip başladylar. Danilo ýoly döwlen arabany oňurjak görüp öz atyrýadyny ýyda galypdy. Ilki töwerekde ynysyn ýokdy. Ýöne arabany oňurjak görüp gümraka ol daşyna adam baryny üýşenden soň bilip galdy. Göreýme bu adamlaryň zat bile işleri ýok ýaly, okýarlarym ýokdy. Olar Danilanyň töweregini gallaşyp gopun baryny turdular. Danilo olaryň diňe gubernator diýen sözlerini düşünýärdi. Ol öz ýanynyň ýaşam bir tapdyň gubernator diýip ağzym tykyldy. Şu purdatda 10 adam da onuň alkymyna geldi. Danilo süpeňiniň näşerine gitdi. Olaryň bir uly ýerden gyýgyryp bir ýana agyp gitdi. Şondan soň şeýle bir topalaň turandy görün, hut Hudaý gülkezmäge görsin diýilýän topalaňlardan boldy. Oktan beýlekden heder etmän Danilanyň üstüne hümek bolup topulup geldiler. Ony arabadan soňup çykardylar. Olar öz aralaryna känje delleşdiler ýöne ahyry şu ýerde öldürmek bary belli bir karara gelmediler diýen. Onuň eline ýagyn daňdylar-da, ýene de şu araba matlyk ýükläni ýüklep, margelany alyp geldiler. Aslynda atmak näme gerekdi diýip Danilo üçin ökünýärdi. Hadım sırayan adam Danilo'ya dönüp odurkusundan bulayım görüldü. Ölüm kän görüldü. Ol sözünü soňlanmadyna Danilo dilmazı sarap ýüzüne gördü. Bu adam ullukan huzuyun.
Bulutkanı yakin adam şoň mürdesi bilip Dilmas düşündirmeye başladı. Bulutkanın soň ikinji adam diýsem boljak. Hawa bir ady arsyskan Abdümömin begi. Danila hayran galdy. Bu hanyň öýle däl bolmagy şemeli. Topolonsylyň başlygyny görmek meýetler meçekler öýdýän. Dilmas sözüniň ýygyna başlady. Danila dost, bu ruhujoyun senin musulman bolmagyň isleýär. Danila gözlerini örtdi. Hawa, sana musulman do dinine girdi ya ol. Eger şeýsen sana degen oklar üstüne ýöý at görmege gyýdan merseler. Näme içiňe dep ýa-me? O seni oglum haraplajak diýe. Danila başyny ýakady. O joýunyň şu wagty ýüzi gamaşdy. Gahar getirilen barfyň kyýaly kizijik gözleri sary uskun tysyrdan ýaly boldy. Danila aklyny aýlanyp öwütdirmäge durdy. Ardyr jölüp gitmek näme gerek? Oýlanaňyzçy, oýlanajak sowat ber. Men näme üçin oýlanaýyn? Men ýejem haýsy dine sokundyryp saran bolsa, şoň bilenem ölerni. Danila gahaly jogap gaýtardy. Dilmas ýene soňsuny tutdy. Ejem sokundyryn dinine galyp ölütägdinden. Musulman dinine geçip ýaşan ýaşdyr. Üstüne öými, atmy, gözelgiymi? Olar saňa nesip etsin diýip Danila Dilmasyň sözüni berdi. Dilmas agyny soran ýaldymdy. Hojaýyn ondan bir zat sorady. Dilmas ýeki sözle jogap berdi. Rady eder gösterem. Hojaýyn tarhy ýerden turdy. Şerkin kezi bilen şahtlyk berdi. Gazyl geýren Şerbaz ırgap geldi, elini döşüne goýup ýerildi. Hojaýyn oňa bir küçük aýtdy ulun, Şerbaz ýene ýorgulap ýygyna gitdi. Sen nähak öýüň horlaýan Danila, nähak? Diýip Dilmas başyny ýakady. Sen diniňden ne peýda? Zanyň saklamaly zanyňy. Sen saklaýber zanyňy. Dünýäň diregi bolarsyň. Hojaýyn buyruk berdi. Elki Şerbaz Danilany üstüne öpledip ýakady vurdular. Onun ellerini arkadan dağıdılar. Diýwaryň etegini eltdiler. Ýene-de 20 daw Şerbaz geldi. Olaryň hemmesine pelteri tüpeň bardy. On maşynyň buýrugyna amal edip, Şerbazlar peltere ot degip başladylar. Şular meni öldürjek diýip pikiresimen Danilaň başy aýlanyp gitdi. Pikirler garşdy. Dur ber gardaş. Adama iki ölmäge ýok. Bir başa bir ölümden gaçyp gutuljak manyň ýok diýip ol öýüne bir näme teselli berenni atkem gowurmy giňedi. Esli wagt geçen to. Hayır kim goppamsy adamda pel kozaýyn peýda boldy. Onun ýanyna ýene-de ýüpek don iki kişi bardy. Ol ýanyna akyrra bir zatlar düşündirýärdi. Olar bolsa başlaryna atyşyp ýetin adarlary bilen Danilany ýaýjak bolýardylar. Ozaýyn Dilmazy ýüzlerini. O bolsa ýetirin ýanyna bardy. Danila, arazi bulaýsaňa kim bolmazdy diýip Dilmas gatylam gendillerini. Danila kellesini ýaýkady. Beýlede duran üçler bolsa oňurmady bolşup, nägele görnüşde ýumurdaşdylar. Dilmas ýene-de Danila garady. O zaman iň soňky ýere gaýdy. Danila, ýozam seni şu wagt öldürýärler. Danila başyny dik tutup, sesini ýetdiren gaýgardy. Diňläň ey adam horlar. Ejem meni haýyr diýene sokundyryn bolsa, şoň bilenem ölerin. Eşdiýäňizmi näme etsiňen näme kesler. Ozaýyn şurda tinýär bir zatlar diýdi de, elini ýokary götürüp salada sartdy. Şerbazlaryň tüpeňi nyşana göründü. On maşy soğudurup buýrugyny glan edenne, şo demde 20 tüpeňden ok atyldy. Danila inni beýgirine okdy. Onuň üçin barda tüssä atlandy. Gözüniň öňüne ýödüne tarap ok ýorlan adam siri torkunatýardy. Şeýde ähli zatlar sumat boldy. Danila ýüzündüňe gürpillap pikirli. Ozaýyn ýüzüni tutup hyrra ýerine öwürledi, salt ýürep gitdi. Bu wakan tiz wagtda ishak emeşdi. Gassal maslahar çağıryldy. Diwanhana begler hem terkerleri ýygnandy. Olar biri bilen pişirdap diýen ýary salalmaşýardylar. Duýdansa çakyryk olan ýaýlysynam gozulgyny salýardy. Asla ýygnanyşynyň sebäbini bilýän ýokdy. Ishak kapytany etledi. Hemmeler başa geçip örtürdüler. İshak'ın yüzüne ganpet ýokdy, gaty gaharlady. Onuň bilen gelen Begnazar gapyda ýaragly zanpen ary goýuşdurdy da, öýdem bu sowanyň golyny daýandy. Näme bolduka? Näme üçin gapa beýle berk sakla oýlýaka? Berde akyryn hemmesini şu hem howzary gaýgasy heýjana salýardy. Ýöne hiç kimen bu bolýanda atlaň sebäbini bilip bilmeýärdi. Assalamu alaykum sarpady berent kişiler, diýip Ishak salamlaşdy. Bakarına bäs geljek bolup näçe zayn etse-de, onuň sesiniň enreýäni aňyrdy. Hemleri onuň salamyna jogap gaýtardylar. Taýtyň sagynyna köş kanseliýarynyň başçysy Abdümömin begi.
Soluna Abdullah bey durdular. İshak tağta goloy varsa da oňa geçip oturmady. Ýygynanlary ünsün nazarına geçirdi. Ol nämeden başlajagyny bilmeýärdi. Köşkün ýazylmady kanunyna görä bir zady morta aýdaýman tögülekden aýlap ýaňytmak dep bolupdy. Ýöne öğrentek beýle zatlary adatlanmandy. Onuň dili beýle biljek därli giýjak durdy. İshak eginini gyzyp musapir tarap turun Abdülmemin bege tinkerindikdi. Beg leppe ýokundar. Da ýoluny inneher näçe ýaş işlerden öýdýäňiz? Abdülmemin beg alzyrady. Onsoň edil şu wagtyň özüne näme jogap berjegini aşyrman samartymyr edişdirdi. Bir Allah'ın görkeden ýolunyň marýas. Beş wagtymyzy arman namaz okuýar, sadaka berýär, mesçitlere gatnaýar. İshak gyzy bolady. Gapyr musulman edýän adam Huda ýoluny diňe öz üçin ýagşylyk eden ok. Onuň ýeder kadam şu ýagşylykdan paýalýar. Şeýle adam öýrensoň, onuň barjak jaý jennetdir. Dowluk oňa kärede bilmez. Siz ýagşy iş etmäne bilýän ekeniňiz. Ýöne diýmäýin desem kafir danyly dininden çykanyndan ölenini ibar görüpdir. Şeýle demesem. Ondan beri sizem eliňizi ýekegedek salgaňyzda öten geçen 7 pıştyňy dowlukdan alyp jennete gitmek başaryp bilmänsiňiz. Indi ýa-da zat aýan boldy. Abdülmeminin Huda ýoluny eden pırryllygy İshaka yaramandyr. Ve dartgyny ýagdaýyň näme gutorjagyny hemmeler sesli garaşýardylar. Abdülmemin begin ýüzüniň erenki beti öşdi. Ol hum ýaly gyzarypdy. Gollu küýsep aljaryň gözlerinden töwrüni ýataklaýady. Hükümdar, biziň hemme musulman balagy diýip, ol ýödüni şeriatdan turgaly tarýady. Sen musulman balagy däl. Sen melgun diýip İshak oň sözüni kesdi. Kele bujun getirin Abdülmemin begin ýüze häzir bir şýar gyzartdy. Olar gulaklaryna inanmaýady. İshak tagtyna geçip oturdy. Ellerini galgatdy. Ýene-de sıçrap ýerinden turdy. Sen hiç bir musulmanyň öz ýurdunyň hakyky oglunyň etmejek ýenaýatyny etdiň. Eşdämiň? Sen melgunyň edäjek işini etdiň. Biziň üstümizde gulap iňjek golup duran sil suwuny saklaýan bendi ýumurdyň. Biziň üstümizde zyňmaga bahana arap ýören gaplaňa degerli bahana tap berdiň. Sen melgun, dönük, haýyn. Diwanhana ýynanlar doňup barlar. Abdülmemin begin garşylyk gökülmägedi. Öýleden işini ökünýändigini aýtmaga da bowunmaýady. İshak bir neme gaharyny bäk gerip, balagat kem ýuwaş ýepilmäge çalışdy. Şu eden samsy işiňden soň masaňa melgun nimen etim näme diýjek? Abdülmemin beg özüni aklamaga şemden öýdýän. Ýöne İshak oň agdyna asmaňlamaý bermeli. Sen deriliň hem düşündürüşüňe minni bile gerek ýok. Abdülmemin beg iki bükülüp götünjekläp başlady. İshak hem şoňa tarap ýöredi. Şu barmany Abdülmemin başyna hille süýşlendi. Ol hillesini düzsögüm bolman gapa tarap süýşýärdi. Edil onuň arkamyna dayanan İshak ýene-de gaharly ýördi. Melgun sen, haýyn sen, dönük sen. Hilleniň süýşlerini uzy tagtyň ýanyna ýatsy. Beýle kuz gapa ýetenkirläpdi. Gapyň olýany Abdülmemin bir barıp hyýrsyz bir nazar etdi. Ol beýin ýakaryndan tutagady. Onu İshak'ın öňüne dimdik edip koydu. Abdülmemin İshak'ın haşamly burny şişädigin towa geçip bolup onuň aýagyna ýykyldy. İshak gahar bilen aýagyny ýerçekdi. Ýürek bulanjy neje etdi he. Ol dodugyny işläp akem oýrup durdy. Men sizin duşörüňi diýdim. Ýöňe zan jehennemi berdim görünip, o ýerini gapa tarap salgady. Bu molştaýdan Abdülmemin bir diwanhanadan kellesi ýalaňaç atyryp çykdy. Ýene-de zymışlyk başlandy. Gahar ýatyşyp, gaýga gaplan İshak ýuwaş ýadymlar bilen tagtyna çykmagy ýönelenni. Ýerde ýazylyp ýatan kelleriň üstünden basylap barýardy. Daşkent. Türkistan general gubernatorynyň kabulxanasynda diň iki adam oturdy. Olaryň herde girilýän gapynyň sağ taýynaky diwara goly goýulan. Daşyna gazyl gaýşdan sarsyp oturan diwanyň bir çetine oturdy. Olar damaş oturdylar. Bir-biriniň ýüzüne garamakdan doýgundylar. Olaryň bir orta ýaşlaryna garaýagy, sakkalynyň uzy ýeňil serpilen piýadady.
Onun sellesinin sağ tayynına han derejesine aňladyan nişan berkilipdi. Gymmat bahaly gara şäkmeniň döşe çykdy. Şäkmeniň içinden geýlen kemzola berkidilen mahmaryň üstüne Stanislav ordeniniň birinji derejesinde diýilen Rus ordenini lowurdap durdy. Kabulhanadaky beýlek kişi has ýaşdy. Onuň rengi süýdi. Aladally. Onuň keselben sypaty bardy. Generalyň kabinetine giýilen gapylar açyldy. Garaşýandy öýürtürdiler. Olaryň ikidem gapydan çykyp ýaş, gara saçly, owudun murtluja ştabs kapitany garşylamagy ýöneldi. Göräme olaryň ikide bir-birini gyskan ýady. Ýöne olar muny açykdan açyk bir-birige mälim edäýmekden saklanýardylar. Enler gubernator ikimizden haýdy birimizi kabul ederkä diýen teride erkkä bolup garaşmaga durdular. Ýaş ofiseriň duru gözleri arada oýnaklýady. Ýüzünde ýadylyk hem bir waýsalyk alamat duýulýady. Jenaplar, onuň ali jenaplary özüni nähoşrak duýýar diýip garaşýanda mälim etdi. Garaşýan iki piýadanyň ikisi de geplemäge ilgili görünýär. Ýöne ofisier bolan bagdan aldy. Men aýtdym. Men bolşy aýtdym. Men oňa Stanislav ordeniniň birinji derejeleriniň kavaleri. Kakandyň odulky hany onuň ali ýeretleri hudaýar. Şeýlekem odulky han Nasreddin bilen duşmak isleýär diýip düşünüp aýtdym. Kabulhanadakylar adatdan nasar hafa boldular. Ýöne hiç kimiň öňürti gidesi gelmedi. Birisi gubernator ýyzygaryny kabul edejek ýaly boldurdy. Olar ýene de diwanyň her bir tarabyna geçip oturdy. Şu wagt kapyda Batyrbaşy Atakul peýda boldy. Ol kabulhana birlay göz gezdirip çykdy. Aleksandr II-niň ak paşanyň 50 şekerin suratyna seredip hepsi durdy. Ol diwana garaşyp oturundy aýratyn bir ünsem bermedi. Her kurs paýry üçin olary salamlaşdy. Hali galyp Hudaýar başyny galdyrmagyna görün. Ol Batyrbaşy haýran galmakdan ýaňa esli ýetdi. Hudaýar keýpli ýylgyryn boldy. Ýigit näme ýetgediňli ýa-da ýylanna göräýdiňmi? Atakul Batyrbaşy Nasreddinni inni bilip galdy. Hawa bir wagtlar sizi näçe diýseňiz zäher bardy. Ýörenni siziň şakkyzyňyzy goparyp taşladylar diýip ol ýaňy söýle soňşurdy. Nasreddin fısırap yerin galdy. Onuň agzlary ýumşuklady. Gözleri ot tolup ýandy. Ekende Batyrbaşy onuň soňsuz gaharyna diňe heder edip güldü. Diň aşarlar. Bir wagtky badyň ýokdugyny ýerge unutmagyn. Ştabs kapitan ýene de kabinetden çykdy. Atakuly başdan aýak syýndyrdy da siz kim bolsuňuz diýdi. Men siziň jenabyňyz. Batyrbaşy Atakulydyr. Dip Atakul akem azrap jogap berdi. Aha. Margelan biri diýsen, diýip ştabs kapitany onu tanady. Siz ýoksa öýrenip ýetipsiňiz. Hani girin, onuň arjynaplary size garaşýar. Atakul gapa ýüzlenip barýaka, döşüni gaýşardyp 3 günden ýer kabul edilmäge garaşýan hanlara anha bir şeýde ýanyrtýan manyda nazar aýlady. Hudaýar bilen Nasreddin bolsa, haýran galmakdan ýaňa oturun ýerlerini doňup galdylar. General von Kaufmann daşyny göräýmäge öýren mulakatly adamdy. Şundan adam anjama diýdirýärdi. Ol ulustlaryň ýanyna ýumşak kürsüde arkaýyna oturup, üns bilen kagydary heredişdirýärdi. Ol ýödüşine şeýler gümrad görün. Hatta atdy tor giýrinde hem kellerini galdyrmady. Gapynyň gabat garşynaky diwara Faşan partiýada atyldy. Batyrbaşy bu suraty edil häzir ilkinji gelip görýän ýaly. Fiýle hormat kadrlaryny jäp tutup onu ünsde fiýlemagy başlady. Soňal von Kaufmannyň saçy düşüp ýylmanan, güne ýanan hemde kagydyň üstüne ýegilen kellesine gözüni gytagyna ýerdi. Margelanyň begi Atakul Batyrbaşy geldi diýip aty tor mälim etdi. Gubernator äwmezlik güle başyny galdyryny. Kabinetin botagosyny peýelwan tapatdy uzun Atakul'a nazar sataşdy. Gubernatorun ýüzüne müraýim garaş çaýyldy. "Assalamu alaykum siziň gali jenabyňyz." Gubernator diýip Atakul sanryan sesi bilen salamlaşan madyna von Kaufmann onu ýanyna çağırdy. "Hani bärik gelsene." Türkistan gubernatory Atakul'a edil ýitirip tapan ýaly garşylady. Hudaýar bilen Nasreddin bolsa onu asla gyzyklandyrmaýardy. Dogrudan gubernatoryny kime biýil baglatdylar? Belli zat. Atakul ýary araman goforman ýaş şeýitler dayanmak gerek. Agyr gyllykly güjügüň
Durabara pilen tıpat ittuğul pesişendir. Atakul ýaly garadan gaýtma diýitler. Häzirki ordanyň içinde bulaşıklyk döretmäge kömek edip biljek. Onu içinden opurmaň alazyny edip biljek. Bular boş wadyry bilen derejäň galdyrjak diýen ham howaý gürrüňlerden satyn almagan sat. Bir satyn alan soňam barda da taýyn bular. Göz ýok ýaly odurmaga da, suwurmaga da sylgaşyp durlar. Eýdem Atakul kim? Haladamdy kaýwan. Margeranyň begedilip bellenip durin bir ýyly akyllyň ýaram boldy. Özüniň bile gan nökşen ýollaşlaryň äýletini satyp çykdy. Nasireddin bilen Hudaýaryň arasyny näme tapawut bolup biler ýa-da Aýdary Hudaýar bilen Atakulyň arasyny näme tapawut bar? Akyl babatdydy. Ruhy dünýäde babatyndadyr. Olaň hiç birini bize başa ederýärler. Ýöne hiç bir zadyň alynyň bulmadyk begepden adanlar. Eýsemde bolsa olar üçin bu dünýäde şöhrat bilen ýokary welipeden başga birin zat ýok. Von Kaufmann şu oýlardan soň Atakuly öýlendi. Ýer ahwallar neçik? Oňaçylyk gerek. Ýalanyň han niçik işler gaýrya? Azar bermän durýarmy? Azar bermän bilmez. Bizim sizin alydaňyz edýänler. Tiz wagtdan o kezabyň ýoguny ýanar. Şoň üçin bir meselede bize özüň ýaly batyry ýetlem kömek lazım. Dilmas bir sözler terjime etdi. Bir sözler dinläp Atakulyň ýüzüň erbet üýtgändiginden batyr başynyň bir möhüm zat aýtmak isleýändigini general Badabat aňlady. Von Kaufmann Dilmas arkaly Atakulyň aljamadlygyny hem göwnüne näme bolsa aýdy bermeliligini ýagatdy. Erbet zat göwnüne gelmedin senin âli janabyňyz. Men üýtgüş gaýtjak zadym ýok. Ýöne näme? İshak aýtdy. Eger on âli janaplary gubernator bilen duşmagy nüwessa berse, duşmaga taýin idi. Oruslar bilen dostlaşmak meýlimiz bar idi. Men başga aýtjak zadym ýok. Ondan İshak diňe Hudaýar bilen onuň ýakyn meslekdeşleri bilen döwüşdi. İshak halka yaramly han. Hudaýardanam Oňatxan vilayetde alahym. Von Kaufmann Dilmazyň sözlerini dinläp kulak guwatlapdymdy. Ogurlugyny da galy alyp olýan ipledýärdi. Bu zagat İshakyň kellesi zor işleýär, görmüni. Hudaýardanam gowhan bolardy ýa. Siz näme Oňatxan boluň diýip tagtys kalýan öýdýäňiz. General ýerinden turup kabinetiň içine bir meýdan gezmeledi. Atakulyň edil ýeňseden aýak çekdi. Atakulyň boýunyň damarlary dartyp gitdi. Ol goýa edil häzir ýeňsedinden gylyç talnaýar edip galpylýardy. General durdu, soň öz stoluna bakaýan öldü. Margelan biri. Ýalanyň han sizi gysajaga sallamy. Size haýbat atdymy, şonu aýdyň maňa diýip ötede başlady. Hiç zatdan gorkma. Onuň sanygy hagady galdy. Onuň bir derkarlygy ýok. Tagtda münasip neslin wekili oturmaly ahyryn. Ýykmanna tanalmayan adamy biz başymda ýapalym diýsene. Bir sözleriň terjimelerini dinleýän boldy. Atakul kelep özüni ýitiren hem towalardan başaryp çykyp bilmeýän adam ispatyna ýetdi. Siz ýören batyr adam, diýip gubernatorun uwuny ýekelep başlady. Biz senin hyzmatlaryňy bilýäs. Oňa gadyr goýýar. Gelecekde de bir de hyzmat edip berip bilseňiz, onda siz meniň süňsiz gowy hem ýakyn dostum ýokmyny. Diňe bir şäheriň begde elden bütün kokan tanlygyny gepip geçýän. Täsir uly adamdan bir bolup berersiňiz. Atakul gözlerini ýerleredip begenjinin ýaňa galpyllap durşuna agzyna ýygynyny gyllygyny ýudup goýberdi. Generalyň sözleri onuň şöhrata kowulaşýan kalbyna gowat berdi. Generalim muny ýamaňypdy. Hudaý meýesseresi. Geljek ýylyň başynda onuň aly hezetleri padşahymyzyň dogulunyň günüň dabarasy bellenjek. Bu dabara bütün Russiýadan, onuň el koloniýalarynyň, onu ýaşaýan ýerli halklardan başga ýurtlaryň halklarynyň kän mehmanlar geljek. Eger biz saltyrak şu ýykmanla tarapyndan turduran blogoýlugyň soňuna çykyp biläýsek, şonu sizi padşahym hut özü bilen tanıştyrmak niýetim ýokdy. Atakul her söz teşnelik dinleýärdi. Dilmazyň terjime eden ýaly. Biz bu blogoýlugyň näde soňuna çykyp bilersiz? Siziň ýykmanla kellegiňiz özüni han ipsal edýär. Siz ýaly ýeklen tüklen akylly başly adamlar hata etmesen bütün halk, hut bar halaýyk şoň ýygyny sürlenişip eňdi. Eýsem näme etmeli?
Bular ýar sıkkınlı ýagdaýlarda sen ýar gahrymanlar sıkalga gözlegi suwar. Şolar sıkalga da tapýarlar. Bir gedek günne görüň bir akyllaryndan bütün ýurda bar halaýyga näme peýda getirip berdi soranlaryny. Ol samsyk hem başgalar häkimiň ölümi diýip suwap beripdir. Batyrga hem zaýdar aýdylan söýler. Şeýle emesim. Atakul aşak bak oturdu. Onun häzir juda ankata aşkyň görnýärdi. Von Kaufmann silmotlanyp onu ýemaý bilen sorup berýüşine Atakullun gözüni ayırmaýardy. Ol ýüzüniň paragy etdiň ynamly görnüşini şigitýarly ýitirmän kördüdüniň ýanyna geldi. Ýerine geçip oturmady da stoluň çekmelerini birini çekdi. Soň ol şo duran ýerinden söze başlady. Sizin paýyňyza düşen ýumyş ýeňiller. Ýöneşi oň bile içkin atnaşdyňyz. Büýümüşiň ötdüňden gelip bilersiňiz. General çekmeden sıkarın pistoletini stoluň üstüne koydu. Elbette. Bir hareket sizin ilkinci ediminiz bolmaly. Siz ilki söz bilenem, iş bilenem bulugoy hanyň tarapdarlaryň arasynda şüp atmaly. Olaryň planlary, niyet peýerler bilen bizi habardar edip durmaly. Bu zatlaryň halis bolmagyny göz ýetireňizden soň bolsa. Ol Atakul pistolet urkady. Atakul entek dilmas dilini ýarmaka, generalyň aýrygyn spyrdagy aýtsagyny agyp zöwe ýerden turdy. General gubernator tetini ýüni çykarman Atakul pistolet tutdy. Batyr başy düýbi köwrün agaçýaly iki ýanyna atdy. General entegem ýerinde tutup durdy. Ondan Atakulum ýere bakyp ýerinde tutmagy mejbur boldy. Han ol gadymky batyrlygy, han gadymky aýytly kedin diýip Von Kaufmann diýişme alyp ýergerdi. Siz Daşkendiň golaýyny Alemkul atalygyň neneňizi öldürlerini eşitipmidiňiz? Atakul başyny atdy. Ene ol gowzat diýip general öz pikirini jemläp aýtdy. Batyr başı hoşdoşdy da kabinetden çykdy. Onuň kellesi sämäp durdy. O hiç kimi başyny galdyrman, kabulhanadan çykylýan ullukan gapy ýöneldi. Hudaýar ogly bilen entegem diýwanyna garaşyp oturdy. Atakuly nazar bilen uğradan Hudaýar ýaňsylyk berdi. Mana hämet beşe ýaly entirikläp barýarlar. Bir şeynin nähil ýürýänini bilemdik. Diýip Nasreddin şolada onu duzlap naz jogap berdi. Hudaýaryň ýüzü gyzyp gitdi. Kuz şowyň gözünde Atakul batyr başy 5 atly bilen başga hiç kim bilen duşman. Başga hiç ýere sogulman Daşkentden çykdy. Ol tizden uluslaryň garawul postlaryna baryp ýetdi. Ulgat atyna Von Kaufmannyň möhürni hem golunu gören unterofisier olar hegerçe saklamady. Atakul ýygyna bakman, atyny aýgarlygyna sürýärdi. Şeyde ol Kokansta paýlarynyň zastawasyna ýetdi. Garawul başy onuň ýerindäki Ishakyň hut özüniň möhürü goýulan şagadatnamany görüp baş eýip bolmak etdi. Bir gras bolup ýol berdi. Ýöne Atakul häzir hiç tat begendirmeýärdi. Atynyň ýalyny tinkezin dikip barşyna, ol ýöňünden sıkýanlar salam bermeýärdi. Hiç kimiň salamyny almaýardy. Ol gaty göwüni çökkünni, agyr-agyr oýlar onuň ýeginenin basyp, edil ýer tok belýärdi. Gör ahyrin. Gubernator maňa näme tapşyrýar? Eger ol meni ýylara sadam bir gadaplan bolsady, onda maňa muwafygyrak ýumuş buyurmaly ahyrin. Ýigitler ýaraglamak, şaýlamak, gany ökülen meýdanyna ýaralanmak, hatda ýölmegim känli ýaýdandyp barmak. Ýöne adam pynhan öldürmek nähili bar. O meniň elime pistolet tutturdy da adam öldürmäge tekledi. Meni ýyldan sıkan gany ozak saýdy. Ene maňa ketilen baha şeýlerek. Atakul öz ýanyna näme etmeligini ensimegek oýlap ülserip gördü. Ol özüniň nämeleri razylyk berenden sallalap gördü. Ene ol adamlaryň üýüşip oturan ýerine barýar. Şo ýerde Ishagam bar. Pistoletini ýerine alýar. Ýönüme ýaşan gysmagy boğunu sanak. Eller titreye. Ýüregi gürtülýär. Şo bir tutdy. Ishak oňa tarap öwürlýärdi. Gözüyle ýeýjek görsetmäge başlaýar. Ol tiskinip özüne geldi. Beýnine edil ýelim ýaly ýelmeşýän tükeneksiz oýlardan atkem saplandy. Ýöne bir ýagda gowy çekmedi. Şu gedek men eri düşmän tutmagym hiç mümkünler. Ey Allah. Odal öz adyma gara çeken ýagdyklarym azmydy men. Men adyma ýene lähnet, ýagar, gahan hor,
Ökeyip sapadı görüp üçün halkın satan Atakul hakta görünler netirler netire geçer. Men sağlarım, men adından tonorlar. Bütününe veren maňa gargar. A gubernator ne etti? İçiňiňi sün koklan ýaly boş wadadan doýurdy. Bulmanna döňüň ulumyzy bar näme? O kime gerek? Onu tüpüň atyljak okuýaly bir jegede kullanýarlar. Olunu şana degenne de, tegmeni de soň iýderjek many ýok. Gubernatorun iskak helakläti gelýär. Halkyň agdyny bir eden, halka baýdak bolup ýoňaşkan şol adam onuň ganymy. Men ne etdim? Men boyun ullum oturuverdim. Men şeýdip ozalyky günälerimden gara tegmili uzak bolýanna. Iskak nädi? Olum gerek bolsa meni peýdalanýar. Ene ýagdaý şeýle. Men baham şeýlerek. O tarapam, bu tarapam dönüp hükmünne maňa ardan baha kesýär. Atakul gubernatorun birinji sarýadyny çykardy da soğuk duygu bilen ýowşunak diýen demir bölegine siňirgini ýyryp seretdi. Men gubernatordan nädip barkam? Men iskaka nädip elim galdyrakam? Oýlandy, oýlanmaňda da bary bir ikisiniň hem aňarsy ölüm. Ýüredetsin. Altynlys güýz meýdanlary dymyşyp ýatyr. Ağaçlar yapragyny döküpdir. Dağlar bir hili gamlyn görünýär. Soğuk şemal içinden geçip gelýär. Ähli zat edil, ýüregi çöken, gam ussaýal bir hili höwüssiz. Atlylar Atakuluň ýygynyň at golduryp barýardylar. Olaryň hiç birem onuň ýüzüniň beýle gamaşyklygynyň sebäbini taýyk bilmeýärdiler. Olar käte bir şu arada bir-birine gepoklaşyp, ýene de atlaryň gyssamak görüp bolýardylar. Birden gümpüllep tüpüň dediýänlerini. Atly gitler allan şeýle bolurlar. Batyr başy Atakul bolsa bir ýanyna agyp gitdi. Bilen boldy. Tüpüň haýy tarapdan atylanlygyny hiç kim aňşyrmady. Töwerekde jany jemenine ýokdy. Iými tarapdy. Ýigitler Atakula kömek görmäge algadylar. Olaryň bir atyň zylawuny ýapyşdy, beýlekleri Batyr başyny ýerden düşürdiler. Ok edil şekkeden girdi. Ýerde bolsa pistolet ýatyrdy. Onun ağzından entegem tüstü sıkyadı. İshak, yassı tirdeklep gıyşarıp yatışına koya sümttü. Onun kaptanına ullokan ağ selleli gözü bir kısımcık kolp oturdu. Onun garayagız yüzünü neradiyliğin alamatı aymalıydı. "Ben ettim gollu," deyip gözü iyincicik sesiyle garaşılmayan nur kazıngırlap başladı. "O sana en yakın, en önemdar adım ahirin. Onun yağışılığım az görünlersin, doğu şörüğüm kän börüşürsün. Eger o yağdırır yağlı işeden olsa, güney işeden olsa, onu başka vururun he diye. Ol kapırı öldürüptür ahir, şoň üçin gahalanmak näme gerek?" İshak başyny galdyrdy. Onun cennete barasy gelipdir. Şeýtmese, onun 7 pışty görüni dik oturjakmyş. Eden işi var bolsun. Oň edýän işi biri gubernatorlaryň bilkaftan dawalaşdyrjak bolýana salim edýär. Diňe bir samsyk dik düşdi, biratlar düşünmäni biler. Ozanyň bu sözleri diňläsem gelmedi. "Agtyar sen oğlum, Hudaýa hyzmat edip isläniň etýäni, şeriatyň garşyna öýrün gidisi bolma. Diňe men däl, musulman bennetiniň köpsüniň etjegi işi däl, käbir edýän adam. Musulmanyň borjy kapır hak ýoluna salmakdyr. Hakyky dine çağırmakdyr." İshak dik oturdu. Onun gözleri gahardan püröpürdü ýöne, goza onuň ýetýäj etmedi. "Kim yalan sözleýän bolsa, şo seniň duşmanyňdyr. Hakyky dost kynam bolsa hakykaty ýüzüň aýdar. Menem hakykaty ýüzüň aýdýan. Men sana ýöne-möne garnaşdýar, men sen atgaň. Hudaý näsedir?" deyip İshak duydan suwalyklady. Bu sözleri eşiten goza tasy ýönden gidipdi. "Bine hil sözler. Onuň oğul akylyny azyş bermeki. Allah'ım özüň gowsun et. Hudaý maskaralayan sözleri şeýle köp aýdýan adam musulmanam därler. Hudaý näçe diýär? Hudaýyň birdigine hey, şirkçi adam şührenip bir bolarmy?" İshak sözünde dowam etdi. "Hudaý birdir. Eýdem İsa kim? O peýgamber. Eýdem Muhammed kim? O da peýgamber. Oruslar İsa peýgambere ynansa, biz Muhammed peýgamberine ynanýar. Dogry diýen men aýdýanym.
Goza bu sowal söz bilenem, birinem jogap gaýtarmady. Ýalňyz bir Hudaýyň iki peýgamberiniň ýoluny bir-birine gapma garşy goýmak dogry däl. Şonuň üçin garan döküşmegem gelişikdi. Kim şonu dogursa, ýan ursa, ana şo barp ýatan kafir. Dininden sykan Hudaý ondan bolýar. İsa bilen ýan adamym, Muhammed bilen ýan adamym. Tapawdy ýok, öz pälini, öz bedenini pek saklamalydyr. Goza alzırap başlady. Derrew dowa oku diýär men saňa diýip, gozy ýakadan tutup halim sırady. Öz burada samır edip sart-sartdan dowa okumaga başlady. Onuň elleri titreýärdi. İshaqyň ýüzü sıtykdy. Onuň goza hem gahar gelýärdi, hem ne sagyrýardy. Kaka, sen men işlerime gatışma. Şoň üçin men ýanyma da gelme. Bu onuň gürrüňlerem goý, diňe ikimiň aramyzda garşynyp bol pesay görledi. Goza hiç şeýle jogap bermedi. Şo wagtda göwüni galan teride turup gitdi. İshaq paýtagta ýerlerine. Begler onuň kakary molla asany gözläp tapdylar. Enşeme ýyllardan bäri harby iş bilen, öz syýasy maksatlaryny durmuşa geçirmäge dalaşmak bilen gümra İshaq kakanyň ýadynan çykartdy. Ýöne ataganyny her bir kişiýiň ýüregi sözýändir. İshaq her näçe ömürde gozanyň gelenini begenipdi. Ýöne goza sakdan aşa ögütgon bolupdy. Güngelligisi öz maslahatlaryny erjellik hem çekinmelik bilen İshaqyň boýuny daksak bolýardy. Özüne bagyr bolmadykda burnuny sokýardy. Gulok asylmasa da öýkelýärdi. Şondan peýdaranjak bolýanlar da ýok derli. İshaq bir ýagda ýygylýardy. Ýöne alazyň näme? Kaka bolýardy. Gapa bir jinneli galanlar geldi. Siziň ýanynda girecek diýe goýbermelimi? Kim o galanlar? Kimligini bilmedim, ýöne bir goza kişi, ýödüm gaty hor. Goýber onu. Belkim käwül. Mümin galanlar alyp geldi. Fukaraja geýinen ysgynty goza özüne tarpy goýany salyndaşdy. Özüne arkaýyn alyp barýardy. İshaq onu bir syýndyrdy da gozawyny giňden açyp goza topuldy. İşan agama, galanlar hafif. Bilmediňiz. Olar gozaklaşdylar. Göwüni galkynan İshaq başyp mehmana hormatly ýerime rahletdi. Geç bermerik. Yer gelişini ýerdendir. İshaq bu bolşa hayran galyp duran Mömini ýerine salgap goleye sagyrdy. Mömin, bize ardyny mehmanyň ýoly düşdi. Hormat sarpady beren hadymlaryň hemmesini sagyr. Gelsinler de işan aýyly halanlaşdyrlar. Mömin tawsyrygy amal etmek üçin çykyp gitdi. Oğlum, dünýäde gepken bir gün men senem halka arkada bolup ýetişeniňi ýurt häkimdiň eşitdim de gelişini elinje berip mübarekläýin diýdim. Şonuň taýtda oturanyny öz gözüm bilenem göreýin diýdim. Derwiş şeýritde gapa bolup ýerde çökdi. Ýöne İshaq onu o taýda oturmaga goýmady. Golundan söýgüt berip töre geçirdi. Haly düşüň üstüne per ýatsan gapdalyna oturtdy. Goza garşylyk görkemedi. Ýerde oturaňda näme diýip burnuna salyp gepledi. İshaq bu goza kişi bilen duşşuny ýadyna saldy. Kerwan maşy bilen edeniň ilkinji gürrüňini huşuna getirdi. Ýol ýerler ýagşygy. Daşkende de tafsir. Men ýukurulmadyk diýe bar. Şoňa minne biz bilen gidiber. Biziň hemmemizden musulman menne sahyry. Şeýle dälmeýsem. Äkisem näme söylersiň ýagşygy? Gara güýjümden başga söyler adym ýok tafsir. Başga da adym ýok diýsene. Bolýada ýagşygy. Bir margelana düşläp geçeriz. O taýdy ýüklerimiz tapşyryp Hudaý miýetlerse Andijan üçin täze ýukalyrys. Andijanyna namangan üçin ýukalyrys. Ýagşygy. Özüň görüp dursaň bizde talabana azar. Bolsa da ziýan ýok, senem olary ýukuruşmaga kömekleşersiň. Şeýlerde gidibereriz. Biziň hemmemiz musulman benne sahyry. İshaqyň göwnüne şol kerwan maşyýalar edil alyna duranýardy. Hatta onuň mut işgär tapanyny begenjinden ýaňa gözleriniň ýitiren ýary bolanyny da görüp duranýardy. Kerwan sır derýanyň boýuny syýryp demirga durdy. O çöp bitmedik. Ýürek gysyrjy meýdan göz ýetme uzup gidýärdi. Derýa ýakadan näki çäge batan saýlaryň her ýerine ýylgynlar, gataňsy, goýogumtyl şal şoralar goýgaş otyrdy. Diýerler şol bir gaýkyllaşyp gidip otyrdylar. Olar agyr ýüken aslynda kemsiz arypdylar. Olar her işini haýt diýip gyssaýan diýokýaşyň uky atşakly galmagalyna şala başlaryny galdyryp oňýadylar. Gün ýaşar ýerine bolýardy. Awşam çegiregi düşüpdi. Ýerden äpetken bir geňi gölegeler atan-tatan urşup süýüp barýardylar. Bunun mehrewsiz ýetişýärdigini aslynda
köýüp yatan bir sola meýdanyna kerwen bir ýolagçynyň ýygynyň ýetdi. Oňa hiç kim üns bermeýärdi. Düýeler apaň ýadymlap öz ýollaryndan barýardylar. Asldan hemde düýäniň üstüne oturmakdan halis ýorlan Ishak edil düýş görün ýar bolup öz ýanyna çakurdy. Bu adamyň hatasyndan başga hiç adama ýok. Yaragy da ýok, görlüşi de. Ýygyp ýören derwiş bolmagy şemeli. Ishakyň düýesi kerwenin ýygyny çekip gelýärdi. Ýeke barýan ýalyny ýolagçynyň deňetine ýetenne Ishak oňa salam berdi. "Assalamu alaykum." Derwiş aýak çekdi de sözüni hün zördüp on salamladı. "Wa aleykumussalam." Jugdasyym ýa-dowluk ýolagçynyň halis inkamyny alypdy. Ishakyň göwnüne derwişiň gözlerini ýaş görünen ýaly boldy. Ol ağzygam boldy. Ulaga mündürülmegini haýyş etmäge haýladym görünni. Emma ol beýtmedi. Gojolga ýeten o kişi sagdan hem ynamly adamlap öz ýolyna rawany bolberdi. Beýşäre bir şägel ýoldan ýöremek ýeňillerdir diýip oýlanan Ishakyň oňa nebsi jana agyrdy. Düýäniň oturyny çekdi de "Ey Hudaýyň geňbennesi, gel düýämin, ýerinde otur" diýip oňa öýlendi. Derwiş oňa çingerli seretdi de ýanyna geldi. Özüm howlukman, öz hatyryny saklap, Ishakyň çöküren düýesiniň sırtyny minmäge durdy. Düýe silkinip galagada ýola düşenden soň bolsa, derwiş Ishaka iki söz bilen minnetdarlygyny ma'lum etdi. "Taňry ýalkasyna oglum." Şeý diýdi de ol başga ýeke adam geplemedi. Ki wagtdan ýady gozu kellesini Ishakyň arkasyna berenne, Ishak onuň amazgananyny duýdy. Kerwen maşy öňden barýardy. Onuň nazary kezir gatarynyň iki gulagynyň arasyna dikilgiligine doňup galypdy. Gözleri açyk bolsa da ol uklaýany salymdaşdy. Ene birden ýan kerwen maşy kellesini gerkirledip, bulutly arasy asmana ýüzüni tutup, ýakymsy hem şol bir ýürege düşkün şylaby bilen zowratmaga başlady. "Ey galey, kaşgardan älim galey." Aýdym diýip talaban diýip pişirdi de. Ishaky gözüni gypyp goýberdi. Beýlik talabanlarym kerwen maşy atarap işölüşip beretdiler. Kerwen maşynyň söýgünüşden başga bilýän dady ýokdy. Ýanky aýdymdan başga bilýän aýdymam ýokdy. Aýdym gaty geltedi. Ýöne şolum kerwen maşynyň Kaşgarda galan aýal hakda gaty ýyňjylykdan düşýänini habar berýärdi. Ol aýak allygyna şaýradyp ýören bolsa näýdiýär. Şonuň üçin ol ýüdüni göýe tutup, sozan pesretden dol sözleri soğukturup dogradýardy. Onuň aýdymy ene möjekden aýrylyp, ýalňy galan erkek möjegiň uğurlusyny ýadyna salýardy. Kerwen ullokan, köň, ulokdan seretsen bozuk dergüden ýadyna salýan dar giriligine gelip ýetdi. Daşda görüp imsal alypdy, atudy. Kerwen maşy uksuny ýonyp ýökeşleri ysady. "Saltyrak bolun, bir-biriňizden adan açmagda dözümlirak sürüň." Düýler alyp barýanlar özgelerine şu boluşup düýler gatdylar. Şeyde düýler tirkeşip köwe iýini buradylar. Bir ýerde ýem garankat dışanyna haf aýdyň duýulýardy. Köwe iýinleýän ýerdäki tüňgü daş, ýolda bukulup ýatan adamyň kellesine salam edýärdi. Şep salam gödilmeýärdi. Töwerek sarymtyk gyzyl reňkli sagyl tümmeklerden doludy. Goýa bir ýere goşa örküşli düýe sürüsi bir-birine gysmyljyraşyp çökenýärdi. Yarım ay şekilli bir köwüň ogry köwü diýen eýmenrizi adam mady. Betay howplerdi. Ogry jümrülerin galtamanyň kelköw görmän gudurýan meskenini. Ýoldan ýeke gelýän ýolçylar bu köwden geçmäge ýüreg edip bilmezdiler. Diýerler haýdadyň diýip ýene-de kerwen maşy atlatdy. Ýöne bu gezek onuň sesi pes saýaşdyrly. Diýökeşlere zan gaýgy därmi näme? Olaram diýerler dözümli dara burudylar. Nereden bir ýerden peýda bolan huwy bütün kerweni diskindirip, gamgyn hem garyk seden edip, ýene-de bir tarafa ýitirim boldy. Kerwen köwden skylýan ýere alkymlap bardy. Ýene-de her salyndan aly sarmyk tümlük ýyza alýady. Edil sowat kerweniň sägelçe öň ýanyna gaptal tarapdan gyýkyly geçdirdi. Gyýkylyk iňille ýazy. Onuň üstüne öýüşli haňranma goşuldy. Kerweniň alyny kataryna güýler sakda dursalar-da, ýyzaky düýleri entem gystanyşyp gelýärdiler. Tüm garankynyň içinde kimdir biri bir zat bilen allym merdimde tutuşýardy. Kerwennäkilerin hiç biriniň ses seda çykmaýardy. Düýler indi gyssanmagdy. Öz-özleri höküdüklemäge haýlylar. Ilkilen kerwen maşynyň zehreti ýarlygyn gatary öňe tarap öňüldükle uruldy. Ishakyň bilen inen düýesi saratyny telpedi. Onuň düýesi tutuluşyň bolýan ýerine ýetende gara ýumok ýary tomorlanyp ýörenler aýrylşdylar. Ishak şu ýerde adam bilen möjegiň garpşanyny görüp galdy. Adam agyr-agyr iňillep ýerde süýünüp ýatyrdy. Möjek bola bir gara şekilde duruverdi. Gillenjegim bolmady, hiç tatdan ýatýazym etmedi. Ol arda aýaklarynyň üstüne çöküp garaşmaga başlady.
Onun gözleri edil goşa köz ýalýan durdy. İskaky galpyly guruşa boldy. Yok kol nejekip möze hayvat asady. Ol giderillerli. Bu haywaty onun ýeke tüýem gymylamady. Yerde tüýünüp ýatan adam ýene deňirledi. Ey bitaýda adam ýatyrlar. İskakyň bir sakaly üçin kergen saklanmady. Diňe kergennäk ýerki düýäni sürüp gelýän adam ýygyna dolanyp onuň ýanyna geldi. İskak inen düýäni şökerjek boldy. Ýöne ol möjekden tebil tapdymy näme hiç şöker gelmedi. İskak owtory lergüşiň elle tutturdy da öýe düýden syýrylyp düşdi. Süýünüp ýatan bir näniň ýanyna bardy. Ýatanyň aşagy öldürip durdy. İskak ony işkin tyýynlaryny içini çekip armandy başyna ýekady. Adamyň garny ýarlypdy. İç hoşy daşyna soğup çykyp ýatyrdy. İskak takawlap "Kimsiň ho sen?" diýip sorady. Adam ýene diňirledi. Aslynda hem sala gymyrlayan elini möjegin parçalan garna ordan ýetirdi. Men ştaýdy. Ýer jagadymda buğdoýumy orýadym. İshak diýokeş hem derwiş onuň üstüne egilip duruşlaryny, demlerini hem sala alyşyp onuň her diýen sözlerini dikkatli dinleýärdiler. Möjeg gorda hol beýledi şommurup şol garaşyp otyrdy. Buğdoýuň eslisini ýygnadym. Tohumlu üçin ura gömdüm. Harmana da derwiş bagtyatan görgürliýärine onuň tesandrap çykdy. Möjeg saňa nirde ýapyşdy diýip İshak sowal berdi. Haýgasyp barýan yaraladym, gepleýäkäde her işini iňillep bolandatlar etmäge çalışdy. Bu möjeg köpden bäri men ýygyma düşýärdi. Menne taýak bardy, oragam taýak bilen goranynym. Möjeg diýişi bilen taýagymy kakyp aldy elimden. Möjeg ikinji gerek üstüme öňünde. Oragy ýödüm, elimden gaçyrdym. Ondan bir edil ştaýdy garpyşdyk. Men oňa per bermesem bermezdim birden. Gulawyma adam hümürde eşdildi. Men şu tarafa gaňrylyp ýaňy daýmenmi? Ana möjeg şu portotum ada diýişleri bilen garnymy ýardy goýberdi. Şuda gulagam. Bir sen alyp gidersiň, İshak oňa berdi. Şu wagt kerwan tarapdan kerwan maşynyň walaýan teteşdirdi. Ey, o taýda näme işleýäňiz? Bolunmasymrak. Hani bolalýyň diýip diýokeşem alňa tap başlady. Düýäň şöker. Bir biçärany düýä ýüklerýän diýip İshak oňa ýalvardy. Eýdem doldy yaraly adamyň öýde razylyk bermedi. Meni gowazlama. Äkideňizden peýda ýok. Barbyr men ölýän. Oy ganym dökülen ýerde öwrämem barsyn. Belki gurda usa şamul-mullip Allah kısmatyma ýazanlar. Ol iňillep huşundan gitdi. Kerwan maşynyň bogadyna sygdygyndan gyýgyryp bulary şaşagyryp durşdy. Yaraly ýene-de huşuna geldi. Ýol urna külbejigime nazaryňyz düşse sowulyp geçiň. Meniň hatyram üçin ýetim galan 5 balamyň maňlaýyndan öpüp geçiň. Sanylgysa az galan ýaraly. Bu ýetewrüni galdaşyp duranlar goşlaşýan ýaly elini sala gallarsa-da, o şu wagty şalkyllap başak gaýtdy. İshak onuň elini emaý bile gursawyna goşuryp goýdy. Bir neniň tümüni bir taýda taşlap gidip bilersip İshak öz ýüreginiň howtularyny ma'lum etdi. Maňa ýagşylyk barnydan adamlar razy bolun. Meniň sapanym şu wagtlarda bolmaly. Sapanym bilen kellämi mazary dolan. Haýşym şu sizden. Möjüň diýişleri ýüzüme bir pertale etmesin. İshak özündir täp bilmän, gulaw gapylan ýar bolup durdy. Näden bilmeýärdi. Derwiş zynaga koydy. Kerwan maşy entegem bulary çağıryp uly bilen dowladýardy. Yaralynyň iň soňky demi sowurlaryna İshak sesini çykyrman. Bölek bolan sapany ýerden aldy, diýokeş bilen ony ölüniň kelledine mazaly solady. Soň olaň üçüňi de diýämenler. Diýerler şo demde ılgap ýola düşdiler. Olar golaya geliberenne kerwan maşy olar erbet söýgünne. Kerwan maşy aýratyrym söýgünçden İshak'yň faýyny ýetirdi. Aha, hojaýyn, o taýda adam bar eken. Möze onu görür ýar etmänler diýip İshak ony näçe göçürjek bolsa da bulmaýardy. Gaýtam kerwan maşy gitdigise agdyndan ak köp taşýardy. Bir ölüp barýar diýip ýagşam bir gep tapdyň. Ýylyň ölen bilen meň näme işim? Bizler gaýlarda 4 aýakly möjekden ýaňa aýakly möjek köpräkdir. Oğra seceden olan haramzada diýse, sen meni asyl şolary helakledesiň geldimi? İshak'yň sırtynda beýli ökülen garryny gören kerwan maşy bolmaýy bolup haýkyrdy. "Wer sen ýanyňa ýene-de kim gelmäpsiň? Näme, inen düýäniň birini ýadyrasyň gelýärmidi sen?" "Bor haýgasan garry ahyryň ozaýyn. Ani keňilem diýden düşün.
Hojaýyn täýel ümlänmädina gorkularyndan zanlary kekirdigine gelen diýekeşler İshak göle galanlar inin düýden çekip düşürdiler. Düýanyň bir gyra çekdiler. İshak'ın gahar depeden çıkıptı. Yani sen durlu eşek diýip okerun maşynyň gatyrnyň ilişmesine yapışdy. Men sana gorkýanym üçin hyzmat edemok. Ansamy ura hyzmat edýän şeýle dämi? Şonuň üçin men Daşkende seni alyp gitmäge söz berdim. Şeýle mi ýa-da dälmi? Kezir gatyr İshak'ın elinden ilişmän tilkip boşatdy-da. Uyruğunu kelemenne de hojaýyny rady bilen öňe ýörgüledi. Kerun maşy gamsy bilen İshak'a aýyp atyp gatyryň üstüne öňe henkirdi. "Işledim diýen bolýara, edil şu ýerde zanyň jehenneme iýermänme şükür et. Ýigirenizi ýykmanda diýse. Ýogam seniň portretini ýanky möjege de lukma edip bilýärdim men. Ana gelle synyny ömür. Öldüjek bolmamyr diýip İshak onuň ýerinden okturuldy. Emma olayam Allah urudan barýady. Ýerinden hatar tutup barýan düýeden ýaňa gatyr ýem gözüne ýitipdi. Goda derwiş bir atlara sala ýylgyryp synyp durdy. Betinni. Oň üçin gaharlanma diýip, ol gahar ýetsek etdine ýetin İshak öýlenni. Hudaýyň büwenneti şu dünýäň eşiretine görýär. Hudaýyň o dünýäde göz görkezler. Şeýle oňraýdyň diýip, gahar bir neme ýatşan İshak näme gelir dedi. Men närazymdan onu Hudaýyň ýazgaryna goýdum. Eger men başga şäherem ýok. Eger elimden gelýän bolsady men oň bilen şu ýagyty ýalansa atlaşardym. Goja şu ýylgyryşy bilen entegem barha daşlaşýan kergeniň ýerinden garap durdy. Hudaýyň ýanky bernetiniň maniýeti işleri gumra bolup ýörenine gaharlanmady. Gaýtam onu bagyşly. Öz göwnünde hata yaramaz gam ýarlaryň, aralmak meýilleriň çöküp galmagyna ýol berme. Olaryň saňa diňe ziýan neger, olar sen dinini harama çykarar. Mydama päk göwn hem sap bolguny şeýsen, sen göwnüň ömjany uteniň hem rahat tapar. Iki ýolosy ýene ýola düşdiler. Ha oglum. Hudaý kimide şumat şu jeli gaýlardan lagy şinne gurama tiretiniň adamlaryna mihman alyň diýip ýüz tutmagy farz bildi. Beş ol adamlaryň arasyna baraly. İshak gozanyň sözlerine jogap bermedi. Ýöne öz işinden oň teklifini oňlady. Onuň belli howlup alňasyan ýeri ýok. Daşkentde de belli oňa atasy garaş oturnak. Olar kän ýürediler. Garankynyň şinni hälisini büdüreýän wagtlarym bolýardy. Ýolawçylar madal berlepdiler, agdylar kepeýärdi. İshak hasam kynlyk bilen ýadymna alýardy. Munyň görüp gelýän gozy oňa şeýle diýdi. Oglum, kynlyga da keype de biperway garamak ýöwrenýän. Gam çekmekden ne peýda? Munda ma ýawşyn ýetdi bol yaramaz pikir golaýyňa getirme. Gowzada sataşa aýsaňam çakdan aşa begenme. Yaramadlyga sataşaňda da aşa gynanma. Şu günkü şahatlygyň ertir, gama döwürlüp biler ýa-da tersine de bolup biler. Bu dünýäň gurulşy şeýle. Pelek seni bir ýelmaýa minrip elejiledip ýör, bir gumak ýoladyňyp taşlaýardy, özüň ýöre diýer. Ertesi ýerden olar Uluwova barıp gitdiler. İtler ýürüşip taşlady. Çetköýden gyzyl geýlen ýaş gelin çykdy. Bular derwişler ýarly diýen pikir bilen jinkerip ýolawçylar edip başlady. Soň o gelin itlere käýin, "Çit ýok golum." İshak götürkeşip öýe getirneme etdi. Goza derwiş owazlanyp bir zatlar aýtmaga başlady. Ýaş gelin ýüzüne aşağı salyp derwişiň hoş owazyňdan meselen dinleýärdi. Geliniň gitdigi süýü asylýardy. Ol pikiri sümüp duruşuna derwişiň owazyna goşup kellesini yralaýardy. Birden o diýeňsizini döwünü de öýe girip gitdi. Soň ýene de çykdy da ýolawçylaryň paýlady. İshak nan alyp süýüsine sarly. Taňryl kazyny gyýdym. Döwletiň garşysyny gozy minnetdarlygyny ma'lum etdi. Şo wagt uly öýden oňat keýnuli bir adam çykdy. O goza başyna atdy da oňa hoşamaý salam berdi. "Işan aga, hoş gelipsiňiz. Sapa gelipsiňiz." İshak'yň böwrüm giňedi. Öýüň ýeri ýadygynyň burnu bilen gapyny açdy da olar öýe çagyrdy. Ol iň ardyly ýerde öýe ýeri bilen görpense ýaryp ýasy oklap, mehmanlary şo ýere geçirdi. İshak öýüň goş golumyny syýnlap öýeti derwişiň köne tanışdyryp saklady. Hudaý berse bu taýda madal demdiň zaryp, garnymda ýaýsak gerek diýip göwüni ýurtdy. Şo wagt "Sen kim bolsaň?" Nuri diýdem diýip derwiş İshak haýran galan sowaldan öýetine düzdündi. "Men adyma Gulbarak diýer işan aga" diýip, ol körpense ola ýerde aýygydyşyny ura oturuşyna jogap gaýtardy. "Men sizi mundan 3 ýyl ozal Namangan bazaryny görtdim. Siz men dogry sanaýan näsiňiz? Menim siziň altyna barabar dana sözleriňizi agzyna çyp dinlärleriň biri. Ondan men sizi nini tanamaýyn. Siziň biziň ozugymyza, biziň iýlimimize düşmegiňiz
tapılgyda şahatlyk yetilmeýän bagyt. Hoş tölüňizi şüň taňary ýalkasyny galanlar başyna atdy. Öýe iki tane oğlanjyk gelip girdi. Olaryň ilki kapydan ätläň näçe şu adamlar gözleşdi-de utanjyrak sordan salam berdi. Oğlanjyklar bozaganyň agdaryna durdular. Öýe olar çağırdy. Gelinde mehmanlar bilen salamlaşyň. Oğlanjyklar gelip girene başlayıp iki ellerini uzatyp goza derwişle salamlaşdylar. Derwiş bolsa olary doýmaýan nazar bilen meherli syňlap içi şatlygyny açdy. Tüweleme. Bulara tüýüz goçagullar ekeni. Gakalarynyň ümüne düşüş oğlanlaryň kiçiri derrew ozakda ot ýakmak boldy. Uly öýden çykdy-da derrew öýe gara tokluýan alyp geldi. Däwe görä mehmanlar gurban beriljek saatna doga okap ruhat bermeliler. Öýüň ýeri äli goňşy bolany çağırdy. Öýde gozalardan, ýaş ýigitlerden, aýallardan, ýanaklaryn nar ýalgydyryp duran gyýlardan ýaňa alma oklary boş ýerge almandy. Derwiş ýadygyny ýatdan çykaryp ýygnanlary bir laýynlap çykdy. Belki munşu mehelle garny oturmak üçin ýygnananlar. Olar belki derwişiň daňy sözler derkaram derler. Ýöne sürt gezip beýil netije gelmek gozanyň göwnüne ýokdy. Şonuň üçin amar gadykly hekaýatlary tutup urady. Arasynda bolsa ýewit netijeli goşgular soňşuryp goýberýärdi. Ol ýuzup kemdili hakdaky, Leyli Mecnun hakdaky paýamalardan parçalar aýdyp berdi. Söhbetiň soňy Ermana hakdaky ölmez etmez hekaýat ýazdy. Onu hemmeler ağzına açıp dinledi. Yekizi adamın öýden çykyp gitmedi. Adamlar erteli ýylyň dagadylar. Ýolawçylar demdiň aranlarynyň ýola düşürmen boldular. Öýüň mehman höýresi aýaryny ümläp goýberdi bolun. Ol iki saat täze sapany äriň ýerine tutturdy. Gulbarak olaň birini derwişiň beýlekden Ishakyň ýeline atdy. Eýdany goza. Sen biziň öýüňe nurlandyrdың. Biri bir mesper hoşnut ettin. Saat yürekten benim sadece serpayımı kabul kıl. Eginini de şeyle yönü köyce halat yapýandygymyzy bağışlap görüň. Soğut gymmatly dällerdi. Hormat syla gymmatlydyr diýip derwiş öýüne jogap berdi. Derwiş hem Ishak öýüň beýkesi bilen Allah ýardaşyp taşdylar. Daşarda Gulbaragyň ogullary eýerlerini atlar tutup durdular. Ene işanagy. Şatlarym siňki. Indi bir piýada ýüremeli bolmaň. Aýyp sin etmersiňiz diýip mehmanly urudýan Gulbarak sakynrak görledi. Atlar semizdi. Eýerleriniň gaşyna gamsa tylgydy. Indi aýaklar diňizini alar diýip Ishak sagy ýalbegenni. Oğlanlykda at minip öwren adama piýada ýol geçmek diýen güda atdy. Derwişiň ýüzünde gören şatlyk duýulmaýardy. Ol sowgady her bir gara kökenek bolup ýören öýesiniň göwnüne degmejek bolýardy. Ol öýesine hoşarlygyny aýtdy, sagalaryny uzak gömürdilerdi. Tizden ýolawçylar eýem ýoldan at gorduryp barýardylar. Gartan aýal ýol urunyna könüzi külbeden atylyp diýen ýaly daşar çykdy. Ol külbäniň töweregine ýene de bir näse öýdi ýaly eleşan hem pukora öý ýeşer oturdy. O külbäniň töweregine ýene de bir näse öýdi ýaly eleşan hem pukora öý ýeşer oturdy. Gartan aýal gözlerini giňden açyp ýolawçyra teretmäge başlady. Onuň sykan garyp satmazyndan naýyn zar iňirleşdirilýärdi. Salam aleykum ýeňe. İpterüş aýaly ilk salam berdi. O bolda şonundan guşuna gelen ýarul jogap berdi. Hoş geldiňiz, sapa geldiňiz. Gele görýäň de geçe görýäň ýöne häzir bir öý eýesini alyp barýar. Näme barmydy? Näme ýokla diýip aýal aýrylanyşdymdy. Ýa-da betwatlyk bolaýdymy? Garsan aýal birden gürläp başlady. Agam bir öý bir garybyňky. Gollodam sagasy bar. Erkek öýde ýok. Aýalynyň iki günden mer burgus tutup ýatyr. Häli şini öýünden gidýär, halis tapdan gaçdy biçäre. Soň ol aýal aglamaga başlady. Adam sen ýüregi gidipdi. Gartan aýal jogaby soragy galdyrdy. O külbe tarafa diňhaldy. İlkinji sagatam däli göli. Baý azar görýär biçäre. Bir şoňa näde uçalanny bilýän näler. Ol aýal dymdy. Epetli oýur gapdyryň soň derwişiň her sowaly ýadyna düşdi. Adamsi meýdandaky buğdaýyny ormaga gidipdi. Ishakyň ýüregi taýsy urundy. Möjegin tarmar eden adamy onuň güppe ýadyna düşdi. Gozadym turşuna birden gyssan köpledi. Me şunu alyp, ol garra ýaly hatatyny tutdy. Saga dowurjak aýal bir gustan wagty şundan bek ýapyşdym. Senem hasaň beýlek taýym tutup oňa kömek etdi. Göwegine külbäge girip gitdi. Derwişem söküne düşdi-de doga okumaga başlady. Külbeden mursa garra ýalan hamyly aýal köşeşdirjek bolýany durman eşdilýärdi. Toýene.
Han gözün aç. Şu tayan ucundan tut hani. Bizim öyümüze işana geldi. Han gözün aç. Toy ene. Gayrat et sadalan bolayın. Göwrela ýalyň iňleri gitdi saslanýady. İshak bu ahwalat dinläp durdy. Möjüň parçalan bennesiniň görün pazgyl produktları bolsa, onuň gözüňden gitmeýärdi. Ama hada ol şummagyň maşgarasy. Aýaly saga dowrjak bolup görýärman görýär. Dowrjak saganyň atasynyň bolsa, biýag týalansy ýokdugyny ol bir habar. Külbeden jägirläp, ýaňzy bolan bäýigiň sesi geldi. Derwiş ýerden aldy, elini kıbla tarapy tutup, sesini lawa berip dua okumagy başlady. Ol Allahyň ýaňy dünýä iýinlerin bendesine, ýer ýüzünde ýaşap ýören adamlaryň arasyna öz ornuny bermegini dilek edýärdi. Göwegine ýaňzy bolan saganyň göwek bagyn daňyp, ony toglap gara başyna gaýdy. Soňra sagyzy ýerine taşykdy. Bu uslugum sizdendir. Asyl biýe Allah näme bolaydy diýip derwiş, ola ýaly kümüş manatly uzatdy. Olar tirkeş beýe girdiler. Saga dogran aýal ýorgon şökli ýatyrdy. Ol derwiş görüp bir näme dikeldi. Derwiş gapynyň sag taýyna çökdi. İshak onuň gapdaryna urnaşdy. Hanini biz agar saga takalýan, ýedi adamlar diýip göwegine ýylgyp süredi. Biz agaryň adyna adaş diýdik, näme hil görýäňiz? Bu adyň adaşan diýen manysy bar. Sebäp diýsen ol özüniň ömür ýoluna köp adamlaryň arasyna düşüp adaşmaly bor. Saga at takanynda umydygärlik bilen ýaşyny ýetdirdi akmaly. Kelläňe gelen ady ýelmägede bütün ömür boýy sagany közendirmek bolmaz. Ondan ol adamlaryň içinde adaşyp ýörmezdi, özüne ýol tapar. O ýol durmuşda özüne münasip orun alsyn, oý bagtly bolsun, syýla adam bolsun. Mene biz agazy şeýler dugedýän. Şu münasibet türinem bu gyzagada bagyt bibi, bagyt gyzyp at ýolun. Taňry ýarkasyn ateke, goý siziň diýeniňiz bolsun diýip, saganyň enesi sara sykýan tezgün alkyş okady. Şeýletde derwiş ýörgünni däbi gura gyzagadyň adyny ismertebe gaty gyzyp gaýtarady. Bagyt bibiden başga da öýde bäş saga bardy. Uly Zofi 12 ýaşlaryna koglandy. Galynlary bassaşa gyzlardy. Olar ýezelerine gole gysmyzlaşyp, ýat adamlary oguryn nazarlat edýärdiler. Yer goşýyd. Sen adyň näme diýip İshak oğlunuzdan soradı. Ol Baytugan diýip sowap berdi. İshak damağının doğrunluğunu diýip ýüzüne aşağı saldy. Meniň hatyram üçin ýetim galan beş balamyň maňdaýyndan öpüň diýen tez oň gulagyna ýaňlanyp durdy. Däbi ura mihmandyň onu taşatdy. Taşagy ýyna gaýtarlan soň derwiş Baytugany ýanyna sagyrdy. Onuň bagyryna basyp maňdaýyna oşady. Soň onuň eline gamsyny tutturdy. Ne balam? Daşarda sen üçin eýerlen gatdyrynlar. Olat gyýyjygyň bolanyň şanyny menden saňa söýünji. Oğlan zıklamystan aldy. Ýöne edil şu ýerde ejefi oğluny tundurmaga durdy. Ki oğlan, daýym oýun edip diýär. Men oýun edem okýdym. Oğluny tundurma beýle men ak gülükden berýän aty. At senki balam. Saganyň ejefim göwlegine de şäkli begenler. Göwlegine alzyrap gamsyny ýelinden gaşyryn Baytuganyň göwünü galdyrmaga çalışdy. Alay inni. Oğlan ýerde gamsyny garba boldy. Derwiş hoşlaşan wagtynda da göwünü görmegi unutmady. Her gyz umytdan ýelüzmäň. Umydygar ýaşaň, ýaşyn ýetdi bolun. Şolary ellen salsaňyz ömür diýilýän zat gadyksy hem gorkunç görnür. Onuň sözlerine gizliň gam gussa baslyp ýatyrdy. İshak Baytuganyň maňdaýyny öpdi. Ýöne hiç tat diýmedi. Eger dil ýara aýsa, agzyndan pazygyly bir söz çykyr edip gorkdy. Olar piýadala urdular. İshak atynyň uýundan ýygyp barýardy. Ol atyny näçe bilmeýärdi. İshak ýygyna gaňryp beredenne şatmanyň agdyna öz ýygylaryny garap turan Baytugany gözleşdi. İshak aýak çekdi. Baytugan. Oğlun gap oň ýanyna geldi. Şatam sen al, Baytugan. Eger kakyň sagaman gaýdyp gelse, şu at menden soňa peşgeş. Dostum berdi diýip aýt, düşündiňmi? Oğlun hawa diýen terde kellerini dilkedi. Me diýdi de, İshak oğlanyň ýerine zylaw berdi. Bar senem git. Menem gideýin, ýogsam ýurlaşmyň ýerinden ýetip bilmän. İshak derwişiň ýerinden ýetdi. Ol İshakyň ýüzüne seretmän, dogry etdiň. Almany başarsaň bermänim başarmalylar. Guýy ahyryna şenni İshak gozaýla kän ýol geçdi. Köp zat gördü, kän da geçdi. Ol jogdaly günlerde de, tüm garangy gizelerde de derwişiň ýanyna aýrylmady.
Akbalynyň şeýle danyk şüýlen tataşdyranyny näçe diýsen begenini, wagtyň nähili geçenini bilmedi. Az bolundy, gamy batyp gyýry oturmady. Dok gününi de guwdurmady. Görkden görmekden paý almadyk bu gözü. Bu dünýäniň uly zadynydy. Kiçi zadyny da edil ýeriniň aýatyny ýal bilýärdi. Olar fark goýmagy moňurýardy. İshak bu zanyň şahirleriň gadyrlaryny akymly koýuşyny kändin dedi. Onuň öňünde täze bir äpet dünýä, akylyň gödürlügiň, kalby päkligiň hazyny dünýäsi kapsynaşdy. İshak bu kişiden Sa'diýyň, Hafizyň, Nuwaýynyň, Ýatawynyň atlaryny eşitdi. Bu şahirleriň dilinden müňler söýleýär, dürdäni tetirler dünýä ýenipdir. Ýa-da bolsa o sözleri goza derwiş gaýtalap otyr. Onuň ýollaşy bolda bir atlary horunlyk bilen hynatyna tindirip, ilkinji gedek bala barmagyny batyrýan sagyzyk ýaly şatlanyp tükünükli detalýa. Bu derwiş halkyň içinde iňen hylanýan adamdy. Ýöne onuň dogurlap adan tutmagy bogunlar Osmanyň onuň ýürgünde işan agady. Ol şahirdi. Onuň sözlerini ulyl göçürip alýardy. Dilden dile geçirip ýaýradýardy. Büyük pastı payola verenne İshak Taşkent'e geldi. Ol bir yere gelenin eşikleri tal-tallı. Köşünün hali şakırısı kaptı. Emma olunu bütününü başka adamdı. Olunun ehli zada akıllı paykatlı telceriyadi. Bir görününün netice sıkarcak olup adaraga almayadı. Güya inni onun bitik göz açılan yarlı. İshak'a kâyan dağda uğradan heyaka goza karanlardı giden. Şo yigidini unutmandı. Onu iyilap geliptir. Ahıram onun heyadır kıyadığını biliptir. Ödemel İshak'ın öz atası bilen. İyisi şeýle bir oňuny bolmaýan Hudaý kon molly bilen eňekleşenden soň halis zany ýanyp pikirlaýyny batyp oturan wagt geldi. Ulurän zaýdar hem gerek wagt geldi. Häzir İshak gollugy kömegi bätäşdi. Göçüň täze millarlar tiýdiňler. Orta ýerden tasakdy näme diýsen bady. Ýöne köp zat iýilmedi. Häl kybir dugu tagama horma düşün dugudadyly. Hemmäniň dany derwişliňle ýatlýardy. Şu edemelimdir hormatly beren kişiler. Adamın geçen yolu soňky nesle sapık bolguç bolýar. Adyl yol görelli, yaman hem ne adyl yol beýtmellerligine gadaply ýatlatma gerekeni. Goza gurrunlyna hut şey dip başlady. Bir zamanlar Hindistanda Baburun neslinden bolan akbaratly parasatly sultan häkim bolupdyr. Hindistanda ýaşaýan taýp eken, olaň dillerim başga dinlerim. Sultany ýurda häkimlik etmek, ağız birini saklamak gata kıyınışıptır. Şonda akbar her dinin bir moğulluğunu çağırttırdı. Olara Hudaý bir, onun peygamber orada kâhin ettir. Ýöne Musa da, İsa da, Muhammed'in bir-birini düşmasylyk eden okla dipdir. Olaryň her öz mezhebiniň adamlaryny ýagşy iş etmegi, adamlary peýda getirmegi öwredýär dipdir. Moğullaryň şo ýoly ýöretmeli ahyryny ipdir diýär. Şondan akbaryň özü musulman bolsa her tirden bir ayar alıptırdı, olar öz dinine salmanlar. Öz halkyň diýip tesurun ýadyňdan çykardy, menkin ýöretdiýmendir. O Budda hem Hristiýan dinine uýanlar üçin haramlar saldyrypdyr, musulmanlar üçin mescit kurdurupdyr. Akbar dini ynanjy hägelse de gysmanlar. Şonuň üçin ýurdun agydy birligini saklamak, ýurdu kuwatly döwlet öwürmek akbara başardypdyr. O ýurtda dörli halkyetler agydy birlikde ýaşapdyrlar. Makulu işletler bir näçe ýerden eşitildi. Hemmeden beter İshak'ın göwüni bitipdi. Derwişiň öwütleri onuň alp variant ýaratyny berkidýärdi. Onuň ruslar bilen dostlaşmak baradaky meýilleriniň adalatly pikirdigini tekrarlaýardy. Şeýle dostlugyň derwetdigini tuğ edýärdi. Şeytanyň ünlü ýan sapıgy diýerler muňa. Bu sözler edil duýdan soň gamsy ýaly İshak'ın ýüzüni sağlap bitdi. Ol ýerine gaňryp seretdi. Ýan sözler aýdan onuň öz kakazy molla asanyny. Indi hem meleň nazar şoňa dikilipdi. Ýöne hiç kim oňa barmagyny batyryp bilmeýärdi. Bir näçeleri Ishak'a melgunlyk bilen syn edýärdi. Ishak'ın ýüzülerdi. Ol tasganam dilini diýişiňden aňyrda sakla diýip gaýgyrypdy. Ýöne on derwişiň mulaýym seri peýerlenlerdi. Gaharlanmak gerek däl. Bir taýda howa eder ýaly zat ýok. Eýdim de bolsa asan o sözlere gulak gabartman bütün süňgüle saňgyllap nadar alyp baryn etdi. O Hudaý kemsi diýen sözleri diýär. Ol din sözleri, dininden çykanlar ýup arsas garýar. Şolardan öwreniň diýär. Musulman menneleri, hani özüň daýdyňda, hey Budda sökünlýän ýer bilenem mescidi deňeşdirmek bolarmy? Başga dinläki ýana bilen bir düşükde ýatyp turýanlar musulman bolarmy? Munyň özü şeriata şek getirmekden başga zat däl.
Derviş bütününe gaharlanmaýardy. Parahat din salyp oturdy. Şo parahatdyň bozmanam ýene süzaldy. Gadim zamanna Bürgüt gurruk buýda ýaşaýan gurbagy bilen dostlaşypdyr. Bürgüt asman giňişligine ganat jaýyp kän gedenden soň gerçi dostumyň halyny habarlaýynda diýip kessaýlapdyrda gurruk buýagy ýertdir. Guýunyň içem garaňky diken şeýgilidi. Bürgüt bir setde oturuşyna guýuny madal syýnlapdyr. Gurbagy bolsa ondan ölýüň soragyny sorap başlapdyr. Ey dostum, sen nerelerde boldun? Men bulutlardan ýokardy çykyp gezdim. Günüň ýanyna baryp gaýtdym. Aýyň daşyny aýlanyň diýip Bürgüt jogap beren. Gurbaganyň bir güde gözi gidip ýene soramagy başlaýar. Sen aýtsana maňa şeýle ýokary galyp ähli zady gören bolsaň, asmanda näçe gün bar? Bir gün ma diýip Bürgüt jogap berdi. Aý näçe? Aýam ýekeci. Gurbaga pikirlendirdi ýanyň. Bir dogry aýdýar diýmek, ol hakykatdanam ärisini görüp durdy netije gelen. Soň ýene de asmandaky ýyllar näçe? Men olar sanap ýetişmedim. Olar känip Bürgüt öz gezegine jogap gaýtarypdyr. Şu ýerde gurbagy içini tutup gülmäge başlapdyrdy. Wagtyle gülküsini goýmandy. Allawçy kezdap warrak. Ýerledem diňe ýekezi. Warrak Bürgüt kanatlaryny ýaýypdyr. Bu gurruk guýda oturan ýerinden käşgäten 2 ýyllar görüp biläýän bolmadymy diýipdirdi. Ýene de asmana sary usup gidipdi. Oturanyň hemmeti gülüşdi. Molla asan ýerini tarta turdy, ýakany tutup bir zatlar pişirdip başlady. Soňam öz dogynyň syýynyny öýüp bidirip, birden gidaýyny kim görmedi. Gurrun soňam doga çekdi. Endi ýygnanlaryň içinde derwişe päskil berýän ýokdy. O bolsa ýyl gedip ýyl içinden tutup alan dana sözlerini ýene de adamlara berýändigine monsy bolýardy. Gurrun ahyrla beren ol Ishaka başlap ýadan kasidasyny türki dilinde okudy. Ken vergil bisedi. Ey hükmüravan. Meylis, keyip sapan barsı puştur. Durmuş akar misli bahar bulogu. Tağıtın köpürcüktür. Goymuş yün iştir. Köşk adımları boş köyün siyetlerini ünlerini sıkarman dinlediler. Beginadar oları görüp hayranlar galdi. İskak kurda içki zoşkulundan yana bir ağır, bir bozurup, dervuşun ağzından sıkyan her sözü keşnerip güle kalbına kapvalyadi. Ecize gurbat ber. Garibe gayrat. Akbalyny bagly ýyryk balyna. Sen gitseň de ýyryň galar dünýede, ýyl desan baglasyn seniň şanyňa. Ey dana häkimim, ey pehimdarym, şeri şeytanyň hayır imanyn. Adyl bolgoý adyň galaragyzy, gökde ýylly merzin bolsun deňizde. Baky ýaşap, hiç düşmersiň zibanyň. Kafirde ulu soğukunlu karşılarını. Sizin kadarlarınızda yekeci yalan söz yok deyip kimdir bir seslerini. Bütün cemaat şu fikirdeydi. İshak'ın yüzüne ağır renk şairli. Ol akıllara minnettarlık ile başa gidildi. Tolgumuzdan yana sanrayan tetiğiyle basık söz dedi. Bana ata olun. Meni nadan alim smoklardan hem de akıllı moğlardan halat edin. Bana yol görkezim. Öz akylyňyz bilen men ýolum ýagtyldyň, köşükde galym. Derwiş başyny ýekadi. Ýady haly görledi. Hükümdaryň haýyşdy buýrugy barabardyr. Men köşükde galsam saňa diňe azar bolaryn. Menden saňa nep gelmez. Öz bilýän, öz aklym satýan zatlar aýtdym. Men bilýänimi zat goýman aýtdym. Bir bolşuny etmedi. Onu gavaraly Hariyadym şahatynyň hem Buhara emiriniň hem ýöleriniň haýhaýly köşkey wanlaryny saklap bilmejegi aýda onu ýaly ýaşgar boldy. Garyp Buhararyň içinde bolmak, olar öz akylyny faýlamak onuň ömrüniň bütün manysydy. Şondan Ishak aýak direp durmady. Bozu derwiş erkin azady gezmek halýady. Ol adamyň elini aýagyny baglap goýýan, oňa ýögünnäkin aýtmagy may bermeýän bu dünýäniň manysy işlerinden gasp edýärdi. Edirin hevlet hormatom. Halas serpaýymon begindirmeýärdi. Ishak'ın ak yürekden ýözüni hormatlaýanlygyny oňa ähli zatdan ýakymlady. Ertesi ýerden hoşlaşmagy gelende bolene. Şu zatlar janyny tydyrp aýtdy. Bilem ýatdan çykyrma görüň, işan atam diýip. Ishak pessa hesbiri tawakka etdi. Derwiş giden madana bolsa, şoň hem ýakymsy oýlaryň girdabyna batdy.
Şogun Margelanny ulu bazar günüdi. Derwiş daş çölün ýollen hasadyny tırkylladyp bazara hurugýady. Burnuna salyp adaza hinglenýärdi. O bazarda ýygyp gördü. Hezrettin dolu gözü, gam ýükünden türepür ýüzi bolan adam taşaýdy. Oňa Ishakyň ady ýazylan altyn manatlygy berýärdi, geçip berýärdi. Manatly oklardy da ol adamyň hayran galan bilenem, alkyşaýdan bilenem iş bolman öz uğruna gidibererdi. Onu köpler tanaýardy. Köpler ona salam berýärdi. Hemme ýerde boluşýaly bir ýerde de ol garyp kuralaryň şatlygydy. Bitini metewdigarly bolsa, şu diwana ha walla aýdym mazarlyň iýine gany tewde etmä goýuna gow diýip ýigrenç bilen kirýärdiler. Derwiş bütün bazar ýöwürmeden soň uly dergüde tarap ýöneldi. Adamlaryň hormat syýra edip ýol berýärdiler. Dergüdäniň ýanyna maýyp geday sadaka edilýärdi. Derwiş Ishakyň peşkeş beren gymmat bahaly doluny oň ýerine ýatdy da gidiberdi. Maýyp adam onuň sapanynyň fiýinden owşajak boldy. Emma derwiş eýem aranasyp har köşeden barýardy. Derwiş ilk ýeten saýhanyna togulup, özüne galan 2 tane kümüş manatlygyna bir çaýnak çaý bilen bir tegerejip saklanjyny analyny. Kefinini sıkarman garwanyny da saýhanadan sıkyp gitdi. Eňrik garadyny derwişiň ýüzünden bir eşekli adam ýetdi. Onun eşegine mindirmegi haýyş etdi de oňa iň soňky altyn manatlygyny berdi. Derwiş dağa tarap barýardy. Ýagdaý agyrdy. Onu nädip tüýdip boljagyny hiç kim anyk bilmeýärdi. Hudaýar bilen Nasreddiniň birleşen goşuny Heret ýakynda owaly basyp alypdy. Ýylyny taýýardy. Daşkent kim Namangan tarapdan gubernatoryň top turtup bilen ýaragyrany iskerler soňş edýärdi. Ishakyň hut özü şäherlere aýlanyp goşun ýygnady. Regulýar goşunyň ýagdaýyny barlady. Kerwadlardan harby kerkelerden ýaşullardan kendatlar soraşdyryp anyklady. Von Kaufman'a yaraşmagy paragat ýaşaşmagy teklip etdi. Onuň ýanyna ýylsydyna ýylsy gönderdi. Eýdem de bolsa, sarpady beren gubernator Ishaky hakyky häkim halapdamaýardy. Han taýmaýardy. O Ishakyň paragatçylyk, yaraşkakda tekliplerini sirt ýaly başgaldyrmaýardy. Gaýtan ogra hem häkim ýetekçi edýän biýgana garşy gadaply hüjüm ýaýlanyrdy. Ol ordanyň täze huzurlarynyň ýurdun öz başlyklygyny saklamagyny asla istemeýärdi. Eger şu döwleti öz başlyk döwlet edip saklaty gelýän bolsady, gubernator ýa Hudaýar bilen ýa-da Nasreddin bilen hem gepleşdirip barp bilerdi. Doguşundan gelseň, bu taýdaky Pugaçowyň Rus imperatoryna bir karlygy ýokdy. Von Kaufmann taýtdan düşürilen hanlaryň kanuny hukuklaryny, olar bilen baglaşylan şertnamary salgynmagy dogry tapdy. Şeýlelikde hem ol halkyň saýlan häkim bolan Ishaky garby güýjüň zorlugyny ýok etmek pikirine geldi. Goşunyň başçylygy edilip ýaş, ýap-ýan general mayor derejesi bilen Mikhail Dmitrievich Skobelov bilenildi. Skobelov balykçynyň eteginde uwaly bilen garpyşyp, onuň 10.000 geçkerli atryadyny sympytyr etdi. Balykçyny eýledi. Uwaly paýhasly hem tejribeli harby serkerdi. Onuň ýeňilmegi Ishaky biçak agyr degdi. Ishak Margelana dolandy. Aýratyndan ýan adamlaryň ýöri ýanyna ýygnady. Awa paýhasly kişiler. Awa batyr egilneşdir, hani indi biz näme etmeli diýip Ishak söze başlady. Gubernatorla gepleşe gelip bolanok. Özüň görüp dursaňyz, biziň ýagdaýymyz gün geldi sagyrlaşýar. Abdurrahman ruhlara garşy galawat uruşy başlamagy teklip edildi. Bu gödük öte geçme bolýar diýen adamlary anandan Ishak dermedilermi? Ýerinde näçe? Ruslar bilen ýaraşmak, olar bilen umumy dil tapmak, olar bilen söwüşmezlik hakdaky edilen hyýranyşyklardan hiç kandat bolmady. Bir ýörelige ahyr nir alyp bardy. Dayanlayan daragytyň diýip opuruldy. Umyt imaratynyň binýady gummaýrak bolup çykdy. Ishakyň özüne ýakyn saýan adamlaryň oňa bolan namgasy urady. Ýygnanlaryň hiç birini söz çykmaýardy. Ishak adamlar ýeken dikkatli hem äwmelik nazar bilen syýynlap çykdy. Şondan soň hiç kimiň dil ýarap gelmedi. Biz oruslar sahymışyn, adylmysyn. Garip fukaralaryň bähwiden araýamysyn diýip eşitdik, şeýle dälmi? Alaýyk. Eýdem bizim oruslarymyz näde? Olar ýerlerine bar edip halka gan guşturan ýigrenjiler bolan Hudaýardyr Nasreddiniň hukuklaryny goraýarlar. Indi biz näme etmeli bolary? Ana şonu oýlanyp söýleň. Öz pikirini gaýdyryň. Ishakyň alyny maslahatçy, Masa Perwanasy, Omarbek Tatka at-Tutor Süleyman,
Onun yoldaşı hem deňduşy Abdullah Begnazar Batyr oturýardylar. Olaryň hemmesiniň ýüzi sarykdy, aladaly görünýärdi. Olar näme maslahat berjeklerini, neleň edip İshaka kömek edip boljagyny bilmän kötünýärdiler. Begnazar ileri bolsunlar. Orflar gowy diýilýäne hak. Men ony sary ödençden gelen garnaşymdan emeşitdim. Orflar garamaýak halk oňat görýärdi. Ýöne bizim başga bir belamyz bar, Ishak. Daşkentde oturan gubernator Orf dällejek bolýar şeýlemi? O başga milletden ýalar. Ýerontam. Ol doňýuruk gubernatorun öňünde bizim näme günämi barmyşym? Näme üçin o bizim üstümde soýýar? Haky bar näme etmäge diýip Abdullah Belgazyp gepledi. Abdullah'nın bu kadın sözlerine köpü görün Omerbek Tatka elini silkip koyverdi. Hakkı var mı diyemem? Hakkı olmasa güyüzü var, anı ona hak hukuk veriyen dağıt. Bıdatlar atameyyemden şeyli. Kimin güyüzü köp bolsa, hak hukukum sonun tarafındadır. Güyüz filan garani ağam gar edip bolya. Güyüzü yatırzacağım yine de güyüştür. Olur kâne oturup kelledi udular. Yönü hemmeni horlayan tuvalı. Indi näme etmeliň suwaly hiç kim jogap tap bilmedi. Belki biz näde dogry ýoldan ýürýänler, ýalňyşýanlar diýip Ishak ýoş ýeplep suwal oklady da öz suwalyny öz jogap berdi. Ýok. Biz ýalňyşan näler? Biz oruslar bilen sakmışmazak bolup, ýaraşyk bagryşyk bolup elmezden gelen netdik. Olarla gepleşip getirip, ılalaşa geljek bolup, bir skalga bolsa ýerginti altardyk. Edem ýalynmyş diýänim. Gaça dogry diýip fesleýän Abdullah berdi. Eger gadap downy giýen gubernator biz bilen hiç ýeri gepleşedi gelmese. Bileýdim näme etmeli? Biziň başga näme etmek lazymyz bar? Biziň öz toprağymyz, öz hukukymyz, öz azatlygymyz uğruna iň soňky damja ganymyza şerini töwüşmek galýar. Ol ýene-de bir gezek oturunlar öz nazaryndan geçerdi. Eger kimde kim mundan başga ýyhas dogry ýol bilýän bolsa aýdy otursun diňläli. Bizde de başka yol yok deyip yerlerden teslendiler. Biz bundan beter nire açıp götürülür. Bundan beter nire gayiş edeli. Şey diýseňizler, bir Ishak başyny alırdı. Bizim haýsy bir ýemeden atamyz tagtda ýaşap geçipdir. Taht der karymda däl. Bize ýene toprak kymmatly. Eri halk kymmatly. Biz ata çykyp öz aratlygymyz gazanlyk. Ony edil şoň ýary düm gorap saklar. Halka da şey diýip aýdym. Öz ýakyn ýoldaşlarynyň biragadan gollawy. Ishak'ın şeýle urtymyny ýeňletdi. Hatda ony guruşawalyň gaýgaladylar. Bedenini edili. El bilen aýrynýar boldy. Ýöne ertirkün has agyrdy. Äpet gyrmady gün oňa nur çaýar. Akbal hemmeleri bir dügüne kökörtdi. Şo dügüne kökörlen adam sowa biýişedip, ýa-da günah galanıp o dünýäde Allahyň huzuruna barjakmy? Bu dünýäde halk tarih o wagtda ýagşy ýa-da näletli ýatlymal barjakmy? Onu adamlar zulümkär ýa-da azatlygyň, adalatyň goruşy saýjakmy? Ony geljek görkezmeli. Şol dügüni zan alyp zan berilýän töwüşde ýa-ha top ýa-da keskir gyrys çözüp biljekdi. Ýanyna barmaga haýyş bilýän adamy Ishak ýalňy kabul etdi. Ol adam gapydan girip adaza salamlaşdy. Töwrüni ýatyapsy garanjaklatdy. Ishak'ın öňüne çöküle düşdi. Bir ýerde başga ýa-da adam ýok diýip Ishak ýylyr söýledi. Ýa-da sen meniň öýdüme tanamaýdyň okmy? Hani geplesene. Sen Andijanyň öňüne geldiňmi? Işlerini çyk. Gelen adam geplemezden uzun doğduklaryny ýaraşdyrdy. Biziň halkymyzda adam öljek bolup ýatyrkada halyň nişik diýilse ganimet diýmek däbi ulypdyr. Ishak gözüni giňden açdy. Näme işler elbetmi? Önüňden gel bolsun bolşy ýalayt. Şeniň şu barda ananan begleriň uğrasyny naglaxym. Olaryň näme diýenlerini bilýärmi? Ol bir watansyz ýykmanna ýödem aglara gyrgyzyň ogly. Ol şahsy bekbüýdi üçin häkimeti batyp aldy diýerler. Ine olaň edýän görüňi. Töwereklerini de bolar bolmaz ýygnaýarlar. Ishak'ın ýüzü bitdi. Ähtimal ol aşaklyk bilen İskebul paşa bilen hem gepleşip barýanlar. Her şäherde Ishak'ın zandan ýan gidilýän zantyllary bardy. Ishak'ın özünden başga olar bilýän ýokdy. Olar göskön Ishak bilen iş tartışýardylar. Ishak bir işe göpaly, içinde gep ýatyp bilýän adamlar saýlap geçipdi. Üçgär gözler bilen eşitkir gulaklar. Abdullah bey bilen Begnazar Batyryň töweregini hem garawçy çekýärdi. Hani dayan nep Ishak
Zantyň sözüni böldü. Galam atlar men ödüşüm, Batyr. Ýöne sen atyň gowuldy, häziriň gözüni atdylar. Atyň saman bolsa derrew salşyr. Özüňem şunyň gözüne andijany dolun. Zanty bir oturuşuna oturdy. Hemde oturun ýerinden erkelýärdi. İskak sanryan ýerlen sözler ýazdy. Şu gaty eltin adam näme diýse şonu etmeli. Eginden götürüp möhürni basdy. Ene ýünni boldy. Eger haramda da şamirdi dönüklüğün dowam ediyorsa, onun şu gata maňa ıgrarly tansatlary hem ýüz başary görkür. Olary hayır etmän satlyk gaýyn tutsak etmeli. Hem de oň zanyny jehenneme ýörmek tawşyr. Eger bir zatlar ýüze çykmasa, ona ne hak ýere hiç kim adary goýup bermedi, berden barjak adam agaraş. Zanty gözüne asyp, eňini ýazdyraýjak golup parlady. Soň hanyň atyny goltugyny galyp ýeşirdi-de, baş atyp hoşlaşyp çykyp gitdi. Ertesi İshak sanır edip paragat gepläp bilmeýärdi. Öz ýakyn adamlaryň maslahatyna tetine bat berýärdi. Durwerin tokla kaly şamirdi. Durwerin tekseni ýarmat. Diriňi dirkäňe soýaryn men satlyk biganeler diýse. Adamlar bu sözler dinleýänlerini aňtan boldular. Diýsen ony medilýän adamlar bolan şamirdi datga bilen ýarmat datga näme goýunturyp ýörkä. İshak ana ýöňüňden görüň diýen manydy. Togularyň kagyz bolanyny taşlap ýöri penjireň ýanyna çeti çekildi. Hatda atlaryň bir ýan kagyz ýerden göterip aldy, oňa seredip gözlerini möhredip töweregine garady. Beýlekiri moň ýüzüne oko diýen manydy ankarlaşyp durdular. Ondan ol takyn zırap katokat başlady. Gadardan bel. Size gazygan ýürekdeşlik salam bilen öz dogunlaryň ýarmat datga bilen şamirda datga ýetipdi. Allah'ın emri bilen bizler sizin gatyňyzy aldyk we de juda hoşal bolduk. Allah'ın gudraty bilen bizim pikirimiz bilen sizin pikiriňiz bizim ýolumyz bilen sizleriň ýoly bir. İskebul paşa alkyma geliberinne. Näme etmelik barady, näme maslahatyňyz bolsa salpdan salt habar bermegi towukka edýär. Eski wagtlar mazar ümsümlügi hökümlürdi. İshak entegem penjireň önüne durdy. Ey Allah'ım, görneden sıhyanat. Ağır kimdir bir ümsümlügi boldy. Bir haýokdan İshak ýerine urulyp bet habaralap kes bolup duran eginleşleriň ýanyna geldi. Ahmar bilen başyny ýakady. Sizin habaryňyz barmydy onlar? Esen awşam unamdar adamlaryň biri, ýanky begleriň maňa watansyz ýykmany diýenliklerini, men garşyma dilluşyp goýanlyklaryny aýtdy. Men oňadan mazak boldum. Ana haýyny bolsa, şu begleriň Abdurrahmany ýollan hatlaryny özüňden görüp dursuňy seredin, ana möhürlerini. Haty ýerlen ele geçirip, ýarmat bilen şamirdanyň hatyň aşagyna goýan möhürlerini gördüler. Adamtyk ýylgyryp başga ýakadylar. Gahardan ýaňa begnalaryň gözi gan uýma bolupdy. Sozap temin alýady. İshak haýır etmän begnalaryň başlandygyny Andijan sahar 4000 saýlama goşun ýollady. Olaryň ýanyna beg edip gapurlukçy amalany goşdy. Amaly hem İshak ýary Boston tiresinden. Äger bol Batyr diýip İshak begnalary tapşyrdy. Andijan bilen dünýäne ýermezdir. O şäher ýerlen bermeliler ýöne bir serpikdirip oňmollarlygyny, onu ýok etmeliligini herge unutma. Awşam İshak ýorgonyna girip ýatsak bolup durka, eski zaýlaň biriň hümürdeşdirdi. İshak Batyr rus piseriýetini ýem ýeline hilalanyny öz bilmän galdy. Siz tanışdyrymeňdeşdi. Mümin gapydan girdi. Hökümdar, o tükü mollaga hanagamyň kakasy ýerli. İshak başyny atdy. Mümin gapydan çykyp çykman kadam molla asanyň gowrusy göründü. İshak onu gaçlaryny tutup garşaldy. Molla sanym owullun salamlaşyp durmady. Göre giýişdi paýdar ýarlar tüýüf wagtyna geleýdim. İshak kina ýaly gepirdi. Molla san soğuk sala gel berilmegine ähmiýet bermän waraýlap başlady. Görýän göli akyly maslahat berip bilýän adamlaň soňuna çyksaklasan. Ýa-da sen diňe biheppe garip Koralyň bilen galasyň gelýärmi? İshak başyny galdyrdy. Onuň gözleri gahardan ýaňa petrýärdi. Ýöne molla asan onuň gaharyny piňini dalmaýardy. O istesen islemesem kakaňdy. Onuň o hukugyny hiç kim elinden alyp bilmejekdi, bolup bilmejekdi. Be garamaýaklaň saňa näme maslahat berip bilerýär. Olar maslahat berip bilmez, awry em getirmez. Bir jinne pullarym bolmaz.
kıyın günüňde ýene-de danalara, bilegi zorlara hem barlara dayanmalarını bilip koygun. Sizin dana barly diýenleriniz ýa-da şu häli şinni tekrarlaýyşyňyz ýaly Allah diýenler, dini jeh tutýanlar isleýän adamyny satmaga taýýar adamlar. Şoň üçin men olary rehmetçekde älişnik görep, hägelçe günah etseler, men olary edil baý goýun ýardamagyny saljak. Goşa-goşadan göreni göz edip dardan atsak, diýerini ýere gömjek. Olary öz öýüniň, öz jöýtüniň bekbidi bolsa, başga da atýaryklar. Gaty äge bolgun, teresap bolgun oglum. Şamirda datqa uňda adamlar. Ýarmat datqa dini düşünilmäge taýyn adam. Haýhydyr bir gönezdina olary sürtüp birin garasyny sürtüpdir. Sen bolsa olaň nähak ganyny galaýsaň, o dünýäde şoň üçin jogap okumaly bolarsyň. Sen maňa gulak as. Jellatlaryň ýygyna doly. Saňa soň ýaman bol. Ishak kakanyň tarap ilerler bolsun. Maňa ýaman boljagyny sen ýerden bilýäňiz. Size kim aýtdy? O kakanyna şükür berdi. Yarım Hudaý hon, yarım dana diýerler muňa. Bar bilini üteni şerigatyň ýoluny bozýan diýip Ishak'yň gulak etini guratmak. Ondan näme üçin bir ýag ýetir bolup bar zatlara gatyşyp ýörke. Oňa başga işlere gatyşyp bolup tokşuryp ýörme diýilse-de aýdyn neden ok. Ýa-da düşmanlaryny küşgüreýärmi? Ýok kaka. Din hündinden dälmen. Yarmat bilen Şamirda dönüklüň ýoluny düşdiler. Dönüň bolsa jirafy ýekeder. Molla asan ýüzüne şakşaldy. Epesli wagtla pikiri sümme oturdy, soň kine bile söyledi. Men oglum Peygamberiň ýaşyl tuğu diýip gaty begenipdim. Ol İslamyň gowy sözüm daýynjy bolar diýipdim. Din ýolunyň skandang jirasyny berer öýdüpdim. Ýöneten Abdurrahman Abtaba süýlen tertleşeninden soň meniň bar şatlygym puç boldy. Sen Abdümümin begin diniň haky üçin edin işin pisledim. Sen öz halkyňdan hem İslam dininden hem ýüregleriniň ine düşürip barlym. Bedet diýip Ishak gaharlyň sözüni böldü ýerden galdy. Ol kakanyň jany batýan sözdüreşdipdi. Ol kakanyň garaýşyny da öýden bolan mehruwsuz ýigren gördü. Olar häzir bir-birine tirt bakyşyp dymyş bolýardylar. Ishak sabak sallyda garawl çagyrdy. Kaka, men häzir ýüzbaşyny çagyryň ölün. O seni öýüňe sen urudur. Sen maňa da men näme etsek bolýarmady düşünýän ok diýip Ishak söyledi. Molla asan hoşlaşman çykyp gitdi. Şondan soň asaly oldu uşmadylar. Beýnalar öz paýlaryny tär çaglary Andyjana golay oturuny ogaryp gitdi. Ol ägäli gelindirmän Şamirda bilen ýarmat hat ýollady. O hatda ýanky begleriň häkimligindäki ýerlere hanyň buýrugy bilen gelindigini, bu taýdaky eskerler bilen garby oýun geçirjekdigini, at üstüne oýunda ediljekdigini, soň bolsa ýygyna dolanjakdygyny ýetdi. O şäherdäki eskerleri şäheriň etegine ýollamagy towukka edýärdi. Geyip sapar çekip porgan bolan Şamirda bilen ýarmat hiç sad guman etmän. Gaýtam 4000 eskerli goşunyň gelenini begendiler. Ertesi ýerden ýaraglanan leşkerler Andyjanyň üstüne urdular. Tiz wagtdan bir ýerde kimde täze atlyatlar duşdular. Beýnalar tizden Şamirdany hem ýarmat tutturdy. Ol nizama düzülen goşunyň öňüne Ishak'yň hatyny okudy. Dönükleriň ikisini de nizamyň öňüne alyp geçenlerini. Bular öldürmek gerek. Dönügiň paý ölümdir. Olary haýal etmäli öldürmeli diýen tetler ýaňlandy. Beýnalaryň hut şeýle bolana garaşýardy. Ýenjiň diýip ol satlyga ýördi. Dönükler barada habary Ishak'a barıp aýdan adam öňe çykdy. Ol elindäki gödöňki gamsy bilen tä eli gusguly bolýança, gahar hili bir näme ýatışýança dönükleri näçe diýsen saýgylady. Soňra ol bütün meherläň öňüne dönükleri gylyç bilen para edip taşlady. Beýnazar iki atriyada baş bolup Andyjana girdi. 1876-njy ýylyň 2-nji ýanwaryna General Skobelov Andyjany gaýdy. Şäheri bir tarapdan General Trotsky, beýlek tarapdan General Kuropatkin, üçüncü tarapdan bolsa Wittgenstein hemde Baron Meller Zakamerski bilen Skobelowyň hut ýöz alkymlap geldi. Şäher edil ýylyň aýygyny ýar görünip duran Ak Çamak tepesinde General Galabaçowyň komandirlerini 16 top hemde raketa stanoklary goýulupdy. 7-nji ýanwarda Ary daňdanlar Andyjan top okuny tutup başladylar. Atışık tä awşamaşyny dowam etdi. Yeňiljek ýagan garyň astyna irkilen atyly şäher, göýüň agyny aýrygan harabar gowurlýady. Ala buruty bolup gara tüsde asmana göterilýärdi. Öýler ýerlerine şatyrdaşyp ýanýardy.
Minaretler güngleş kesfilen pagyş para bolup goýran bolýardylar. Näderin bilmän ele uruşýan terbarlar atay toplaryny şem gelen tarap atýardylar. Ýöne düşmany görünip duran ziýan ýetirip bilmeýärdiler. General Skobelov akşamak tepeden duran ýerinden şäherin gitdirse goýran bolşuna, arabaçylyga ýögülüşine keýp hornhyny diýdi. Göwn goşýar şarýady. Ine birden Skobelowyň atryýadynyň ýeňi tarapyndan uly dendeli ötdi. O ýerden meýletin ýygynan atly ýigitler şoş edýärdiler. Ýöne bu soýuşyň bulaýmagynyň mümkinligi ýöňünden duýulyp, madal taýynyp görülüpdir. Bu ýerde goýulan 3 raketystan bilen 3 top meýletinçiliň üstüne ok ýadyryp başladylar. Meýletinçiler başly barat bolup ýygy terpikdiler. Ýöne ýygynym ular polkovnik maşynyň eskerleri gyzyp başlady. Meýletinçiler başa-baş söwüşüp başladylar. Emma polkovnik maşyn ören salatyny kim başarjanglyk bilen ýygy çekilip, epetli aralykdan meýletinçiler tüpüň okuny tutup başlady. Ýygy çekilýäniň üstüne sürünje bolmady. Iskakyň içini ýyrtýardy. Ol häzir kele buzuny ýitiren dönüpdi. Eýdili pikir ýöredip birini okdy. Gahar ýygyp kekildigini gelipdi. Ol şopur tutdy. Hininäki üstüne awşa basýan möjegi salim edýärdi. Çeýre ýagdy üçün möjegin ulgy çağaryny alyp gaçmagydy. Olar goýramagy ýa-da olar taşlap baş alyp gaç bermägidi. Ýolunyň ýokdugy ma'lum zatdy. Gylışdy hem naýdaly ýigitler. Raket stanoklaryna hem toplary tarap otlukly topulýardylar. Olary käre dülmenem öldür onuň agy ýeri ýadylýardylar. Yüzden näli müňden biri düşmany öldürmäge ýetip bilýärdi. Ýöne onuň şobady öldürýärdiler. Iskak uly ýabyň köpürinden atly geçip barýaka, köpüriniň üstüne topagy gümmürdäp düşdi. Suw ullukan ak fütün bolup asmana atyldy. Köpüri şatardap aşağı çökdi. Iskak batlakyan ak köpürli torkunlaryň arasynda bir görünýärdi, soň gözden itdi. Nökerler Iskaka kömek bermäge aldylar. Ilki bilen suwuň ýüzüne onuň aty göründü. At örüpdi, häzir onuň maslygy akyp barýardy. Soň torkunlaryň arasyna Iskakyň gyzyl çäkmen gözi kaklaşdy. Nökerler kenar feýirip algap barışlaryna şobady öýlere suwurup Iskaka alyp çykdylar. Iskakyň jany bardy. Iki dakika ony başak tutup agdyndan suw baryny çykardylar. Emma olen tegim öýdüne gelmeýärdi. Ahyr bolsa golaýa düşüp ýarlan topakynyň gümmürdüsine gözlerini açdy. At berim. Maňa at gerek diýip ol öýdüne gelen desene dillerini. Oňa at getirdiler. Ýöne Iskak ýerini galyp bilmedi. Onuň aýagy döwülipdi. Ol iňleýärdi. Agyrdan ýaňa diýişden şakyrdy diýärdi. Gynanyp gyýylyp aňardan çykyp bilen okdy. Ýer bu bolýanda diýsen. Ene ayagam diýeneden ok. Oňa göwnüp berdiler. Allaha 100.000 şükür öýüň diýiri galypsyň. Ayak diýenden biter gider diýip onuň göwrümne bir näme giňlik saldylar. Boluşuna göre ayagyny saran boldular. Iskak ata minmäge kömekleşmeklerini soradı. Onu ata mindirdiler. Iskak inglemejek görüp zordan taklanýardy. Onuň ýüzüne sowuk ter gelýärdi. Nökerler onu eýerde käde tutup otyrdylar. Akşamak depeden gören Iskak dillerini. Bine hilbeýli bolýar. Bilen tek onu eýlemenmedik. O şobada da buyruk ýylan etdi. Depeni eýlemeli. Hemmeler şoňa tarap ýönelsin. Atly ýigitler depe tarap 3 kere hüjüm etdiler. Üçsünü de ýitdi baryn çekip ýyla çekilmeli boldular. Olar diňe ok saklap bilýärdi. Şagwa ýaly-ýagyan ok tirardylar. Ýyla çekiläýmekden başga şäre tapmaýardylar. Iskakyň aýagy güp ýaly şişdi. Hatda atyň gymyrlysy da döwülen aýagy sarskyn berip agyry hutjanyna batyp alyp barýardy. Iskak awşamlyk Asaka geldi. Uýunly gece Andijan topakyna tutdular. Ertesi birden hüjüm başlandy. Skobelowyň soldatlary şäheri 4 tarapdan kürdäp girdiler. Topakyndan goýran bolan derwedäniň agdyna şäher goraýjylar düşman bilen iň soňky demlerden sen darkaşdylar. Ölen adamlaryň maslyklary üýüşme bolup soldatlaryň geçek ýoluny böwüt bolupdy. Ahyr şäher gabanlar Abdurrahmanyň goraýan derwedine şähere girdiler. Ol ýaga garşylyk görkezjek bolmady. Onu başka bir zat ünje goýýardy. Ol ne edip diýeri galmaň arada sürün gümradi. Şu sebäpli ol 400 sypahy bilen derweden taşlap gitdi. General Skobelov bu amatly ýagdaýdan şopurdatyň özüni peýdaryny da şähere has işgindi söýdi. O taýyk haýl etmän toplary hem raket stanoklaryny ýetmek buyurdy. Ol özüniň güýçli güýçi ýaralarynda ýanyp şähere hasam gyzaja salyp ugrady. Şäher goraýjylar her köçäni ellen bermejek bolup san çekýärdiler. Yarag diýer ýaragym bolmady adamlar jeza bermäge höwüsek ýaglar bilen gadaply çaknaşýardylar. Terbarlardan hem spaylardan daşary bütün şäher ýylatam düşmanyň garşyna aýagy alypdy. Şäheriň üstüne Ingridin garankysy perde çekenine
Beginadar halis taptın nişan goşunun diýeri galan adamlaryny ýygnady da garşylyk görkemek bet edip 20.000 esker bilen gany boýulyp tüstösi entegem buru tapdyran Andijanan çykdy da Asaka boldy. General Skobelov Andijany eýledi. Şähere 100.000 altyn pul mösferini pas ýüklendi. Mundan başga goşunyň hajatlary söýlem şäher köp zat tölemeli. Andijanyň eýleniniň hakynda habar alan imperator Aleksandr II ýeňlenleriň alynýan aýlyk pulun 8.610 manadany aýratym tapawutlaryň eskerler hyýralamak üçin bölüp bermegi. Şu meseleni von Kaufmanyň ygtyýaryny berýänini elan etdi. Galahym ekspedisiýanyň ikinji tapdyram şeýle şoguly hem alit güle amala şaýatda diýip imperatorun ýoldan gutlugnamasyn aýdylýardy. Her wagtdan soň Abdurrahman Andijanyň 8 ýolsukdaky indi owasyny General Skobel bilen uçdy. Bu uçuşyk olaryň taýýarlanypdyr diýip hem saklamak boljakdy. Sebäp diýen Abdurrahman ýödüniň hem öz kowun barnaşlaryny janyna amantaklyjak bolup boyun fiýinýanyny ma'lum etdi. Iňňe nazar tutdy. Abdurrahman ýaragyny taşlady. Iskakyň edilip köküne palturdy. Diňe onuň özi lewdinden dänen bolsa ýene ýagşydy. Onuň ýygyny düşüp begleriň hem 20 gidipdi. Bar biýeme urram diýennidi. Bolar ýaly. Begleriň her ýygyny terkep müňlerçe adamly goşuny alyp gidipdiler. Goşunyň arkasynda bolsa halk bar ahyry. Iskak skala tapman saksı bolanyady. Olany hiç kime tanınmaýady. Beýninde bulaşyk pikirler atgalýady. Baş alyp çykarýardy däli ýürek howsala gaýgydan gyrmady. Olýadyr bir adamyň günäti üçin müň adamyň başyny almagy taýinli. Bir riwayet her şeýle Iskakyň hakykatyna gelýärdi. Günleriň birinde palta tokuýa gidipdirdi. Öňünden çykan agazy dannaman kesipdir. Biziň üstümizde kukräp gelen bir ýagy kimke? Ondan neçikde tapyp, nenede diýinip borka diýip ählagas bagyr beripdir. Şondan müň ýaşan arşowlary bizi görmek üçin demir paltaryň ýeköz gelipmi ştaýyk diýip suwal beripdir. Ýok ýeköz däl, oň ýanyna agaç taply paltada bar diýip agaçlar ýerlerden dillenipdirler. Ana ýene boldy. Eger biziň özümizden bir kömekçi bolmasady, paltanyň bir özüniň bizi gyrmagy güýji ýetmezdi diýipdir. Isak azymtyk ýylgyrdy. Egerde Minik dinastiýasy bolmasady, onuň Abdurrahman tetelli galsylary, ýene şoňa meňdeş begler bolmasady, bile paşa da, gubernator da gorkulu bolmazdy. Ol hiç mesele salman, tizden tiz atlary eýlemek buyurdy. Isak Margilana girenni, ýoluň iki gyrasına üýşen agyr mehelli tarapyndan gyzgyn garşylandy. Ömrüň uzak bolsun, peýgamber ýolundan serkerde diýip onu mübarekleýärdiler. Emma bu utluglar onu şatlandyrmaýardy. Ol diýişini gyzyp, kesin skyrman barýardy. Ýürek bolsa baslyp ýatan entek gopyp bilmedik gahar gadamyň agysyny çekýärdi. General Skobelov Margilana hüjüm edip başlady. Orta asyrlarda bina edilen palçyk diýwarlar topakonyň darbyna çydap bilmän gürpillep gaýdýardylar. Üstüne de şeýle diýwar daşyna aýlanan şäher gabamak Skobelowyň goşunyna ölen atat düşüpdi. Nähir kynym bolsa, entekler ýög halky uğruna açyk meýdanyna ýüzbüý darkaşmagy näler küýteýän Iskak 5.000 goşun bilen hem de 40-dan gowrak Hytaý topy bilen şäherden aman taşyp gitmegiň ebetini tapdy. Ol Margilanyň uzakda bolmadyk Hoja Magyzyň mazarynyň ýanyna düşläp harby soweti çagyrdy. Iskak eginde postuny ýaskynja galyp, saralygy döwlün aýagyny ileriye uzadyp hormatly oruna oturdy. Töwerekdekiler özara näçe ýepleşdilerdi, jedelleşdilerdi, maslahat berdilerdi. Ol gaýgyly görnüşde kesini çıkarmakdy. Oňa gönümel ýüz tonlaryny hem ona tesipmady. Eýsem ol näme aýdypdylar? Ýagdaýda agyrdy. Onu da aýdyp diýerdi näme agyrdy. Halkyň içine alжырыңyryk düşüpdi. Goşun bölünüpdi. Bir ýanyndan ýagyýalygyş, beýle ýanyndan iskebul paşa etip gelýärdi. Başyň tokury ýerge almany. Çekeleşe maslahaty ýönelýär 3 topara bölündü. Bir topar Abdullah begim pikirini urlaýardy. Ol kokandy taşlap, oşo, onun aňyrygam dağ tarapyna, sarwat hirileriniň mesken son ýerlerine bakan aýda çekilmek teklip edýärdi. Onu hem üçün bile peýdar boljak diýsen edip Abdullah beg zanykdy. Onuň ne şeýle peýda bar. Bir arkaýyn gyşy geçirer. Goşun toplar, täzeýliň ýadyny bolsa, ýa siýliň bileje düýe tarap ýürüşidir. Hökümdar, eger bir şey etmek başardy aýdy, onu Hudaýa gargap otur diýişi ýok.
garanyny mödüň görüň. İshak'ın gaýany Muzaffar Şah Abdullah Begin pikirine garşykdy. Ýöne aslynda onuň kom şo pikire saryndaşdy. Olam ýyda çekilmek ýöne garategin taýa çekilmek maslahat berýärdi. Ol bir wagt öýde ony Reýim tarapyndan şo ýerden kowulupdy. Eger Muzaffar İshak'da galan harby güýç bilen garategini ýene-de ýalyp boljakdygyny, Reýimi dyýda çökürmek başarçakdygyna bil baglaýady. Muzaffar şey dedi: "Garategin ölen gözelýär, bereketliýär. Bir arlygy şo taýda bolar" diýen zarar. Begdadan ören doguraýdy şiýaly ýaşkyn badyna fil fuulary bilen düýe tarap ýürüş eder. Bilen garateginne adamdan 20.000 goşun ýygnajagymda gözüm ýetdi. Şeýle goşun bilen Fergana dolanyp barmak ýaman bolmasa gerek. Maslahatçy Mädemin ulan ikisiniň teklibine garşykdy. Ýa-şy, bar bir goş taýy, soňam dağ taýa gidelim diýdikde. Ýa-da bar bereketli garateginne mesken tutalım diýdikde. Eger şeýse hökümdar, oýlan görüň. Bir şu taýda düzde galýan ilaty näme günah alar? Maňlaýyňyzda kini görüberiň diýip bir olar taşlap gidip bilersizmi? Bagşdan göre, bagtyar hökümdar. Biziň akyl getirişimize göre paýtagyt bolan üçin bir kakandy taşlamalylar. Bir kokantda galyp, bir halaýyga arkydan solup bileriz. Ýa-da bolup bileriz. Belki näletkezde Nasreddin'e garşy, doňgyrek zulümkär gubernatora garşy göreşim dowam etdireriz. Büyük pikirin üçünün de taraftarları vardı. Jedel uzağa çekti. İshak döwrün aýagyna sypa oturuşuna dawa edýänler gaby gassanyň syndaýady. Onuň şüýke tartypdy. Edil gözüniň oğdalyndan yaraly ýol bolsaýaly, onuň kalbyna gahar fiili mewjudýady. Ol şo bolşuna da oýlanýady. Kim dönüp görüp biler. Ýa-da edil meniň gapdalymda oturup süýji söýleýänleriň dostluk hakda mahabatly gurlaýandan biri bolmaly. Eýsem o kimkä? Onun nazary Abdullah Begide saklandy. Ýok, o bolup bilmez. Eger men bilen goş niýetli gozama Kurmanjan Dathanyň batyr ogluny da guman etsem, onuň başga kimi anyp bilerim? Başga kime bil bagdap bilerim? Ýok. Soň onuň gözüne ýöz gaýry Muzaffar Şah taşdy. Bir kişi men bilen akbany birleşdiren adam. Mümin Ferker, Begnazar batyr. Ýok. Bir kere maňa iki garagymdan mugtwarly. Mädemin, maslahatçy Mädemin nisikkä. Näme şunu beýle oda köze düşýär. Aýagy şeň ýerde ogurlaýaly. O bir taýda näme gaýryny diýek. Ýok, men maslahatçymyň aýdan datlar dogry. Hoş gününe hükümdar bolup, gara gününe ýöz janymy uturmagy gamynyp, halkymy taşlatan, halkyň başyna näme günler düşer. İshak özüni köçürtürjek boldy. Ýöne dönüp kim kädiýen sowalyňa ýynjak bermeýärdi. Beýindiren sıkmaýady. Olyň soňundan görüldi. Maslahatçy halka näme bolsaň şo bolýar. Onu taşlap gidibermek ýagşylap dogry etdiňiz. Dip Ishak ýa-da haly urlap başlady. Eýtim de bolsa, alazyň näme? Bizde başga ýol ýok. Eger bir oýrançyk hereket edäýsek, goşunlaryň ýasaty bölüginden juda düşýärmi? Ýa-ni Begdada dogry bellädi. Akylly hem dogry gurrun dämeýsem şo. Mädemin hum gyzyl bolup gaýdyp gepilmedi. Hemme zat Allah'ın ıhtiyarına. Şondan beýden şep başga ýmyrlap bilmez diýip oturunyň birden tez çykdy. Onu näme? Garategini taýýat düşýär. Ähtimal şu iň dogry çykalgydyr gadardanlar diýip Ishak öz elini netijeni elan etdi. Muzaffar Şah'nyň keýpi göterilipdi. Olaýam garategini öz eline alaýyndyr öýdýärdi. Ol haýsy ýoldan bolanyny da garategini beý bolmaly. Şo maksat onuň iň belent arzugydy. Onuň şün el ýetmez altyn halkady. Beýleki pikiriň tarapdarlary Ishak'yň pikiri bilen ılaşmaly boldular. Ishak dönüp kim käzanlarym, kim kädiýen manydy. Adamlaryň ýüne öwran dikkatli garap çykdy. Ishak Abdullah Bege hemde onuň atryadyna oş tarafa urma buyurdy. Bu atriyat Gülşany eýlemelli. Şo ýerde kışlamaly hemde aşaklyp göle goşun toplamagyň gamyny ýemelli. Ýürüşe taýýarlanmaly. Maslahatçy Mädeminiň hemde onuň başdonlugyna kakantlylaryň ýüzleri tartdy. Olar ýedil duýdanhy boýuny ýypatylyp, daňylyp garan itlere salym edýärdiler. Ýetim burada hanyň buýrugyny amal etmezlige bogunlar usman gepse üýünse Ishak'yň ýerine düşmeli boldular. Eýişiň Allah'yň ortun Ishak.
Bizi gaýet etmeli işlerinizi edişdir. Aly baharda sizden habara garaşarsyp, Abdullah bey İshak guzoklap, hoşlaşıp dur kayıttı. İshak 2000 hoşun. Toplar yüklenen 300 yörük kervanından Garategine taraf yola düştü. Ol yol boyu pikir uğrayadı. Ben Garategine gitmegimi gösterbildim. Etmegim doğru mu ka diyen. Garategine'nin küçük bir ilatı var. Onun davalarının işi yok. O yerin ilatı mukaddes paydağı seçti diye. Eylem o hoş ne eylike. O yerde Abdullah Bey var. Şu yeterlik. Yönü Zülgöde de halk bağırı gârlı ahırın. Doğrudan hem. Kokanı eylagıdı. Köşkte otur gerlerini çıkvarırka. Beytmeye gücünü yüzden alacak. Bir yanından Hudayar Beyli yanından onun gücüzüğü nasıl ettiğini doğursalya. Üstlerinde kokanının divarları İskabul Paşa'nın topakunu çıdam eder mi ki? Topakunun o adını düz gelip bilir mi ki? Eğer çıdamazak orada onunla biri kokanını sağırmak neyme gerek. İshak atın başını çekti. Doğru. Şey deliğin diyen medeminni. İshak yolun kırasına sıkıp durdu. İzden geliyen koşunlar seyretti. Serkerler, eskerler kısa vurdular. İshak'ın neyim için saklananlığını hiç kim sorap durmadı. Onun öz burada hiç hata etmedi. O şimdinin nazarını ıyda dikip durdu. Salı edip geliyen Halit'in medemin görünü. Onun bolup gelişi İshak'ın şüphesini önküden güçlenirdi. Ol gaherlinin gaçlarını sıtıp medemin attan düşüyense karıştı. Tamam saklanıp bilmeyen kıygardı. Ey sana değil ya. Yöre saltırap. Yöredin itiren medemin donup bağırlı. İshak varma gülün medemin ürközdu. Esmat, canı tutsak et, deyip buyruk verdi. Yankayların üçüncü teklip, düğünün teklibi bulmullip, İshak aygıtı netice etti. Ol kokantıların teklibiydi. Meademini, hem de onun meslekteşlerinin yeni de 20'sini mazarı bağırlaştırıp oları garın üstüne yüzün yatırdılar. Masarçı, kim sana biri kokandı alıp var dedi. Özağına kayıpın gelsin. Doğrundan geldi ait deyip İshak attan egirip meademini ağırıldı. Soğuktan yana titir diyen meademine söz sıkmayadı. Ol ağıran doğdukları meyakyan yok, gözünü tüyüp yatırdı. Esmat onu gamsuyla saygılarını onun dine ingirli sıktı. YouTube Mirasım kanaly. Benäme deyip İshak, bağırlı vaatı bir yerinin eğdığının sinden sıkan hatı görkörüp onu kıssadı. O hatta Abdurrahman'ın mührü vardı. Ano koşatı, kimin mührü? Medemin gağın sıklı tüykürülüp, yüzünü beyle yana soğudu. Ol yürümle kayıldı. Men olar aytmalmadım näme fiirilmarsıňyz deyip. İshak gaharyny bäsgelip bilmän haşyllady. Başga söz diýmedi de atyna aňyrlygyna diýip süredi. Beýleki 20 kokantlynyň hem edil zanyny soýun ýar edip damagan saldylar. Ak gardy, gylgyn gyrmyzy gan aly usyp ýasyrdy. Goşun ýöňe düşdi. Gar gurap başlap gaýa tutdy. Gar göňe asmagy bermeýärdi. Üstü başyny tolgudan oldurýardy. Ýaşlar bir sene barynlaryň birim at üstüne oturmagy sydymady. Olar soğuk alyp barýardy. Olar ýylanmak niýeti bir atdan düşüp atlaryny ýyryp gitdiler. Düýreň üstüne sagary hem aýarlary bardy. Gar gurryň üstü başyny göm, gar tümmekler süýşüp barýan ýaly. Düýrer alzyrap bagyrýadylar. İshak orta grupdan barýardy. Olam ilim görýän görgüsini görýärdi. Ýönül häzir soğugy sydmaýardy. Agyrdan agar howsaral pikirler oň beýnine atsalýardy. Ol ýöňe soragy baryny berip, hiç birinde ýydyly jogap tap bilmän horlanýardy. Ol hiç kimden maksat soramaýardy, hiç kimin ýüzüne garamaýardy. Öz-özüne gahar gelýärdi. İshak ýadyr aýrylmagyň pikirinin başga dadyň aradasyny etmeýärdi. Abdurrahman her işini onun gözüne gelýärdi. Her gedek ýatlarny da gahar onun ýüregini ýarajyk bolup heýzan halýardy. Düýrer bolsa bagyrşyp şo gidip oturýardylar. Üç korganyň ýanynaky ýolda olary öňünden çykyp garşyladylar. İshak begiň ertirden bäri ot ýakylyp taýynlanyp goýran öýüne ýerleşdi. Ol pişegine söýenip poglagy ýerdi de aýak çekdi. Telpeginiň garyn kakışdyrdy, postuny çykaryp gap hyzmatkaryna berdi. Bir tegili tagdim edip turan beg bilen salamlaşyp çaýa girdi. Öýde başga adam ýokdy. Beg hodan oklap İshak'ın öýel bolan aýakgabyny, geýim gezimini çykarmaga we gowy egilmaş geýmäge kömekleşdi.
Şondan İshak ojagyň başyna gelip oturdy. Ol aýagyny uzun salyp oturşyna elini oda soýýady. Uludan demin alyp, "Ey Allah, şuňa şükür" diýip saraja tamardy ýady. Soň herkerler hem bir ýere gelip ojagyň başyna geçip ornaşyp oturdylar. İshakyň döwren aýagynyň ýyla doň söýdirip, ol ýüregi düşkün sorkulla urdy. Ol iňlemejek bolup, ähli güýjün tiýjeýärdi. Şuňy ýylan İshak bir sak üşänligini bilip galdy. Onuň ýendam jan foka salan ýarly, rahatlyk güýdäýärdi. Şo bir bolşundan dym oturun bir İshakyň ýagdaýyna agdy da per ýatlyk getirip ony İshakyň tirteginiň aşagyna ysyrdy. Gylgyn çay getirdiler. İshak çay içdi, kıyınlyk bilen oturdy. Onuň maňlygyna iri damjary düýrüpdi. Eýdem bolsa onuň bar ünti öýdüniň jogap tapmaýan sowalyna jemlenipdi. O bu sowally näçe diýsen, üntin sowjak bolsa-da eger bolmaýardy. Ol iňleýärdi, hem başyny ýaýkýardy. Benem boldugy. Dünýäde nämeler gopup ýör? Ne zamana gelip ýörkä? Beýleklerin äýle şoňa seredik seslerini çykarmanak ýurdular. Gam çekýän adamyň ýanyna gürleşip oturmak ýa-da Allah saklasyn, gülüp oturmak gata aýyp görýändi atdy. Herkerler diňe bir-birine gamgyň nazar aýlamak bilen şäklenýärdiler. İshak tiskintirdigine dayandy. Gözlerini giňden açyp tögürüň näkleri şuýgun nazarly gözlerini geçirdi. Sala amylganan wagt aýylgyn spor düýüş göräýdim ki. Indi kime onuň göwüni garagy diýäke. Oturunlary gorku gurşap alyp iňler jümşülläp gitdi. Her kim ýöňüne düşülmediğini dileýärdi. İshak kim-kimden huşuna geldi. Bir näme rahatlandy. Uludan demir alyp ýene-de öýüni günne goýmaýan howsarly oýlaryň köýünü üzdi. Indi bir näme elini gelýän adamlar kak. İshakyň ýüregi bir takat görtüldi. Hökümdaryň diýen zaraty gelmeýärmi kädip sorama batyl geder müminni. On töwrüň näkere bırakdylar makuldylar. Dogry aýdýar, ras aýdýar. Biz öz gurrumyz bilen hökümdaryň dem diýen zalmagyny diňe piýasel berip bilerdi. Ýöne hiç kim birini gowsunmady. İshakyň pikirini bilmek gerekdi. Olar beýle köp oýa watan İshakyň nämeňiň pikirini edenini biläýdiler, kim görmeýän ýarydylar. İshak dogrudan pikir köýelinde guluşlap ýüp halis ýorlupdy. Ol ağırlı ayağını el bilen sipap gaçlarını sıttı. Soň ýatsyp ýşardy. Saklaw güýçlenlerin. Esgerler, goýmadary dem diýen zarsynlar. Ertiren bilen ýola düşmeler diýip ol pesay urdy. Leppe hökümdar. Aýdyşyň ýaly ders tagsyr. Amal ederiz. Nökörler hem serkerler ellerini kökrökleriň üstüne gowşuryp İshaka garap götünjükläp barışlaryna bir-biriniň ýygynyň gapydan çykyp gitdiler. İshakyň ýörüne bir zat diýjek bolýanyň gözünden aňyp beýnazar aýak çekdi. Oto boşap galypdy. İshak gözlerini ýyldyryp ümmiren beýnazara has goly sagyrdy. Beýnazar eke. Inni ikimiz ananryar adam galmady. Inni şonam götdür. Men senen haýyş edýän, garawullar özüň moýuşturyp özüň barlap durdyp, İshak öz göwünde düwen ýetin açdy. Ýyzyltyň asmaň. İsa'yke. İzilttin asmam. Beýnazar jaýyň 4 tarapyna da garawul goýup, olary adatdakylardan has güýçlendirdi. Diňe şondan soň serkerleriň ýerleşen öýüne duranyp geldi. O ýerde ýaň toklu soýup gadyna tutdylar. Serkerler Beýnazaryň gelenine hoş boldular. Hoş geldiňiz Batyr aga. Beýnazar töwre geçip ýuwaşlyk gören töwrüň synlady. Görse Seyit Mewlan bege gözüşmedi. Oňa ýol tarapda taksir edýän garawullaryň başlanmagy haýyş etdi. Ol bir azrak wagtdan gelmeliler. Şeýle goýdundan Beýnazar rahatlandy. Beýje Mewlan beg aýratyn sak görnýärdi. Ol göze dürtme garankynyň içinde edilip ýaly gözüni jüýjerdip, ähli daşky garawullar barlap çykdy. Atyň boýunyna ýapyrlap ýekede sygyrdyny tutturmazak bolup dikkatli diň saldy. Beýnazar garawullary üçgedek barlandy. Mewlan begin oýadyna göz ýetdi. Ýetigi bolgunyň seýtdip, Beýnazar üçinji aýrada da oňýlandy. Hatyrjym bolaýyň Batyr. Mewlan beg ýene-de garawullar barlamagy ýöneldi. Ol daň ümüş tamşyny, soğuk gelin giýjäniň garanky şalyny hüýdüleýän sagy at toýunyň sesini eşitdi. Seyit Mewlan beg atla tarapy urdy. Kim denip, ol atlydan adaza sorady. Men Seyit Mewlan beg diýip, ol özüne berilen jogapdy öýd adyny eşitdi. Mewlan beg atla hat gatmyjyranna, ol Mewlan bege ýekagy söz diýdi, atyn saptyryp ýene-de tüm garankylygy siňip gitdi. Seyit Mewlan beg ağzından çıkacak bolup uryan ýüregine bäs gelip, garawul postlaryny aýlanmagan dowam etdirýärdi. Ol uklandyr oýurmaýardy. Şirim etmän ýüren garawullara bolsa şeýle diýärdi. Üşäňdiň o Batyr. Men saňa derek garawulsuz çeken göre sen gitdi ýylyn.
Hudaýa şükür, dünýä asydyr, hiç şey ötüsüp ýok. Ene daňamatsyk. Şeýdip ol garawullary ýeke-ýekeden uğra diýdi. Garyň aýagyň garan kyjanyň sinne kim ýyljak gerden ýüde görsin. Garawullar öz bolýan öýlerini dargadylar. Tezdenem füýzy ukatdylar. Begnadar şu wagt ýene-de garawullar barlap görüň makul boldy. Ol şüýheli bir şygyrdyny eşitdi. Ol ýözüne tarap bir atlynyň ýakynlaşyp gelýänini gördü. Begnadar diň tarap öz atyny bir oýun içine bukup goýdy. Şu wagta mitler ýabşynyp ýürüp başladylar. Ataýaryň dükürdüri eşitdi. Tüpeň desler ýaňlanyny. Atryat batga düşdi. Begnadar İshak'ın yatan öýüne tarapy urupdy. Duýdansa sogrundan haýaty üçin nökerler näderini bilmän bir biýany bir oýany ýödürnürdiler. Sagy topuldylar, olar okula garşylaýardylar. Soňra topuldylar, şoňa ýardy. Sakarat ganyt baglap uçdy. Begnadar biýsa kogluýady, alňaýady. Biýmahal dökülen ýagy atryady saat töwrekden gabap, äl tarapdanım ok tutýar diýmek boljakdy. İshak ilk tüpeň ses çykan badyna uýandy. Ol ýatsygyň astyna pistelýedi saratyn aldy. Maýyp aýagyny munudyp gapa tarap topuldy. "Ey adamlar, gany goýanyň." Oň ýerinde pistelet duýdanlykda göçdi. İshak goýda biriniň iňine hemde üzlem saplam doga okap ýer ýarlaryny eşitdi. Gapynyň aňyrdy alzyraňyrykdy. Goýkan maldy kasmana galýady. Ahyn ara dünýäni tutupdy. Atlaryň haýgatlyk işine ýan sesler eşidilýärdi. Ishak şu pursatda haýal bitýän aýagyndan ýiti agyryn sızdy. Çünki ýütürdäp gitdi. Ol zordan gapaty ýönüklep bardy. Şu ýerde de göýde garan grafikirli. Gidlenin. Orlaşyp durmaň şart bolun. Dağa tarap ýa-da şekeriň dağa tarap diýip uluklardan bir ýerden Begnadaryň sesi oň gulagyna geldi. Inni iki tarapy makýady. Özüň haýfy, ýagy haýfy tanarýarlady. Atryat dağını karla dağa tarap ýabdyny berdi. Her kim ilki bilen öz janynyň gaýgysyny edýärdi. Başaranyň başyna diýilýär, her kim özüni, öz ýakynlaryp gaşy radydy. Bu gaşagaşlykda bar zat bulaşany meňzeýärdi. Eneler sagarany öldürsüp, zylowyny üden atlar bagyrýan hem depşip kapyşýan düýreň arasyna jeglanýardylar. İshak huşuna geldi. Yine huşuna gidýärdi. Ol Begnadaryň alzyraň sesini eşitýärdi, ýöne jogap gaýtarmagy rowat etmeýärdi. Ýöne Ishak Begnadaryň eliniň öz aýagyny sypaýanyny duýup ýene iňirledi. Aýagy näme boldy diýip Begnadar haýkypdy. Ol sesini endirdip Ishak edil sağı götürnýäli ýerine götürüp urdy. Ol Ishaky fakaratyny mindirip ödüm onuň sırtyna gonnudy, şahsy sesi bilen aty gyssap jöňokturdy. Ishakda asany goşunlaryny murdy. Onuň gara tegini ýeteri, onu eýlep elýärdi. Ol şu ýerde özüni dürsep täzeden ýaraglanjakdy. Öz baýdagyň astyna kän sanyny goşun ýygynajakdy. Ýar gelirim görün öz üstüne täze güýç toplap, şo goşun bilen dağdan jülge tarap baş verme fiil akym ýar bolup enterjakdy. Ishakdan ýa-da eşi tutap duran Abdurrahman Kokantly, Mädeminiň Margelanly Mewlan begiň süýlen onuň her adymyny ýygyrlaýardy. Ishakyň atryýadyň dağa tarap ýülegürün häzirki burdadyny, ol bu ahwalat haýdan haýs Skobelew hat süýlen habar berdi. Skobelew hem öz gelegine urtut meller Zakamerskiň başçylygyna Kazak atly polkuny Ishakyň ýerinden kowusy berip oňa Nasreddin bilen Abdurrahmanyň goşunlaryny kömek hökmünde goşdy. Polkovnik Miller Zakamerskiň Andijanyň çykyp hiç ýere düşlemän Ishakyň atryýadynyň ýerinden kowup şäher saglary onu gaby gosaldy. Atryýat kowuçylary ýygylyk garşylyp görkezlerden ejidi. Odalym ýady o adamlar tüpeňleri gulagyny gapyp barýan sesine tiskinip oýandylar. Ok olaryň üstüne sagy ýalyýardy. Nökerleriň köpsi boyuna giýenini aňladyp, ýüzüni ýere berip ýatdy. Ishakyň ýük bar ýüklenen 120 düýrü kelgenim ýere salyndy. Sym pytra gelen atryýadyň aman garyn bölekleri Isfayram jülgesine tarap çekildi. Olaryň bar 30 adam barabardy. Ishakyň ýüzüne terdir ýarly juda terde çökdi. Seyit Mewlan beýse satdy diýenne Begnadaryň sesi gardan ýa ýendirip çykdy. Garawullar öýle-öýlerine goýbereni şol. Inni bolsa o biziň ýerimizi ýyzap gubernatoriň sallatlaryny alyp gelýär. Batyr aga, inni bizi näme garaşýar diýip Ishak ýaňsyly ýylgyrdy. Meniň hemme adynyň ýan. Meniň ähtimal saňa döňüp diýseremen anardım. Bir ýam aýdylanda. Eýsem bular dogry gerek, Batyr aga. Biziň halkymyzyň hem akly saşyp ýörülmäge şemeli. Köp saklanma hatarlydy. Goýunyň ýetämi ahmally. Şonuň üçin meni de ýoly düşdiler. Isfayram derýazynyň kenaryny syýryp urdular. Kätere derýanyň say ýerini peýlep, typansak daşlaryň üstüne ýörep, o kenara geçmeli bolýardy. Kätede atdan düşüp, atlary ýydyp gitmeli bolýardy.
Ýagdaý kıyyndy. Muzaffar Şanyň läýlik gyýry atyň üstünde oturup ýol geçmäge duran ýerdi. Ilkol üstü rahat salazy saýkan baryan düýä minipdi. Ennol düýede ellen gidipdi. Şowga gömgöp bolan burnuny çekip biçara şo aglamjyrap şo bir sözüň aýtalýady. İsfageke sadagaň bolaýyn meni güldürdi diýin eke. Muzaffar Şah ýüzüni gözüni ýeňşelip oňa täzik çelap agdyny gelen söýdi. Onda doýanan agatyny goýmaýady. İskapdym barýady. Bidiňe düşekde alışmaga yaraýan. Ol aýalynyň ýüzüne de bakman atyndyryp barýady. Olar Şawbay gowyna goly ýerde aýak çekdiler. İskap ýerden düşmäge kömek etjek adama hantymasy gelip töwrüni garanjaklady. Ol ýerden bir ýerni tagtyrywana salyp alyp gelýänliklerini gördü. Berilýdim ki. Ol Hanika aýym diýip beňler düşündirdi. İskakyň ýüregine ýene de aýaryny bolan ýakymly duýgy goýandy. Beňler oňa atdan düşmäge kömekleşdi. At soýup nahar häzirlediler. Gize şu ýerde bolurlar. Ertegirden olsa sıkmada kıyın geçidi taraf yola düştüler. Reyim Şah İskak bilen Muzaffar Şah'nın golleşip gelýänini eşitip, müňnükörlü saýlama goşun bilen olaryň öňünden çykdy. Ol Muzaffar Şah'nın ýöl körükün bilen ýönüge gelmeýändigini ören ot göz ýetirýärdi. Eger ol ýeňe aýsalar, oňullyk arşmalylygyny ýetip düşünýärdi. Taby gaçan, hor düşen gelmişekler gol gylyjyny ýalaňaçlap garşylady. İskak uruş tebirini kakyan eskerlerin sesini eşitti. Asmanına galgıyan yalruk kılıçları, galkanları nazar düştü. Ol gari teginden gaçbatalga bulmuzuğunu ağındı da atların başına iyide yugurma buyurdu. Olar darağıt korgana dolunurlar. Gozolun sürün heyazlıkta fulun sürünün bolşu katı gözgeyinine. İn batır durnuklu yiğitlerin yüreğinne kızı oğdu da yönüptü. Eller soğuşuptu. Teorege perguayfız garap ora hayırlık verin yol geçýärdiler. Hiç kimin inni näme etmeliligini pikirini dedikleri noktu. Ene bir gün Daragat gorgana hoş habar gelip goşdy. Abdullah bey gubernatorun soldatlaryny Gülşah goýbermeýärmişin. Ferganada dağınıp düşen gozulanyşy goşunlaryň aman galan bölekleri tögüşi dowam etdirýärmişin. Halk hem iň soňky demine seni tögüşýän gozulanyşyra kömek berýärmişin. Bu habar eşden İskakdy ýene de umyt uçuny ýönlü. Gany ar diýip tolgundy. Habar getiren dinläp İskak bütün gowrasy bilen ilerler bolsunny. Ýeri onsoň o taýda näme bolýardyň? Halk entegem tögüşýärdiňmi? Ýörüň bilen gidelim diýip hemmeler aýgytly karara geldiler. Gasyp kep sürüljek, ömür sürülmän geçdi. Beňnadan eke diýip İskak batyra bakan ýüzüne gördü. Tiredil häziriň gözüne sopy gorganyň üstü bilen Gülşah tarap ýolady şuň. Datka aýymy biziň ýagdaýymyz bolşy bolşy ýaraýdyň. O bize kömek eder. Biz bolsa Fergana bilen gatnaşyk açmaň arazyny gözläli. Onsoň batyraga bir näme müddet geçen madyna bir taýa safar göndermän gamyny. Biziň ýagdaýymyz seniň özüň bilet. Beňnazar dynıp durşuna başlatdy. Ol şo gün ýola şaýlandy. İskak oňuly goşlaşmak üçin galjak bolanyny mümin oňa söýüp berdi. İskak anam kim umyt bilen Beňnazara garady. Ýoluň ak bolsun diýip o guzugyny açdy. Olar mäkem guzuklaşdylar. Hoş galaňajan. Gamly günümdedir. Hoş günümde de men arkadagym. Salamat bar. Ýurdun algyr bir güdi. İskak entegen Beňnazaryň elini goýberin okdy. Biziň öýdümiziň ağlamagymyz hiç kime gerek däl. Ýagdaýym uýgurlygy ýok. Diýer gelip görsek görberer. Akbar tersine süýsede etsek lazım ýok. Ýaşan ömrüňe kaýyl bolmaly bor diýende İskakyň sesi endirip çykdy. Meniň o dünýe bir dünýe senden nägeligim ýok. Ondan sen batyr. Eger men Hasanym bolsa bir wagt sana agramly sedaýdan bolsam, ýa-da başga bir zatdy göwnüme degen bolsam bagyşlardyň. Qadardanym, näme goşlaşýaň? Näme üçin goşlaşýaň? Meňem o dünýe bir dünýäde senden närazy bolan ýerim ýok. Şeýle gahrymanyň ýygyna düşüp ýalňyşanlara ümidim ýok. Men seniň üçin zanym bermäge taýyn. Eger seniň ýöňde soňda bir gün aýdan bolsam, eger bu ýurtlaryň yaramaz amal eden bolsam, sen meni bagyşla diýip Beňnazar özgeligini söýdüdi. İskak munyň arty gepläp bilmedi. Ol bir şeýine söýenip sala aranjyrak durdy. Ah, biçare diýdi. Beňnazar birden soň kuwatlarda İskakyň biçak üýtgäňini aňşyrdy. Ganatlary gyrlanlaýsyn. Beňnazar harra ýygyny öwürlüdi, aňyr ýöredi. Ol ýözüni urudýan müminiň ýüzüne de baraman adaja hem sakanyp gaýtalady. Ony gora saklagyn. Aýagyn ony. Beňnazar ýüzüniň göz ýaşy edilenden görkezmejek bolup, birdiňinden ýözüni eýeriň üstüne oklady, sakar argamak atyny ustady. Gozolun hereketiniň düýp teýkary bilen soňuna çykmak,
General Skobilov'un kış ekspedisiyasıyla jyda bir atryadının güýdip turup durýardy. Atryada ýol berdim, kömekçi hökümünün Nasireddinin saýlama atly ýigitlerim goşulypdy. 2 günläp diýinman gar ýagdy. Gözel Fergana zülgeti akly basa beripdi. Ola köýnük geýnen gözel dinan ýar kümüşde uşunatýardy. Zülgeti her ýerde mesken tutanyp bolar. Alla oradan hem aýyl-saýyl görünýärdi. Olay ultumdaky owalardan itlerin üýrýän sesleri eşdilýärdi. Howa sowukdy. Atryat uýun gara ýylan ýaly ak garyň üstünden terkeş urap barýardy. Nayman owasyna golelöş berenlerine atryadyn öňünden owa adamlar çykdylar. Olar gaty känemde eldi. Olaryň öňlerini biri bükülen, ak sakkary guşoklugyna düşüp ýatan goza kişi bardy. Olaryň hemmesiniň eri gurşawynydy. Öz niýetleriniň päkdigini ýaňytmak üçin birlerine ak ýaglyk tanıtdylar. General Skobilov atyn taklady. Nasireddin hem onuň gatlaryna gelip aýak çekdi. General Nayman owasynyň adamlaryny sessiz ýynlap durdy. Nasireddin orada gahardan, ýigrenişden ýaňa eýerde arkaýa oturup bilmeýärdi. Näme üçin orta howlugyna okka? Näme ýaka? Näme üçin ol bulary gyrıň diýip buyruk bermeýärkä diýip Nasireddin içinden pikir öwürýärdi. Adamlar barda kaýyl ýaly, barda parksy ýaly görnüşde tömerişip durdular. Olaryň boluşy öýdük barlarynyň kerekelnegini düşünýäni salim edýärdi. Ak sakkal goza garyň üstüne çöküne düşdi, tagdim edip şeýledi. Ey Adam atanyň ogullary, rehimdar bola görýän. Sowukdan ýaňa ýüzüniň perdesi öndilmez, üfedler terjim etdi. Skobilov göwn etmesik gülen it ýylgyryşyna edip ýylgyrdy. Goza sowukdan ýaňa, hasy beter tolgunmadan ýaňa saňgyl edip durşuna, generalyň jogabyna garaşýardy. Beýlekirem çöküne düşüp, jogaby gulak gabardy oturýardylar. Şey diýseňizler, ýerundan uruşup bolduňyzmy? Diýip general gepurdy. Entek dilmas terjim etmezden has odul. Generalyň gepuruşyndan hem gozo ýagşylyga garaşmagyň netijesidigini aňypdy. Şu sebäplem gaýraty galyp başyny göterdi-de, generalyň tegerekden mawy gözlerine çiňlerip seretdi. Gozo bu gözlerde gahar galap owadyny gördü. Ondan gozo ýene dillendi. Biziň danylymyz sebäpsiz ýere o tutuşup gidibermez diýe. Biziň hanymyz juda gadaplydy. Şoň üçinem halk öz nägililigini bildirmän durup bilmedi. Ey Adam ataň bagtly perdendi. Bir köpü geçip ady galyny gozalar. Neresi sağalar hemde şum täli dul hatynlar bolup, siziň öňüňizden günäli başyma degip diýer çöküp durur. Hem amanat dileýär. Näme? Nasireddin gadylýardygyň üdäjek bolup gaýgardy. Ýöne Skobilov entegem buyruk bermeýän üçin o tezden guyrugyny ýamdan aldy. Şonda da onuň gözi hanasyny sykyp gelýärdi. Gözüne okup bolsa gozany bir wagt atyp öldürjekdi. Dilmazyň sözlerini dinlän Skobilov öz gelin kararyny aýtdy. Topolonsylara hiç şeýlere emedip bolmaz. Bularyň baryny gylışdan geçiriň. Dilmaz ýa-ha neneňi terjime etmeligini bilmedi. Ya da şu buyruğu mehelle bakıp ıglan etmäge boğunusmadı. O şadamıp durdu. Gozoğuna sorğul nazarın dikenine ol yüzünü başka yana soğudu. Bir yanan sallatlar. Beyleki yanan Nasireddin'in nökerler mehellerini gabat başladı. Adamlar baskıya düştüler. İki yanı urnular. Eyfem de orada gozanın parağı sesi oları bir neme köşetti. Akılını da aylanın adamlar. Karşılık görkezmek peydası. Akılını da aylanın. Nasireddin ilki olup gılıcını gıynanan sıkardı. Diyorum adamları kersemek başlandı. Hiç kim gaşşak olmadı, hiç kim yengremedi. Dine gılışlar mehrevsi şugullap, ayazlı kovada iğnip düşýärdiler. Akkar adam ganından yana al renk geçipdi. Novat ak sakkarlı goza gelenine Skobilov dödümlü gıygırdı. Ona degmeň. Men onu diýeri galdyrýan. Ona iň agyr jeda bolar. Owaň daşga bardy. Aýaly tatlaryň, sağa suwlaryň goýup galmagy, agy sesleri owanyň üstüne zarin mukam bolup ýanglanýardy. Ýaglar dölelerden mallar koýup çykarýardylar. Öýlerden galat gelen atlar süýräp taşar çekýärdiler. Tygyrlar uzyň-uzyň mogulýardy. Olar goýa öýleriň ömrüniň iň soňky gününi duýan ýalydy. Itler aýrylgans uglaýardy. Ýekede de diýir adam galman bar garlandan soň Skobilov owa otdurma buyurdy. Yangından yekezi temsip bilmedi.
Otdan gasyp agazdyrmaşan piçiklerin de bir ýerden diýir galmady. Aşama goly jeda ber zatyat, talan datlaryny atlary ýükläp hem mallar sürüp, Naýman owasynyň çykyp gitdi. Dogry otay şuň kaýylgan süneşenni owa bolan bolsa, häzir oňa owa diýmäge diliň barmaýady. Gara köýük golup ýatan solo harabasyrykdy. Diňe herki gözi gazaryp galypdy. Onuň ak sakkalyndan gan gaçykly göz ýaş aşaklygyna syryp başlady. Inni kobudu, atryadın öňünden hiç kim çykmady. Olar Naýman owasynyň adamlarynyň başyna düşen külpetden habarly bolmagy semeli. Tebäp diýsen bu owanyň ýylaty gar basarynyp oturan dağly tarap gasyp etdi. Halaýyk şatlama ýa-da bakman, öýüdarlaryndan hem geçip dağa giňipdi. Jeda berdi atryat biri-biriniň ýygynyň taşlanyp gidiren owalary ýyzy goýup gidip barýardy. Masy owasyna barp ýetdiler. Owa uwurp galypdy. Diňe itler sevseşip ýördüler. Aş sığırlar molaşýady. Bir pukolazy öýden 3 tane oglanjyk çykyp, atryady gören matlaryny aglaşyp kaçmak bilen boldular. Olar ýyllaryna garanjyklap baýarlyga tarap kaçyp barýardylar. Iňňden ylgap barýany oglanlaryň uluzufy. Ol 15 ýaşlaryndaky. Ýyldan iňkisiler 2 ýaşdan bolmadyk oglanjyk haýdaşlaýardy. Ol gara batyp soňup kätimi dekleýärdi, aglaýardy ýöne ýolunda dowam edýärdi. Öýde äri ýogulan dulaýal matamly görnüşde oturan eken. Ol ýyller owadan çykyp kaçanyna ýetişmedik bolmagy semeli. Ýa-da o gaçmagy yaramandyr. Ol häzir jilalandyrjylaryň öňüne ýakadan şäklep bagyrýardy. Onuň häzirki boluşy ýene käkiligi ýa-da talýardy. Käkiligiň öz ýüzleri bilen öz ýagy aýşada taşanyna nenen zarlaýanyny bir bilsediňiz. Ol aýagarlygyna ganatlary bilen perwaz bolup, sagalary mentek ganatlanmadyk diýen ýarlar. New sagyrgyn şem naýyn zardarynlaýanlar. Bularň hemmesine ol adamyň ünsüni ýözüne çekip, ýüzlerine girilenmäge may bermek üçin edýär. Ol ýüzler üçin öz janyny bermäge taýyn. Bir su gapyl basylan ýene-de ýadyr edilýär şol ýene käkilik ýaly bir o jeda berjekleri bir beýleke ýalyp, ýarym ýaş aglaýardy. Käte ýüzüni ýykyryp gidýärdi. Ýene turup boýuny urýardy. Ol bir zatlar femerdaýardy. Ýöne hiç kim düşünmeýärdi. Eferler bu aýal däli bolsa gerekdiň netije geldiler. Hakykatda gören ol aýal sagalaryň adyny tutmay görýärdi. Olaryň saltyrak gaçmagyny tapşyrýardy. Dilmas muňa düşündi-de dilini ýarmady. Ýöne Nasireddinem düşünipdi, ol gidipdirler. Gidipdirler diýip töweregi goklanyrdy-da ýanky sagalaryň ýygynyň atyldy. Onuň ýygy bilen ýene bir jeda berjekler ýöňe atyljak boldy bilen ýene onuň ýöňüne gapsady. Ol atyň zylawunyň atlyşak bolýardy. Nasireddiniň ýigitlerden biri o aýallaryny gylışdyrdy. Ol aýal at aýagynyň astyna entirklap ýykyldy. At ürküp ýygyna sertdi. Oglanlar dağa tarafa gaçyp barýardylar. Olar ýygylaryň ýanlyklaryny aňyp her bir tarafa gaçdy. At diýen ýar Nasireddin bogadan ýertip ýygyrdy. At olary, diýeri alaýtary ýerte bizden aralar olar. Jeda berdiler. At üstünden atıp başladılar. Bir gedip, 2 gedip. Oklar değmedi diýen. Sebäbi oglanlaryň iki abyrjalary depäniň aňyrsyna gidilmäge ýetişdiler. Olardan ýyda galýan körpejigleri zuwlaşyp gelýän oklar töweregine garlar tozup gidenine ýydyna gaňyrlyp seretdi. Ol ýölerin tarap at salyp gelýän atlylar gören desene zähiresi ýarlyny ýary lägirip ýene-de depä dyrmaşmaga başlady. Jeda berjileriň biri onuň ýygynyň ýetenne oglan garyň üstüne ýüzüni ýykylyp eli bilen keleden tutdy. Tor ýeriňden musulman döli diýip jeda berji henkirdi. Oňa da kaýyl bolman atanyň böküp düşdi-de oglanyň ýakyndan ýebjitlap tutup, ony edil sağa pişijek ýaly edip götürdi. Oglanjyk sınfyzlägirdi. "Eje!" Jeda berji diýişlerini gyzap gaýlap güldü. Ol buzaga da oglanyň boğup öldürjekdi. Ýöne ol gaharına soldatyň elinden diýişin saldy. Jeda berji soldat elini çekip aldy da aýylgan sport atýody. "Ey, Kirbanosov, saňa diýen." Bu hep iyi tarapdan eşdildi. "Ýenzony garpy togulan ýaletde kellerini togulanyň." Gunnawry öwrenji alim kim alkymna gelipdi. "Ey, Krivanosov, sen näme diýen? Sen näme ýumruk ýaly sagarym öldürjekmi?" Her hilim boldy Gunnawry öwrenji alim, bilimli adamdy. Filan ýady, hatda harby derejesem bardy. Jeda berdi soldat sagany goýberdi. "Siziň ali hizetleriniz" diýip ýang soldat sakawlady. Alima garşykmak aýgyt edip bilmedi, soň sözüniň ýerine ýetirdi. "Öldürmek gerek bolary." "Ya şemmir gep tapdyň" diýip alim onuň alpetinden aldy. "Öldürmek gerek diýenem bolýar. Bollum meň başyma bir gahrman." "Uy, heýlemi?"
Jada berdi saldat hem atyna minni. Ol garyň içinde ýykylyp sürüşip bitaýdan tiýdirek arasmagy dyrdyşýan oglanyň ýygyny ýene de bir gerek garap galdy. Nasireddiniň oglanyň helakly männliklerine näme gelip bolup öýke diýenligine ähmiýet bermän, saldat bilen Günnowry öwrenjärym atlarynyň başyny ýydy gördüler. Olaryň ýüýleri sıtykdy hem gaharlady. Olar ýöz aralaryna bir dadym gürüňe diýdiler. Nasireddin urda islese islemede olaryň ýydyna düşmeli bolupdy. Be but paralara näde usallyka diýip haýran galýady. Atriýat maasy owasyny hem kül üýşmeklerine urup gitdi. Atriýat batym daw eteginde owasyga baryp gitdi. Ýyrat owan taşlap gaçyp gitmändir. Ya olar bu atlardan bir habar aldylar. Ya da gowduryň atnaşmanlyklar üçin hiç kimiň işi bolasy ýokla diýen oý bilen gaçşagym bolmandylar. Bir ýerde mal gary üçin salak suluk daşdan daşyna ýögrüm edilen agyl bady. Her agylyň içinde de bir ýany açyk bastyrma edilipdir. Ýaşalýan öýler agylyň edil alkymyndy. Bitaý bagly sargularyň gyşlaýan ýer bolmagy şemeli. Öýlerin beş öýrüdiler. Bir ýerde ýaşaýanlar mehman gelenine garşylamak diýäbine ýerip öýlerden daşypdylar. Ýet ýok goluň diýip ýawşanyşyp ýürýänlikler gowdular. Eýsem de bolsa ala galmagy bolup okturup gelýän sypaýlary, ýörenken saldaty görüp olaryň haýaty göçdi. Ile urap başladylar. Saldatlar tüpeňleriniň gundawy bilen örsökleşip jemagaty öýleriň ortasyna ýygnamaga başladylar. Ýaşykleriň biriniň uşagyndan pysak atylgydy. Onu gören unterofisier adamlygy gördü. Şonu ştaýat ýüräp alyp gelin. Saldatlaryň ikisi ýanky füdürläp ortaga çykardylar. Uşagyna dakran ulyň gyýynda pysak tapardylar. Bir ýigit hem gorkýady, hem bir zat edäýmekden çekinýärdi. Ol ysgynsa ýylgyryp bir agar ýady, bir gylar ýady. Alaýyň diýip zor gaýtalýardy. Onun ellerini toğulap ýeňsizin daňdylar. Şondan soň görün ýigidin gorkudan ýaňa ýüzüne öýrüňgülen görnüdi. Märekäniň içinden bir garra aýal şum zörüp gyýgyrdy. "Geýew ýagyşyn diýet adamlar, bilen etdiňiz boldy siziň." Olar oýny diýär. Jenaplar keypini düşýär diýenip, tögülükdäki anamsızlyk bilen aýdylýan sözler eşitildi. At üstüne oturan general Skobelov möjük dersinden tikirin postun geýinen bolsa-da gaty üşäpdi. Ol Dilmazyň maslahaty bilen öýe girdi. Öýüň içi daşardan ganimetdi. Aýag 15 gradusdan aşa däldi. Öýüň içi beýlik sargularyň öýüne tapawutlanmaýardy. Ýorgun nüşegem şolly goş golamam şody. Töre guurgamış düşerip üstüne arabeder keçýärdi. Keçäniň üstünden gyzyl renkli haly palat atylypdyr. Ortada demir tağanyň astyna portu tedek buruq tapýanýardy. General öýüň ähli goş golamyna ünsli garap çykyp soň ýokaryk seretdi. Yarım asık düýnükden tutukly gyş asmany görünýärdi. Ey Allah. Bu aşylar neniňizi gün görýärler diýen pikir on kellesine bir ihtiyar gelip bolny. Öýdäki ýyly 3 gradusdan geçen opdy. Oğlanyň başynda köýnekçe oglanyzyp küwetine gatyp oturýardy. Köýnek onuň göwegini nem ýapmaýardy. General ýüzüni köşertdi. Dilmas onuň bolşuny görüp oglanyzy alyp gitmegi towakka etdi. Oglanyzy da şeýle galyp çykdylar. Oğlanyň üstüne ýene de çöplem okladylar. Dilmas öýüň bir durulyna ýatan eýeri palasyň üstüne taşlady. General eýeriň üstüne çykdy da elini oda soýmaga oturdy. Öýe unterofisier kürzäp girdi. "Siziň aly hazretleriniz ýaňy ştaýda ýaragyly gyrgyz tutdular." Onuň ýygyny bilen gapydan ätläň Nasireddiniň gözleri şatlykly soňaklaýardy. Skobelov oňa seretmän, ýüzüniň keşbine metgetmän, ony jezalandyryň diýip buyurdy. Günnowry öwrenji alim pysagy gyzyklanyp oňa elini tutdy. Unterofisier pysagy berdi. Alim ony gaýş gynynyň çykaryp bir eýletine bir beýletine agdaryp gördü. Ol düşündirmäge başlady. "Mihail Dimitrievich, bizi goş ýaragy däl. Adat pysak. Muny mal soýjak, taýak ýon tulajak ýa-da şoňa meňdeş maýda süýde iş etjek adam ýanyna götürýär. Diňe oýunlyga salyp muny söwüş ýaraga adaplamak gör. Mihail Dimitrievich." Jilanlama hakyndaky buýrugy ýygyna alasy gelýän general Skobelov ýöne ketedi. Onuň bilen näme ediljegi pysagyň kimiň elindedigine bagly diýip general basyk söýledi. Günnowry öwrenji alim Nasireddin ýigrin süpürüň garady. "O tonyşdyrmy saňa? Bir ýöne koýup pysak. Sen bolsa ony edil top däl rüýtmän mahabatlandyrýasyň." Nasireddin bir sözler üçin çiýip ýaram utanmady. "Ýok, siziň jenabyňyz şu pysak bilen arkaýna adam öldürip bor" diýip ozanykdy. Şeýlidi de yaragyly gyrgyz ýalandyrmak üçin unterofisier bilen çykyp gitdi. General oda soýunyp oturdy. Alim bolsa agyr hem ýynjyrty oýlar heýjany halýady. Dilmas hem amazganny. Öýde ümsümlük höküm sürýärdi. Ümsümlük ilki bolup alim boldy.
Mikhail Dmitrievich, bilimli, öňüden adamlar yaragsy ilat ýok edip ýerlap ýörse, yumruk ýaly sagar oku düzüp ýörse, gelişiklinmeri. Skobelov salaja başyny ýaýkady. Siz pek gögün adam Ivan Vasilyevich, men siziň diýjek bolýanlaryňyzy düşünýän, diýip oparagat gipledi. Pek gögünli bolmak gowy häsiýet. Ýöne näçekde Ivan Vasilyevich, uruş bolýar. Siziň özüňiz görüp dursaňyz ahyryň, bulary başdan bir tutmasaň boljak däl. Bir medeniýeti ösen adamzat ähliniň öňünde öz adamyz hapalaýas. Edir guşaglaýan ýaly, agdyndan süýdi gitmelik çagary kowlap, ýenjip bermek barp ýatan wagşylyk ahyry. Kazak Krivanosov jogapkärçiligi çekilmelidir. Mikhail Dmitrievich ýotan bolmasa, ol gaharyny beýas gelip bilmän haşlady. Siz näme edip durdyňyz hormatly Ivan Vasilyevich diýende, Skobelowyň setine parksyz giň almak ähäň duýuldy. Jogapkärçiligi çekin diýäňizmi? Näme üçin? Russiýa boýuna gelmeýän haýwantaň adylygyny jezalandyryş üçinmi? Gaýtam Kazak bir işin Georgiev hazyna münasip. Siz oňa şo sylagyň bermegine razymy, Ivan Vasilyevich? Ýok razy däl. Adam salajadan ýüz gamaşyk görledi. Yerli ýylat nähir görer muny. Bir de gözüni dikip duran bütün Ýewropa näme diýer muňa? Generalyň mawy gözlerini gahar olup sonaklady. Kimiň näme diýjegi bilen benim ne işim var Ivan Vasilyevich? Şey ma'lum bolýar. Russiýa Tatar Mongol zulmüniň adat bolanynyň soňam ören haýyrlyk gün özüne geldi. Ol özüniň asylky araşagyny keldi. Soň bolsa özü üçin, özüniň ýaşamy üçin lerur bolan täze ýerler basy barly. Gün orta hem demir gazyk deňizlere çykdy. Ol özüniň geljegini üpsün etdi. Hem de iň beýik döwletleriň biri hökümine bütün dünýä awryny gazandy. Siz bilimli adam Ivan Vasilyevich. Siz Ýewropada Russiýa bilen beýaslaşyp bilýän döwletiň diňe diýiştirnekden galan Viktoriýa imperiýasyny öğrenemot bilýärsiňiz. Ýöne ol imperiýanyň geljegi ýok. Munyň öňünde sebäpleri bar. Onuň basy bolan ýerleri Russiýanyň basy bolan ýerleri bilen deňeşdirende bütünlüğ başga geografik şertlerde ýerleşendir. O ýerler Angliýanyň hut özüniň tebii garaşagyna girmeýär. Angliýa bilen o ýerleriň arasynda müňlerçe mil guur ýer hem deňiz ýatyr. Bu görnüşýärle şu tarapdan seredende Russiýanyň umytly geljegi bar. Ondan şoňa da ananan Ivan Vasilyevich. Eger bir Türkistany öz elimize alyp Angliýanyň dayanjy bolan Owganystany diýsek, eger bir Pamiri de skaýsak onu Russiýanyň bütün dünýä täsiri ýene-de 100 ýyllyklara ular. Ene eşler bolsaňyz, bilen siz bilen ata watanymyz Russiýanyň öňündäki borjumyz, ine bilen siz bilen bitirmeli taryhymy isýamyz. General Skobelov ýylgyrdy da sözüniň üstüne goşdy. Siz bolsa şu oturýan ýeriňizde maňa kimiň näme diýjegini düşünýärsiz bolýarsyňyz. Eýdem de boldy günnägör görünýän alymyň gamaşyň ýylaşyny okdy. Türkistan gadymy günnägör sivilizasiýanyň dören ýeri hasaýp edilýär, diýip ötede başlady. Häzirki masal bir näçe taryh şertler netijesinde diniň täsiri netijesinde bir ýurtlerde adamzat pikiri köstöklenýär. Ol özü üçin towtatdy. Çingiz Hanyň ýekezi kese ýerleriň atydy bu toprağa aýagyny etmedi. Tamirlanyň soň hiç kim atyny täpçi edip bir ülkenin üstürin başka ýurda çölmek üçin gelmedi. Şeýlelikde bir ülke başka ýerlerle gatnaşman öz dünýäsy gün gördü. Kurşu sebäbi göredi. Bir ülkenin adamlaryny başka halklar bilen gatnaşyp etmek bir wada garanky görünýär. Başka halkyň medeniýeti, edim galamy, dünýä bilen gatnaşygy, göreşi ine şu zatlar bu adamlara dogry ören köp zat berip biler. Men bir ýerde bir ýeriň ýylatyna başka halklaryň diýetdi surny Gözüm oňa täpler ornaşdyryp boljak duýakdaý diýen. Biýagdaý ýerli halkyň durmuşyny täzeler. Olara täze güýç soşar. Mundan beýleki halkam diňe peýda bolar. Özüniň giýin guzogyny, öz synatyny ýene bir medeniýetli ülke dörese, eýdem onuň Russiýa üçin ul peýdasy bar ahyryn. Siziň aýdyşyňyz ýaly, ol geljek üçin ören möhüm. Mene taryhymy isýamda şeýle düşünýän Mikhail Dmitrievich. General murtlaryň sypady. Günnägör görünýän alim jogaby da garaşman tüzünde dowam etdi. Dogry, uruş gantyzy bolanok. Ýöne garawhy aýallary, sagary öldürmegi gahrymançylyk diýip düşünmek düýbünden bolmaýanlar. Bir Ýewropa sivilizasiýasynyň ilkinji nowbatda Rus halkynyň wekili höküminde, akylly paýgastly adamlar höküminde ýödümizi şol adam münasip alyp barmalylar. Krivanosov çetelli ganozoklar şol adam münasip bolup bilmezler. Skobelov ýerinden turdy da
sözünü bölürek aýgatlypdy. Gadyrdan alym, siz bu atlaryňyzy Sankt Peterburgda abry dökmäge ýüktülerin. Dawa boldy göz açylýanlaryň işmelerini aýdyň. Size bu şiiriň özünde de barıp geten taraptarlaryň taplaýmak jedelsiz. Başga soraga aýtsam, Russiýanyň daşarky düşmanlary. Alim generalyň sözüni böldi, "Näme gelir?" aýtdy. "Men gitjek. Men beýle wagşyçylyga gatnaşyp bilemen. Bir-birimde asla düşünüp bilemzok." Skobelov gaşlaryny gaharly tutup ýuwaşadan pert gürledi. Gadyrdan, biziň bir hereketimiz saňa maňa bagly zatdyr. Biz onuň âli hazretleri, ähli Russiýa paşaşatynyň bekliğini arap, hemde şonuň buýrugyna amal edip, öň gatarda töweş etmäge borçly soldatlar. Muny ýadyňdan çykarmalygy maslahat berýän. Günnäweri öwrenji alymyň egninde karby mundir, edil asgyçdan atylyp goýulan ýaly şabram ýaranny. Aýratyrym generalyň öňünde öýdüne serenjam berip, saňat bolup durunny ol mesemeýän duýuldy. "Ştabs kapitan, siz bütün gataryň öňünde şu gün kötegeşiň gahrymany Kazak Kirvanosow meniň hoşallygymy bilen edin. Hemde onuň döýüşine imperatorun adyndan haç takyň düşünüklimi?" Alyma demokratik meýiller üçin şeýle jyda rowa berildi. Daşarda pysagy alynan ýigidi Nasireddiniň ganhorlary gamsy bilen suwat alma ýenjediler. Ýigit diýişleri mäkem gyzyp süýünüp ýatyrdy. Oňa her gede gurulýan urgular garry enäniň ýüregine hanjar urtanjylýady. "Balam wah, şu günleri görmän men ölüp bitip gitsem bolmaýarmy? Görmenlähili aýylganyşlygy görýän" diýip zarlýady. Ol diýişini gyzyp ýerine ýalbarýady. "Eje, maňa seretmesen, men ejemek isleňizler." Ýigidiň ýenjilisini görüp, gözünden boýur ýaş dökýän goja garry ýaly behetdi işaret etdi. Ýigit tizden huşuny ýitirdi. Ol gowazgynman demsiz düýsiz ýatyrdy. "Serediň adamlar, baryňyz serediň. Mertebesi beren ak paşa el götürmäge milt edeniň bolaýjagyşydyr" diýip Nasireddin walar edýärdi. Şarlt Skobelov madal ýylynmagy ýetişdi. Naharlaryny ara geçdi. Soň öýden daş çykdy. Öýlerin ortadyndaky meýdançada nämerden bolýanyny seretmän başga tarapy öwrüldi. Onuň göwnüne günnäweri öwrenji alymyň nazary goýaky edil ýeňsi şukuruna dikilen ýaly. Ol şeýle duýguny häzir başdan geçirýärdi. Bu gaşlaryň adamlaryna ýaňky gadaply gynamadan başga jeda berilmedi. General ýa-ha alymy öýdüň rehimdarlygyny görkezmek istedi. Ýa-da öýdüni bir zatda müýnü duýdy. Her zat bolsa da ol atyna ören paraga datlanıp, goýa o bozuk bilen hoşlaşmak isleýän ýaly, onuň ilatyny halanlygyny ýaňratmak isleýän ýaly patyrdy. Alim bilen bolan gurrun onuň beýnini gorjalýady. Dogruny aýtsam, hiç kimgem ýigrenji bolup gelenok. Kazak Kirvanosow aýdyran sözler, afiýetine generalyň öýdüne kaktyryp aýdypdy. Ana şu pikir oňa hiç ýynjylyk görmän gowdulan halýady. Ol ýatmadyň öň ýany, göýürdäp ýanyp durun ýürüýüş peziniň ýanyna möjek dersinden tikilen postuny eginde ýatkynsa galyp, paýtagatdaky dosty, Sankt Peterburg habarlaryň redaktory Marvinga hat ýazýardy. Bu taýdaky işler biletin gelse, ene şeýler aksiýonap Marving. Ýöne meniň bu hatymy sap etmäk ýoksam, men dünýä ligatynyň öňünde wagşy bir ýyrtyjy hökümini bellenip görün. Dogrusyny aýtsam, meniň şeýle ýörelgäm bar. Ýagny men Aziýanyň asudalygynyň şu ýerde gylyçdan geçeren adamlaryň sanyna baglylygyna düşünýän. Näçe berkdaryň, urup çapsaň, düşman şonsuda ýuwuşýar. Açykdan açyk aýdylan bir atlar onuň gözüniň alyna bolup geçýärdi. Olaryň geçitten geçip ýene de Çawbay gowyna gelenlerine bir hepde geçipdi. Ştaýda urnaşan matlaryna möminiň ýeköz ýagdaýlary anyk bilmek üçin razvedka etdi. Günler geçýärdi. Onuň bolsa habar hatyry ýokdy. Iskak wagtynyň köpsini gowyň içinde ýakyn ullukan gowyň ýanyna geçirýärdi. Ol ýüşmek bolan köýde seredip, oýa şüme oturdy. Onuň ýanyna galan jigitler häzir 20 hanyny. Olar dag geçilerini awlap, başga zadyň gaýgysyny ýatdan çykarmagy çalışýardylar. Täze ýeti köýde ýatyp, şar edip ýýärdiler. Aw hakda gydykly gurunly edýärdiler. Iskak olaň gurununa goşulmaýardy. Onuň döwlün aýagy ýene-de çiýipdi. Zanyňa batgyç sorkullap agyrýardy. Ýöne onu has horlayan ten ağırtı därli, köňül ağırtydy. Beýnalaryň başyna näme günüşdük? Möminin ämmolluka. Näme hirişler gopup ýörke. Oluşlu atlar bardy oýlana, kelip uzun ýitirýärdi.
Ol bir gede kas adaly ingilledi. Jigitler gurunlaryny tappak edip oňa tarap etdiler. Eýdem dogurda ol gözlerini yumup gyşaryp ýatyrdy. Amazganan olmagy semelli. Onun kellesine her aýylgan pikirler gelýärdi. Bir gede ol Begnazar Abdullah begiň ýanyna barandyr. Olam Begnazar düşmanyň tarapyna geçmäge ýaryn ulaýmasyn diýip sen tutum gördü. İshaka Abdullah begiň sesi meşdirini ýaly boldy. Be bagtyary Ishakyň ýüzüne düşüp dağdan dağın tep vermekten sana näme peýda? Gowy ak paşşaň gullugyny durmaly. Wiri peýleli. Mene häkim bolaryn. Senem goşun başı bolarsyň. Bol ýa-ýa-ýa. Ishak gözüne açyp kellesini ýykady. Ýok. Abdullah muny etmez. Şeýle de bolsa onuň ýüreginiň howturasy eýilmeýärdi. Ol Begnazaryň jogabyny eşitmek niýeti bilen ýene de gözlerini ýumdy. Birden ona şey diýýär, bolýar begim men razy. Dogurdanam bir ýykmanyň ýygyna düşüp näse wagtymyzy ýitirdik. Eger ol şey diýip jogap berýärdi nädip bor. Ishaky şeýle ol düşünükse gorku gaplar alyp duryn. Ol eýtem o şeýde ýerimi kädip samardanyny özüm duýmany galdy. Ol gitdi söýeden erbet duýdy. Bar zatdan umyt ynamy açdy. Ol misli ýagy guturup üsüp barýan sıra salmedýärdi. Yüzbaşy Mirdogul geldi. Jigitlerini görüp yerlerini aldylar. Habary ýokmy diýip Ishak başyny galdyrdy. Ol Mirdogulun ýüzüne teredinden özüne goltdy berejek habaryň ýokdugyny anglady. Ýok diýip Mirdogul oda goly oturup üşän ýerlerini soýmaga durdy. Maňa garawulle päsikmaga kömekleşiň onda. Mirdogul Ishaky iskin garady. Bu Allah aýadyň içinde otaýdy näme işlejek diýip gydyklandy. Ishak ketini skırman turmak kule boldy. Jigitler oňa goltdy berdiler. Garawul depe ýöne ýerden baýdalmany. Oňa sıkyp garasaň Allah gorulary görmek bolýardy. Ýüdüňi geçide öwürmän, beýle ýana öwürseň alnynda fergana zülgüsi ýaýlyp ýatyrdy. Bu noktada bolsa edil eliň aýatyna ýal diýmek boljakdy. Jigitler Ishaky tagtyrawana mindirip depal çykdylar. Ishak töwrüň kynlap başlady. Hana uzakdan şatkal. Başı ak gara basyny oturan şatkal görünýär. Ol nazaryny Daşkendiň ýerleşýän tarapyndan ilki Susamyra, soň Dokuz töre, Uzgen Aleyku, Alay daglaryny tarap gezdirip sağa tarap öwrüldi. Çep kaptalyna bir tarapy Sarıköl, beýle ýany Hojandyň daşyna öwrüm berip duran daglar bilen tepleşip gidýän ulu dag, Gyrgyzata, Aýym beşik daglary uzaryp ýatyrdy. Bereketli fergana zülgösüniň dergösi ýaly bolup, iki tan dag gerşi biri-birine golaýdan bakşyp oturýardy. Ata babalaryň neje menesili Alya dagyň eňitlerine ölüp ýok bolup gidipdirler. Olar bir ýerde diňe ölüp galman, ahyrlar boýy kelemli daglary penalap ýaşamagy başardylar. Asman arasady. Howa ýazdy. Agdyndan çykýan dem bu bolup çykýardy. Jigitler saltyrak gidaýdylar, kim görmeýärdiler. Aýagy olary mazal degýärdi. Ýygyrlýardylar. Aýaklaryny ýyrytmak üçin durun ýerlerini bekşekleşýärdiler. İçinden geçip gelýän şemal ýararly daşlaryň ýykyşyny pena gözleýärdiler. Kimdir bir ýere gidirähde boljagyny Ishaka ýaňytmaga ýürek edip bildi. Hökümdar, siz sowuklaýma bilseňiz ýagşydyr. Ishak uzak wagtlap bu sowaly jogap bermedi. Ýaňkysy aýdan ýigit bolsa ellerini üfleşdirip, aýazdan ýaňa aýaklaryny tarpyladyp, edil onuň gapdaryna durdy. Batyr, seň hemmäňiz gowa tarap ýa-da gidin. Men bolsa entek oturjak diýip Ishak ahyr dillenni. Seň aýaňyz agyrýar ahyryn. Ishak elini tilkip goýberdi. Wah, agyrýan diňe aýakmyň batyr. Barıň gidin-de ýylanyň. Soň ýyňdan gelersiňiz. Jigitler onuň diýenini edip gowa aýtdylar. Ishak golda şo bir oturan ýerine oturup daglary, onuň ak garly gerişlerine doýmaz nazar ýetirdi. Aly dagyň gaýalarynyň birinden bir ötü ýokary galyp, al asmanlarda ganat ýaýdy. Ishak ondan gözüni aýyrmaýardy. Bir güdüm garawul depesik oturan adamy görýärdi diýen. Bir öt onuň depesine 2 mertebe öwürmedip, Ishakyň edil gabat garşyna gaýagyny. Bir eýlesine, bir beýlesine garanjaklady da, ganatlaryny kakışdyryp şerkin gaýberdi. Şonu Ishak salaza ýylgyrdy. Ol bir güt ýanky saklygy bilen ony yamanlygyň, hapa işleriň ýok ýerine, gadaply ýyldyrymlaryň gara bulutlar parran ketip, bulutlardan ýok orduda arasy güneşiň nur saçyp duran ýerine çagyrýan ýaly.
Bürgüt ýene de bir gıýgyr kanatlaryny ýazdy. Bu gelek Bürgüt oňa hoş gal, batyr diýen ýaly boldy. İshak bu awara hem güýçli guşuň uçuşuna kän seredip durdy. Ol häzir gözünden sygylyp çykýan ýaşlaryň ýaňagyna girip doňup galýanyny duýmaýady. Jigitlerin dördüsi depe ýene de geldi. Näme tägerek bar diýip Ishak sorady. Ol geldi hükümdar. Ýörüň gitdik. Ishak jigitler öýdüni götürüp aşağı düşüp gelýärler. Olaryň ýüzünde hoş habaryň alamatyny görmän soň gaýdyp zat soraýan durmady. Adamlar gogoga girilýän ýerde ömürlenip durdular. Atlar eýerligindi. Ýigitlerin eline gamsylrym häzirlenmedi. Gogogyň içinde biriniň gargyny föýüni ýaneşdirdi. Otaýdy näme bolup ýaka? Ishak görenleriniň hemmeleri kesini goýup oturun ýerine, dik duran ýerine doňup galdy. Ishak föýüni ýantysyň Möminiň küdüni tanady. Ýüzbaşy Mürdogul elip salyetli durdy. Möminiň elinde de 200 salgylanan ýiti gylışdy. Ataýry bilen gara urt, ýa almaly, ýa ölmeli bir müslümanlyň mahyýadyrlyk duruny aldy. Bular näme boldy diýip Ishak haýran galdy. Dönüp diýse. Hatta näme dursun diýip Mömin gahaly berdi. Mürdogul mäşäni gysmaga taýyndy. Ýöne Ishaky görüp ýerinden gowdurmaga da gaýrat satmady. Jigitler tagtyrwany Mürdogul bilen Möminiň arasyna goýdular-da bir gara şekiller. "Şeýle näme boldy?" diýip Ishak sorady. Mömin Mürdogulu taratdy. "Allah görýärmiň it ogluny. Özü bilen hyýanatçylyga gitmäge ýüregini düwen jigitleriniň gitmäge rady diýerliň golunu baglap çykypdyr. Gogoga girmekhem, o meniň üstüme topuldy. O bilen hemmämizi siziň özüňizde edil goýun kökerini ýal kökerip İskebul paşaň kuzuruny sowut ýökümini nirtmek istedi." Ishak näme diýip näme etýäni bilmedi. Elleri daňylman galan jigitlere bir laýna daraýlap çykdy. Olaň ýüzleri gamaşykdy. Mürdogul bilen birdikleri açyk bildirip durdy. Mürdogul onuň ýüzüne seredip hem bilen okdy. Ishak pesfäk etdiren Möminiň "Sen hasan geldiň" diýip sorady. "Ay şo gelmegem jehenneme gitsin beýleksem. Men sana näme diýip näme aýdyn? Şahatlandyr habary ýok menne. Biziň bütün toprağymyz oda gapalýar. Garamaya kalk kerek bolýar. Mene başga. Näme etjegim bilemok. Biziň şu taýda näme biljegimiz aklym satanok." Azy habar Ishakdan beýleklen hem lapyny kesetdi. Mömin sözüni dowam etdi. "İskebul paşa bilen Nasireddin bili gözleýär. Olar biziň halkymyz gyrgyna berýär. Olar sen gowdulaň gatnaşdyňmy ýokmy, para goýup durnoklar. Olar hiç tatby götürnok." Ishak gaharna saňyldy. "Näme?" diýip ol haýgatlygy gördi. "Şeý diýsen asyl. Eger olar bizi gözleýän bolsalar, biz ýararly halka berilýän jebir jepa çekip şulardan köp duraw. Hiç kim sözüni däýerlemedi. Halk biziň gany boýun köýneklenmeli jelladyň elini görýänse bile bil baglar. Şoňa sennem düşman halky parçalar. Gylyjyň taşlamaýan men batyr. Gelle özüň men golumydan. Şölle biten otuň säzi bolundan. Armanlarda harpyk bolan ýağışydyr. Pesleriň öýüniň täze bolundan beýiklen käsirpik bolan ýağışydyr. Derýär unutma benim. Bile derwiş ine şeýle sözler aýdyp beripdi. Mömin aşağı kögülen agas şýaly iki ýana arandy. Ishakyň sözleri hatda ony edil ýap-ýaňzy da satmaga häzir bolup duranlardy. Şuň ýeňillik paýlamady. Mürdogul bolsa aşağı bakyp gerdenlik eginlerini sallap durdy. Men olaň eline düşmän diýip Mömin başyny belen tutdy. "Meni goýber, Ishake. Men ordanyň jellatlarynyň üstünden gülmegini sydap bilmen. Ishake. Men başmalyp gideň, ruhut ber Ishake." Ishakyň ýüzüne seredip, onuň bu haýyşy haýran galýanlygyna, gydýanlygyna, bütünlüğü täsir etmeýänligini terjermek kyndy. Mömin saňyllap sowaba garaşýardy. Ishak uldan demin aldy. "Gitme menim. Gitti bol, gyrajyk seslerin gepledi. Men öz üstüme senin ganyň dökülmegini islämok. Gitme men." Mömin Ishaka soňky sapar edip, hoşlaşman zat etmän gowukdan çykdy. Ol gowukdan çykanyna ýalaňaç gylyjy gynyna da salynmany. Ony hiç kim ýoluny saklamady. Ishak tälim bilen laçyny awu salýan awsy ýaly. Onuň ýygy da durap bilmersiň. Aýrlyşmagamyzda agyr diýip
Ussan gursoň ýaryp gelýär diýen manydy. Onuň ýerine garap durdy. Margelan 1876-njy ýylyň 1-nji martyna Mülayim ýaz güni Margelanyň köşk meýdançyny ören köp halaýyk ýöneltdi. Meýdançanyň orta arasyndan tagta teki bolup, şo ýerde dara gazy bardy. Giň meýdançanyň 4 burçyna da top goýulupdy. Topçular diýilen wagty pelta ot degirip, ok atmaga häzirlenip durdular. Ähli ýerde meller Zakamelskiň soldatlary ýa-da köşk gorowçylary garawlaşyp durdular. Mehelle ümsümdim alýady. Mehelläniň nazary hekede dara gazan dikilipdi. Meýdançada bir ýere gelmäge höwetlerin hemmesine ýerem tapylmany. Olaydaky köçelerim adamdan hyň berýärdi. Agaçlar çykyp seni diýenlerim känni. Köşkün gapsyndan general gubernator Kaufman birinjinin başçylygyna bir topar adamyň çykyp gelýänini gören mehelle gowdurun tapdy. Derge ýaly tolkundy. Gubernator Kaufman birinji diýdiler. Sebäbi oňa ähli Russiýa paçha tarapyndan Türkistan vilayatyna şäksiz ýetýärlikle berilipdi. Kaufmanyň ýanyna general Skobelov, baron Meller Zakamelski, uly emellerler bardy. Gubernator adamlaryň özüne tagdim edýändigini şiýip ýaly galyk galdyrman, sallamly ýadymlar bilen ýörep dara gyzynyň ýanyna bardy. Onu tyýynlap gördü. Meller Zakamelski'den bir zatlar soraşdyrdy. Ol başyny atyp jogap berdi. Onun näme diýenini hiç kim açyk aňşyrmady. Ýö agalarynyň ýyly bilen Hudaýar Nasireddin, Abdurrahman, Seyit Mevlanbek dagam ýepek donlarynyň syýynlaryny çekişip ýörep gelýärdiler. Iň ýyzyn bolsa, Samsuyt ýaly Mürdogul süýrenip gelýärdi. Von Kaufman ýanynaky adamlar bilen ölüm jazasyny syýynlama üçin ýürüte taýinlanan ýere çykdy. Ol söz söýledi. Size öz hanyňyza boyun syýynmazlyk ünleýän galtaman hem tüp bolar ishak ele düştü. Şu biýgäne günäsi bilen en seme ýyllap ne arkaýyn ekip, ýygnap bildiňiz, ne arkaýyn mal wagtyňyz, ne ýene gany sewda saty gelip bildiňiz. Halk o sözlerdi. O sözleriň tatar dilmaş tarapyndan edilýän terjimesinde de ümsüm hem hutgalyny gyrman diňleýärdi. Atly kazak atyny gyssap, dara uly süýşýän adamlar ýerpikdirdi. Merkanyň içinde hor sakkal saçýan derwiş durdy. Onuň gyzaryň gözleri ýaşa dolupdy. Derwiş şiňlenmeýärdi. Dowa okumaýardy da. Diňe Uran dodoklaryny mümkinledip oňaýýardy. Ol mümin. Bu wagtda ony hiç kim tanımaýardy. Deprekler gümmürdäp başlady. Zyndan tarapdan gara giyinin 4 atly peýda boldy. Mereke şu tarapy geretdi. İki kazakın hemde iki sypaýynyň arasy bilen ýörep gelýän iskakdy. Onuň el aýagy gandyrlanypdy. Ol gandary uzy halkaly zynjyr baglanyp, o zynjyryň uzyny sypaýylar hem kazaklar tutup barýardylar. Onu näme üçin beýtdirerki? Ýa-da gasmasyny üçin etdirermi? Ýok, o beýleni etdirilmänni. Eger halaýyk onu gandalyny döwüp birden boşatmagy küýlenäýse, ana şonu onu ýene-de tutmagy aňsat bolsun net beripdiler. Deprekler bir sihirli tebil kakıp, yürekleri hesret gamdan doldurýardy. Iskakyň ýüz gözi şişdi, saç takal basypdy. Ol döwük aýagyny süýrep ýene ýaralýardy. Zynjyrlar şaňňyrda pedýärdi. Sypaýylar ýetiri "Çaltyrak göre" diýip gyssaýardylar. Märekedäkileriň bir näse gaýry çekilip, olar ýol berýärdi. Käbiri ileri omdurýardy. Iskakyň ýüzünde gorka alamaty duýulmaýardy. Gaýtam ol mert hem başyny dik tutup barýardy. Ol häzir gapyl kapata taşlanan algyr bir güdýadyna salýardy. Ol hemmeler bilen gaýryp salamlaşdy. Kim sonuň salamany aldy, kimdi diňe dymp garşylady. Bir adam oň bilen iskin salamlaşdy da, hünürýän aglap märekesini gitdi. Dara gazyna goly gelen soň atlylar Iskaky garawul sadlatlary tapşyrdylar. Ölüm jazasyny amal etmäge baron Meller Zakamelski ýolbaşçylyk edýärdi. Onuň buýrugy bilen soldatlar Iskakyň el aýagyny çözdüler. Hudaýar özüni mertebesini saklayan adam hükmünde görkezmäge çalışyp, ýüzüni ketirdi. Abdurrahman aşak bakdy. Diňe Nasireddin öz şatlygyny gizläp bilmedi. "Ey, ýaşa ogruhy. Bi watan ýykmanna Iskak" diýip ol bogadyna bat berdi. "Hanin sen häkimligiň? Hey alan galan bollumy? Inne almatyň alaýsan gerek."
İshak ona garap söyledi. Näme böwregiň mükkämi ýalhor diýse. Sen hümme günnäçi dünýäň diýregi bilip goý. Saňadan owat ýeter. Özüm sen sanynyň saladan galan zyňyny ýetýär bolup meň ýdymdan bararsyň. Mäýlide gülük köpeldi. Bazmyrak goluň diýip baron komanda berenne, garagul bolup duran soldat Ishaky tüpeň gunna güle öňitdi. Nira howlugy ýaňyz. Ýetşerdiňiz diýip Ishak Fekiniň baskan söýüne aýagyna bassy. Lögülün aýagy hütürdäp gidenne bolsa, ol gyýgyrmakdan saklanyp, bar güýjüni toplap Fekiniň üstüne minni. Von Kaufmann Ishaky dary çekmek barada höküm koydy. Şo hökümde Ishaky Türkistan halkynyň düşmany, baş bolar, galtamanmaşy diýilip baha berilýärdi. Ishak mereket etdi. Ol buluň şinni begen ýanyň mamka diýip oýlandy. Soňa pikiriň ýerine gynanýanlaryň marmaka diýen oý eýledi. Merekanyň da turşundan bu adamlaryň näme pikir edýänini aňmak mümkin däl. Ine gara sapan geýen içkilikler dur. Anada gawa postunny ullu kan tahyýaly sarwa dagyrlar. Dili ýüregi bilen özüne ýakyn, zan köýür bolan mehriban halk şolar. Ishak ýadyr gubernatoryň ýitiden şaňly seden eşitmeýän ýaly. Ol içinden gürleýärdi. Hoş galyň. Hoş gal men gelir halkym. Başyňa şön külpedi üçin meni bagyşla. Men eden ýagyş işlerimi, ýagyş tedirini ýatlama unutma. Ene jellat geler. Ishak başyny gallardy da. Edil gugur gör ýaşýaly peýäki asmana garady. Asmanyna edil tüpüň nilinden sykýan tüssü ýaly ýeňilzek bulutlar gaýyp ýördi. Olaryň ýanyna Ishak ganyp ýaýyp uçup gören bir güdü gördü. Ol bir bulutlara siňip bir görünüp döwünme diýdi. Ol edil men göwünüm ýaly kelwa surýa diýip Ishak öz ýanyny pikirlerini ol boyunna ýüpüň goly geleni duýup galdy. Jellat sirtmak dardan assy. Deprekler ýene de aýdylýan sözleri ahyn alany basyp aýylgan günlerdediler. Ishak gözüni ýumyp sessiz dua okudy. Ýoşluk bilen onuň boyunna sirtmak aldylar. Onuň ýernäme edil soğuk ýylany degen ýaly jümşüllap gitdi. Ishak sanra boldy. Serwar Ishakyň aýagynyň astynaky oturguzy diýip goýberdi. Ishak jan berýän goýuny ýaly titrep, sirtmek bilen ýokary süýjü boldy. Adamlar dymyp durdular. Deprekler gümlerde ýady. Ishakyň gögresi süýünen uzalany ýaly bolup, häzir hereketden galypdy. Deprekler gümlerde gitgide pek saýlap agyrdy. Bu gerçek batyrym bolmasa, inni men nire gideyin. Nire! Ömzümlü bozun mızarin ses. Meydan saň ýok ortunda ýürek elendirjeňlerini. Bites näme? Kimmi? Adamlar şey diýip töwereklerini garanjakladylar. Başga şonu adamlaryň tedi edil ary öýjüginiň gugully ýal gogur ýasaýardy. Tek edip aglaýan mömin. Ol ağzını goýurly däldi. Bu hala mereke doňup galypdy. Von Kaufmann hem onuň ýanynaky ýalynjaňlary aldyraňlar araşdyrdy. Mömin Fekiniň üstüne gatsypdy da daragazynyň ýanyny gady. Dardan asylynyň ýanyna dyýdany çöküp onuň aýaklaryny uzaklady. Halkyň gogur asmana galdy. Fil huyal tolkunup başlady. Şu halatda toplar gümlerde de halaýyk ýene de köşeşdi. Diňe mömin entegem aglaýady. Galtamany tutun. Dip Nasiruddin saklanyp bilmän kirdi. Kerwazlaryň ikisi hemde iki kazak ılgap baryp mömin tutulurdy. Iki oluny ýeňseden togrudylar. Ol garşyryp görkezjegem bolmady. Ey ýigit. Düşatdan. Namysyň gora. Gitdi ýürgüniň galyň sen ha. Gylyzyňyzyň da bazara baryp azaryň satyn al. Ar atly teňe. Menem asyň. Menem şoň ýanyň asyň. Onsyz men bu dünýäde ýaşadym ne, ýaşamadym ne? Diýip o daragazynyň dartkyn ýüpüne teredip bozlaýardy. Polkovnik Meller Zakamevski dabary bilen ýylan etmäge alňardy. Adalatly höküm amal edildi. Dilmaç terjime etdi. Halk bu sözleri dymmak göre garşylady. 6-njy bölüm. Abdullah beg bilen ýanyna 30 adam özleriň söýgün basyp gelýän baron Wittgenstein'in atryadynyň gözüne süp atyp Sarkol daglaryna gizlendiler. Soň Awganistan sary ýoly düşdiler. Nire seresden gülüň astyna köýüp ýatan daglypdy. Näme tanış?
Ýat ýerler ýödüniň sowuklys keşfi bilen gelmişeklen kejeberini daryldyýady. Bu daglaryň soňgur soňuny olary bolan ýigrenç gidenip ýatan ýaly. Giýin hanasy gurap galan derýanyň düýünne bulunyk suwçaly jan hassa ýaly mezarda bulunyp akýady. Abdullah bek beren tepeye çykyp gara ýaglatynyň zylywyny çekdi-de gözüni kölegöredip töwrege sersaldy. Derýanyň kenaryna seýrep göýdük ýylgynlyklar görünýärdi. Suwun edir ýakasyna göýgüt oturan ýerler emmady. Depeýiň üstünde teneserler perwaz urýardy. Olar bu ýonlaryň içinden uçup şu ýere gelýärdiler. Abdullah begin göwüni çökkünni, gaýgylydy. Göýgüt oturan Ferganany ýatlaýardy. Wah, Fergana. Bu görlü eşdilmedik gözellige beslenen ýüpek hala salmediýa. Güýz basly. Onuň gursogundan buğdaýyň, gawynyň eýse bir kurýar. Abdullah bey uludan demin aldı, solgun yüzünü yigitleri görkezmesip kulup aşak baktı. Soň atynyň başyny derýa kenaryna urdy. Suwun boýunna henüz adam aýak çekmedik ýerde giýje düşlemek üçin taklandy. Şadarlar dikdiler. Abdullah bey gyşarsa da gözüne uky gelmeýärdi. Köp günläp atdan düşmän ýörehdi. Diňe at üstüne atkem amazgaran bolsa da onuň uky tutmaýardy. O leýlesine birawdarlyp, beýlesine birawdarlyp uklamaga çalışdy. Bolmady. Yeni pikiresimdi, töwrege diň saldy. Ol gözüni garanka dikip oýa ýatyrdy. Tey bolmandan soň şäkmen ýaskynja gatanyp taşdypdy. Baş töwrek asudy. Garawul goýlan jigitler hem uklap bilen olmagy şemelli. Hal asmanyny oňa seredip daňgelip petirip durdy. Derýa kenarynyň salkyny şemal tapyr usyady. Abdullah bey ýoňa ýere ýörep, kän gedim etdi. Daň tämiz howazy onuň haly humy dönen kelletini ýeňletdi. Häzir her ara tarmak pikirler onuň arana çypdy. Ol sadyra geldi uka gitdi. Ol edil gapa bola ýerdäki ümürde ýonny. Günüň altyn tok şöhledi sadyra tüzülip gelýärdi. Nerden gelýäňiz diýip bowuk sesli biri türki dilinde gepledi. Abdullah bey kokon dilinden gelýär öz jigiri Akbal bakyň jogabyny eşitdi. Ve oğlan padşahının huzuruna varýar. Ýa-tanış adamlar öz aralaryna parça ýeplediler. Abdullah bey bir dil oňat bilýärdi. Olaň näme diýäne düşünip oturdy. Bowuk sesli "Biýa hökümdaryň huzuruna barýanlar" diýip aýdýar diýip ýollaşyna düşünýärdi. Beýleki giň adamlar özüne. Düşünmeli kıyın adamlar. Yankı diýen yalan. Bu galtamanlar padşah başyna ýapsynmy? Bular altyjak bolýarlar. Bular halky bulap ýören bozgoklardan başga zat däl. Saltyrak bir ýerden gidilip diýip terden tutýardy. Hudaý näme görkezse göre bermeli. Örnähil agyr sözler diýip dur. Abdullah öz ýanynyň bowuk sesli owganyň gara ýagyz ýüzüni gödüňe getirdi. Ol owgan ýene-de türkçe gepledi. "Ey musulmanlar, bäri gulak asyň. Bu taý eýeli, gorulýan ýerler. Bugün bu taýda bolsaňyz, bolunda ýertir, Allahyny çagyryp ýola düşüň bolýarmy?" Akbal bakyň sesi çykmady. Ähtimal ol bolýar diýene häňde başyna tyrndy. Sebäbi owganlar atlaryny gyslaşyp şo wagty ýola düşmek gule bolýarlar. Tehel wagtdan iki atyň barha uduklaşýan ayak sesi gulaga salışdyrýardy. Akbal bak sadyra gelip girdi. "Ana tutur. Näme diýerler?" Çagyr şonu bärik diýip Abdullah bey onuň haýyş etdi. Tezden Akbal bak Süleyman aty torap geldi. Süleymanyň bolsa alzyraňydy. Gymmat baha doğanyny ýeňlenmändir. Ädigini gogullyň aýagyna sokupdyr. Süleyman aty tor 3 gorganyň etegini Ishaky taşlap gidipdi. Jezaberdi atriyatdan hem sypyp Sarkol dağlaryna öýdüne atypdy. Şu taýda da Abdullah bey sataşypdy. Ol gaty gyňyr görünýärdi. Onuň häzirki bolşy gapana düşüp, onuň tapmak üçin öz aýagyny gemirmäge de taýyn az gurda salym edýärdi. "Hoş geldin atdy tor" diýip Abdullah bey ony başdan aýak synlap söwatdy. Süleyman sesini çykarmady da sanlyja gyl öýren temezigini dik tutup özüniň goýun gözleri bilen begejin kerip seretdi. Taqdim etdi. Bu boluşdan mena gelinlerinden manyny aňmak bolýardy. Ol edil boşagan agzyna çökdi. "Näme töre geçen okly" diýip Abdullah spaýçylyk etdi. Emma Süleyman bu sözleri eşitmeýän ýaly dil ýarmana oturdy. Şol mulaýymlyk bilen Abdullah oňa ýene ýüzlendi. "Süleyman, adam aýak hikmeýän şol ýere düşmek hem biziň maňrymyza ýazylyndyr da elbetde. Düşemizde näme? Ýene näme diýjek bolýan" diýip Abdullahyň sözüni bölünni Süleymanyň oňa bolan ýigren ýüzüne äşkar çykyp durdy. "Bir wagtlar hazyna siziň ýetýäriňizdi.
Hey onun burada gallymy? İngulmanyny beýişdirişdirmanatlyk daga ýokdur da. Şey diye, diýip Süleyman ýaňsylyrak gepledi. Bolany olar näçekdiň sen? Sen özüň oňa düşünýän. Owan emiriniň ýanyna ýeli boş barmak gelişiksiz. Bizim ýurdumyzda sarpala adamlar bolupdyk. Şol sarpany ýa diýilede saklajak bolmamyz gerek. Indi seni sarpa garlymy diýip Süleyman içjak gürledi. Mende hiç zat ýok. Eger bar bolsa saňa zat bermezdim. De, näme üçin berjekler? Biz ordada eginleşdirmedik näme? Biziň ertirlik tälimizden bir därmi näme? Näme mendiňe öz gamyny ýandy öýdýäniň? Ýeňän kädirtme baňa. Meni sintiýä soragy etmesen, jelebiň döle diýse. Abdullah bey gulagynyň eşitini ananmady. Süleyman bolsa entegim eňterilip durdy. Näme gülüň alar diýen? Kenti telli biýgenler sebäpli biz anasyn soýerdi entäp ýörüs. Ýene-de bidirinne aşga tıklıyor. Yine de ertirki tele yaktı gurrun ediyor. Dünya ağdar dündür bolsa da düzda yerine ediyor. Vah, senin bağırıngızın yoğunuz yanıp, bağırda adı teyden başlamalı olsa da, men başka bir dadın tıkırnım ediptim. Madar akılına eline tutur deyip, güm gökkurun Abdullah bey gaharına bes gelip bilmeni kirdi. Süleyman doğunun siyinini gahar zilkiştirip yerinin tarda turdu. Besin ne? Enne sen men üstümden hozöyünlü geçecek olmagun, durentek. Deyip Abdullah bey boğazına bat verdi. Süleyman uşağının pistoleti almağa yetişmedi. Şu fırsatda Akbalbak onun eline sarıgın kakıp koyuverdi. Atılınok Abdullah bey'in kellesinin yele yanından zuğulap kesip sadır deşip gitti. Sadıra jigitler lügap gelip Süleyman'ın elini yengseden toğladılar. Koy verin onu deyip Abdullah bey gaytaradı. Güm oluştaydın. Özüňem kokanın edil orta arasında. Her tikän edil gulagyň ýaly etsekdigim her ýadymda hakly. Ay onu görüp berdi. Away ýadatdan kän bir ýaýdanmadyk Süleyman gargynjyrap sadyrdan çykyp gitdi. Abdullah bey pikir açymdy. Ol birin terejäni. Häkimlik ýerlerini giderenligini boýnalyk elmeýärdi. Ol ýa-da zada kaýyl bolup hatda öz janyna orta goýup, Gülşada goşun ýygnap söwüşe taýýarlanýardy. Ala baharda general Skobelov alay ýürüýüşi diýilýän ýürüýüşe başlady. Abdullah bey zanart diýilýän dağ geçelgeden ötüp gelir diýdi. Ýöne öýleriniň arasyna iman kul diýilýän döňük tapyldy. Skobelova Gülşa barýan dogry ýol salyp berdi. Abdullah bey söwüşde asyň gelip suda ýewer düşdi de sarkola gaçdy. Ýatlamalar onu barka uzaw alyp gidýärdi. De bir ýem bolupdy. Kakazy öldürilenden bir näçe ýyl geçenden soň ýaş ýetginjek Abdullah köşke gidermen boldy. Şu zamanlar köşk adamlarynyň söwür oýuny aşykdy. Abdullah bey oýuna goşulmaýardy. Ol märekäň sünnetini çykarman oýuny hyn edýärdi. Oýunçylaryň bir topary zırrazym utulýardy. Olaň başyny şol ýaglyja atymy kime ynanjagyny bilmän töwür onu garanjaklýardy. Onuň nazary Abdullah düşdi. Aşyk atyp ulasyň gelene okmy ýaşy diýip ol Abdullah döndü. Abdullah gögünjüň başyna atyp, eger siz maňa oýunyň ykbalyny sunnan, ana näme bolsaňyz filan püräýärnidi. Oýunçylaryň başyny bar ýigit utulyp Maria öýdýän, filan püräýdi diýip oňa ak kene uzatdy. Abdullah kene ýerine sallamlap durşuna birin kürsüde oturan Hudaýar hana taqdim etdi. Onuň ýüzüni tawus ýele bilen ýelpeýärdiler. Ey hökümdar, meniň öz atymy alsyp durmamy ruhsat berýäňizmi diýip Abdullah öz kenegini atmagy ruhsat sorady. Hudaýar han makullyjyk bilen başyny atdy. Abdullah ak kenegi eýetine berdi de zöwsünden 6 ýaşar suwunyň mazary sürpelin bakanny çykardy. Ol gyzyl reňke boýalypdy. Abdullah bir näse aşyqdan çykardy. Keterem düzlän aşyklaryň orta arasyndaky han aşyk gedek gelende bolsa kelip bagyşlaň begata. Meniň tarpas beren tökümdaryň baryna han aşyk atyp urmagymy aýypsyn etmäň diýip edip bilen taqdim etdi. Abdullah'nın beýle etmegini iýini uçuky ören iýinsiden ýygyrlayan hökümini makuldylar. Öwüs esine eşitdiler. Hudaýar han ýeriniň salyp bolsunna Abdullah bey ýene başapdy. Hudaýar han gyzyl bakana ören hiňin nazar oklaýardy. Onu goýa tanaýan ýaly. Özü göçüň nazaryny bir ýaş ýetginjige, bir onuň elindäki bakana gezdirýärdi. Abdullah aňtan boldy. Daňy kim füýdürlejesi Gurman jan datha aýym oğluny ýola saranna, onuň ýüzüne bakan talypdy. Seniň ýedarkaň
şu dıl bakan oynap gezi. Oğlum, inni senem baat getirýän şu bakan oyna diýip ýöwür etdi. Häzir Abdulla ýygrylyp, hanyň ýüzüni seyretmäge ejab edýärdi. Be, Alimbegin bakana däýerlerde diýip, Hudaýar han gabygyny alırdy. Hawa. Şol ýokymdar diýip, Abdulla sal eştirmek gepledi. Şol men bada tanadym diýip Hudaýar aşgy ýerini tutdy. Görýän gölsen Abdulla ýeter ýutulmagy şemelýär. Ähtimal hükümdar. Şeýleme diýip, han mülaýym görledi. Ýöne näme üçin be sen baştan oýuna gatnaşmadyň-da, diňe soňuna gatnaşdyň. Han ýetginjige aşygyny gaýdyp berdi. Öz ýakyn adamlar bilen diwan-hana tarap ýöneldi. Abdullany "Senin bagytyňy getirdi" beg diýip hemmere gutlaýardylar. Şo günden başlap oňa beg diýdiler. Şo günden başlap ordudaky uly oýunlary, han ordusyndaky uly oýunlary, amatly orun häkimlik uğruna göreşlerde gatnaşyp başlady. Indi bolsa şo geçen günden hemmesi bulaşyk düşemeňdi. Onuň ýüregi ýene-de aýlygan çykasy. Birdenem beginadar onuň ýadyna düşdi. Ol, "Ýok Abdulla, öz ýerimden, öz toprağımdan aýry ýaşalýan uly, men ömrüm diýmen, o gümüni üssün. Men uştaýdy. Öwedimiň kulan arasynda boladym gelýär. Näme başymda bar bolsa görüp berjek diýipdi. Hem de onuň aýrylyp aksydaky öýüne gidipdi. Beginadaryň soňkaýdan sözleri Abdullanyň gulagyna ýanglan ýaly boldy. Ol ýene-de ullan diýmen aldy. Hawa. Ol ýene-sinden beg bolmak üçin dogulupdy. Oňa weripe gerekdi. Oňun tek sallanşykdy ýeterkä häkimligi hemde uly hormaty eýe bolmak üçin garamaýak adamlaryň bagtyna badak atmaň hiç diýilýärdi. Beýtmeň aşy oynamakdan ýene dälligi oň beýnisine goýulýardy. Erkana hemde wewusýan Ferganadan howlun Abdulla. Häzir biz sölekim isgysgyn şerdi. Özüni edil jennetiň bu sowatyndan howlun ýardydy. Onuň bu zatlar bilen lalaşa gelmeýärdi. Bu agyr hasrata boyun bolady gelmeýärdi. Onuň göwnüne keni umyt usun esmänni, ol bardady ölçerip dökýärdi. Soň kysgalgan gözleýärdi. Owan emir ony kabully, şäherden saýryn turun köşküne hormat türe kabul etdi. Ol Abdullah'ın gaçyp kempena özläp gelen handa da diýip tanapdy. Abdullah begim öz ýanynyň Batyr Owan halkynyň dany emirini näse diýen hormat syry gelip kökenekdi. Gıymöge tüňü burun hem sih bolup duran murtly emir ýerinden turup Abdullah bege goly geldi sala başyna salamlaşdy. Ol begin elinden salaza tutup ondan dikelmek towukka etdi. Mehman üçin odurlun taýýar edilen ýere ekitdi. Köşk emellärleri aşaklyk bilen bilatlaryň hemmeden işgentine diýerdiler. Olar emiriň bu gaçkyk begi kabul edişine hayran galýadylar. Indi näme boljagyny, bilatlaryň näme bilen oturjagyny saklaýardylar. Bu nowry ýurtlarynyň köşk däbine görä emir goşgu tetirlerine salynan sowallary türk dilinde aýdyp, mehmanyň nirden gelenini, kimiň ogurlugyny, haýry tiri taýpadan sorady. Köşk şahyr öýden beýdinne emire jogap berip, mehmanyň kokantdan gelýändigini, onuň ýel ýaly gopýan atynyň bardygyny, bilbir owazlygyny, gepleýän sözüniň dürdänidigini, akyl paýhazynyň durdugyny aýtýardy. Beg ogurlugyny, adynyň Abdulla begdigini, beri pena özläp, rahim edilmegini küýsäp gelenini aýdyp berýärdi. Taçsan, Batyrga Owan halkynyň farhatly şahy boluntydy. Eýerliniň aty sowgat getirdim diýip, Abdulla beg entek diýip men sal samyrdy. Emir odurlaryň gıýmak gözlerini hasy gönükletdi. "Taňry ýalkazan oglum, taňry ýalkazan. Otur oglum" diýip emir salaja gelip tagtyna geçip oturdy. "Hormatly datga aýymam amanetinmidir? Hudaýa şükür. Siziň aly jenabyňyz. Ferganada nämeler bolup geçenini beş barmak ýal bilse de emir, "Ýyl ýurdum awadançylykmydyr?" diýip sowal beren boldy. Abdulla beg onuň gözüne garap ýaňsylrak sowap aýtardy. "Bardat awadançylyk bolsa, bir şeýdip sergazançylyk çeker ýörelmidi kökümdar?" Emir ýüzüň aşağı salyp pikirleşimdi. "Bilemeşdik. Hawada. Garaýaga hindi gullary daraklaklaryna bakşyp, ýer şeriýarly atlary boýuny bokur jürdökler daşamak bilen başa gaýdylar. Urubap salyan sadyny otuğa geldi. Onuň käsin sadyna goşulyp 5 tane tanysy gözel, gyýy zadylaýjy, maýil edici maşyklar bilen togulunjyrak tant etdi. Emir
her edip edip mihmanyň göwüni götürmäge çalışýardy. Ol keyip sağımızda aladasıl görünmäge zayn edip, gürrüň baryn bir ýerde şerap süýýärdi. Ýöne bir zatlar, mihmanyň göwünini galkynlardan ezirdi. Urbabyň edil duru dağ çeşmesiniň owady ýaly ýakymly mukamy. İçen suw damagyny görnýän gyýlaryň tanyslary ony agyr oýlardan saplap bilmeýärdi. Ýeti şerap hem onu sergoş etmeýärdi, ganyny gyzdyrmaýardy. Äli keyip sapa, soğun dogurlaryndan soň Abdullah bir ýere gelmeginiň sebäbini aýtmagy. Kimde Uwanstanda ýaşaýan türkü garnaşlaryny tapmakda özüne kömek bermegini haýyş etmäge ýüregine dugdy. Hakykatan aralygda bu haýyş maňa goşun ýygynyma uruhy dediň diýip ýülenildi. Emir aşaky dogdugyny diýişläp Abdullah bege seretdi. Onuň tolgunmadan ýaňa ýüzüniň symgydyl bolanyny göz ýetirdi. Hemmeler demlerini alman Emir'in jogabyny garaşýardylar. Emir ýerini salgady da Ulubapsa hemde tanysgylara gidäýin diýen işaret etdi. Kıyın, ören kıyın ýagdaýa düşdüňiz oglum diýip Emir buýtor aýtdy da ýüzi gözenekli penjere goly baryp gadymy kabul synlamagy durdy. Erti durundan soň ýygyny öwürlen Emir Abdullah begiň alkymyna gelip onuň ýüzüne ýiti seretdi. Abdullah oňa hormat edip ýerinden turdy. "Oglum, sen gatya adapsyň," diýip Emir ýaly mulaýym gepledi. "Bir neme diýensiň al, sen Mekka uğru. Sadagat oglum, Käbe atlan hazır et. Şeýle däme oglum. Şu paýany dünýäň aladasynyň seniň gasyp gidesi ýok. Soň amanetem dolanyp gelenden soň ýene de gürleşýär oglum." Mekirden ökürler Gaba aslının seyredişip Emir'in näme diýjek bolýaryny aňytdylar. Adatsy, hanlar emirler hanladalar, balytlar batyp, ýat ýyllara gaçyp gitmäge unun saglary. Bu dünýäň aladalarynyň sowaşyp Allahyň ýoluna düşýärdiler. Mekke ziýarata gidýärdiler. Emirim şeýle maslahaty bermek gören Abdullah kömek bermegiň ýüregine ýok dünýäge tutdy. Munaň Abdullahyň ýüzi dugak bolupdy. Ol turup ötäge gitmäge de küýlendi. İki ýanlaýyn asylýan bedegli gapa nazarına aýlady. Heýtem diýene ýerden gozgunmady. Emma başga şeýle biljek däldi. Bütün Hindistan diýile şökörün Angliýa ýuwaş-ýuwaşdan demir gadygy Owganistan tarapyn tüýşýärdi. Angliýa teret ýakyndaky begleri öz tarapyna çekip, olary Emir'in garşysyna güç görýärdi. Owganistanyň urus geografiýa jemgyýetiniň kartografiýa ekspedisiýasy işleýärdi. Angliýa bolan bir wanlykdan tapmak üçin Emir günnäweri öwrenýän rus alimlaryna ýurdun içki raýonlaryna barlamaga uruhsat etdi. Rusça bilen ýalaşyp baglaşyp, şonu arka tutunmagy mezur bolupdy. "Seni şeýitmeli oglum," diýip Abdullahyň ýagdaýyny bilip duran Emir oňa ýönelddi. Emir şonun artyk onuň bilen hiç töküşmegini islemedi. Emir'in akylly maslahatyny zaly gynanlar höwesli makuldylar. Şol makullygy gokdan ýaňa Abdullah beg zordun bir hökümdar. Siz akıl maslahat berdiňiz diýmäge ýetişdi. Abdullah beg ýerinden turdy. Mehman kabul etmek dabara tamam boldy. Dabaranyň soňunda Emir begiň özüne peşkeş beren garaýal atynam ýygyna gaýtardy. Bu syýla galyp, "Meniň erkany lasynyň ganatyny gyrmagy bugyny mysar. Atsaňa atýar urdur oglum." Abdullah beg beýnanmadam, şatlanmadamdy. Hoşgulaw sawullaşyp çykyp gitdi. Eň soňky umydynyň elidipdi. Semire ýaşady. Kendi Owganistanda ýaşaýan özüne ýakyn tirilerden uly goşun ýygnap, şo goşun bilen Fergana sirut dökülmäge küýlenýän umydyny sogan dogrulypdy. Ol derýanyň kenaryna wagtlaýyn dikilen öýüne bardy da bir hepdäni şo ýerde geçirdi. Ol ýüzüni azydyp şol oýlanyp oturdy. Ol 8-nji günnilerinde uludan demirallarda özüne iki ýoldaş taýlap tutdy. Bir geýmini derwiş jinnetine çalışyp al-Saqi Arabistan rowany boldy. Akbalbanyň hem Abdullahyň dogany Batyr begiň jigitleri bege 3 gün näp ýoldaş boldylar. 3 günem Abdullah beg geplimän geçirdi. Ol gün geldigçe horan ýady, sarylyp bolýady. Atyň üstüne doňmary daşýar oturşyna şol ýöňe uzakly nazaryny dikip gidip oturdy. Olar ýoluň satyrygyna çeşmäniň başyndaky ýalňy daragyň astyna düşdiler. Ýaby soýdular. Jigitler ýetden symyşlaýardylar. Abdullah öýün agdyny da almaýady. Birden ol ukudan oýunyny ýarty etkenip gıygırmağa başlady.
Akbalban nirde howsen? Ol Akbalban ýanyna gelenne gölgeni gurdy. Men ata watanna aýra düşüp Mekke'de näme taparnysan? Eýer bolsa ýerdurna ýarsa. Abdullah başyny ýekady. Özüňe doranarsyňyz. Jigitler damdylar. Diňe Akbalban Abdullahdan ýene-de sorama milт edip bildi. Eýse siz näme diýip? Hemmämiz biler ýere doranar. Men ölüm pellem golalaşýar diýip Abdullah bir yigitlere paragat nazar geldirip arkaýyn guruldy. Kimdir biri onu beýri aýylgan spikirden daş bolmagy arzak bolsa-da, Abdullah başyny ýekap ýene-de kellesini put yumlun yumrugyna dirdi. Ýok. Men üçin iň gowy ölüp gitmek. Men ýygyma duranyp häkimligiň kedeki bir ýeriniň eline digini, mertebämiň büçügi sıkyndygyny görmek islemek. Ýok. Men oňa çylap bilmen. Batyrbek men gurup ağlap başlady gülün. Abdullah oňa hoşuma ýetdi. Ağlamasana. Men öz maňlymy ýazylan ýazgytdan çykyp bilmen ahyry. Akbalban Abdullah nähoşlan döýdüp, golay owalardan tebip gözlemeň uğruna çykdy. Batymol ýöneköy geýnugly hindi gojasyna ýerini tirkäp geldi. O gojanyň ýot ýerlerine ak mata uruldy. Başyna da şu matadan kelle bady. Abdullah beg ýüzüni şpýatyrdy. Onuň pikiri gark bolup ýatanyndy. Huşunyň gidip ýatanyndan teljer ýaly däldi. Onuň baş gözüne Batyrbek oturdy. Tebip ýanyna gelende Abdullah başyny götürdi. Hindi ýaşulhy aýatynyň maňlygyny degirip tagdim etdi. Salam begzady. Betewi adam diýip Akbalban Abdullah pışırdap düşünürdi. Goýa seni mazal barlasyn. Abdullah beg garaşylman nurka gülüp goýberdi. Tebip diýdiňmi? Goýa men derdim bilsin etdi. Elini tebibe tarap uzatdy. Ýere hindi tebibi. Näme men damarymyň urusyny biljek bolýarmyň? Kindi tebibi Abdullah'nın elini alıp damarın urusyny biljek bolup oturmady-da. Begin ýüzüne dik handap onuň elini emaýra sypalaşdyrdy. Begin keseli gaýgy gam diýip, ol zowur ak diýişlerini gerşardy sözläp başlady. Goý beg gaýgy gamyny zyňyp taşladyn bir ýana. Abdullah beg haýran galdy. Hindi bolsa onuň gör ýüzüne äňetdi. Howlukman adazy gürleýärdi. Onuň gaýgy gamyny süpürip aýyrmak isleýän ýar onuň maňlygyny sypaýardy. Gaýgy hisretiň adamyny alwan milýanynyň begin habary ýokmudyka. Abdullah beg şeperiniň bir barmagyna kymmat baha daşdan gaşly ýüzüni sypardy-da tebibiň eline tutturdy. Sen gaty bilgije ekeniň. Hindi tebibi. Taňry ýylkadan. Hindi ýüzügi begeni aldy, taňry ýylkadan aýtdy. Gitsek bolany da ýerine görüp şey diýdi. Beg başardygyndan gaýgy gamyny egsek bolsun. Gaty pede düşünnüdi. Ruhdan düşmejek bolsun ýogsa tebib sözüň soňlyman öz ýoluna rawany boldy. Abdullah beg hindi tebib gözüni ýitýänçe oň ýygyny garap galdy. Men nenem ruhdan düşmäýin. Nädip düşmäýin? Diýip Abdullah beg kellesini ýaýkady. Adam nigir dölse, tenem şu ýerde galdy. Lowundurum, gany söwüşleri bilegatmasan ýary ýaranlarym. Men sizden ýekezi haýyşym bar. Men ýürem soň döşümi ýarynda. Ýüregimi sowuryp alyň. Meniň tenimi şu ýerde çukur gazyp saýlaň. Ýüregim bolsa ah keçä dolandy. Bagtyňyz gelip öz ýerimde gowuşdyňyz, ony şu taýdaky göýük baýarda jaýlaň. Ýüregimiň ýat ýerlerde galmagyny islämek. Ol ata watanyny dornasyn. Abdullah beg şondan 3 gün soň 4-nji güniň säher saýdyna jan berdi. Ýoldaşlary onuň azal ýatdygyna haýyşyny bitirip ýerlere dönürlerdi. Guşgu tary ýola düşdiler. Ýol agyrdy. Garaşylmaýan agyr senegler her işini usulap durdy. Örgünje diňe 3 ýigit, Akbalban Batyrbek ýene-de bir ýigit açdy. Olar bir aýdan soň Fergana goly geldiler. Abdullah'nın ýüregini dağın eňidindäki ýalňyz arçanyň aşagyna jaýladylar. Açdy üçin onuň gara ýal aty söýüldi. Atyň kelle sanagyny agazyň ýabasyna asyp goýdular. Olar Abdullah'nın hatyrasy üçin edilmeli edim gyrymlar bir jaý kıranlaryndan soň öz geljek günleri hakdy. Nire gitmeli hakdy oýlanyp başladylar. Atlanyň, millet atlanyň. Barymyzyň başymyzy biýikdirip oturan ordularymyz dagady. Halk häkimiýeti arkada ýanaşyp ýaşap bilmez. Şoň şüýnem atlatyňyz atlanyň. Adamlar, bize başga alaçy galmady, atlanalyň.
Zarsylar şeýdip zar çekişip oba tökdüler. Bir çağırış bilen adam barını hayran eden Abul Bey yüz tuttu. Garry gozalar, jahil ýigitler, hemmeň ata çykyn. Gaýrlar, sizem ýigitlerden pez oturmaň. Hemmeňiz bir adam ýaly bolup ayaga galan. Görgüsi ýaman halk yaraga ýapyşyň. Abul Bey şeýdip gününe ırman täzemmişmiş şeýretdi. Adamlar jidalanyny soldatlaryň wagşylyklary bilen gorkudyp ýyly ulu howsalatly. Belki hükümrawan Abul Bey beýtmekden öýüne bir nip gözleýändir. Dogrudyram. Toplanmalymy ýa daglyra çykmalymy? Ne etmeligini bilýän ýokdy. Belki daştan görýän Abul Bey çynny diýändir. Belki şonun başga ýol ýoğda ýokdur. Emma her hal bolsa-da, bu dogulun netijesinde pytrangy, dagynyk güýçler bir ýere jemlenip başladylar. Soňky wagtlarda beýneden duluklar içine gidip ýüzüne reňpet galmandy. Ol İshak'ın ölümünü ýadyndan çykaryp bilmeýärdi. Şonuň üçin ol gün geldigçe garrap barýardy. Indi ne etmeli? Ondan bulan soňu näme bilen uturarka? Kimdir bir bilen töwüşmekden ýa-da bir bilen birleşmekden ne peýda barka? Ol öz ýanyndan ýalňyzlykda geçşek garrylygyna kaýyl bolup, gyrraty keskir gylyjy we uly şan şöhrat bilen hoşlaşypdy. Namaz okap, kellesine malakay geyip başlapdy. Birine akmuşok orapdy. Taňry berdi. Ul kişi inni on gürleşip gün geçirýän adamlardy. Bütün halkyň pary gylsynny. Onuň durun usudyna tersalsaň, gözüň başyna aýlanyp gidýär. Innoňa kim maslahat berip, kim dogry ýol görkezjek diýip Taňry berdi başyny ýakady. Göwüne bolmasa beň nazaryň bu zatlar barada kelle sijirdi gelen okdy. Ol bir oturan ýerine oturup ýaşyp barýan günüň gazgyl şapagynyň gitdise ýaýrayan tarapyna seredýärdi. Kön zamanyna bir azo bolup durýarlar. Azo diýmek, gadymy gyrgyzlar öz häkimleriniň adyny şeý diýip tutýar ekenler. Ondan şu azonyň bir ýere ýörüýüşe çykyp, günüň dogýan ýeriniň ýaşaýan ýerine çenni bütün dünýäni talasy edipdir. Şonuň üçin ol 60 ýaşa ýeten gozalaň hemmesini öldürmeli permans kırpdyr. Sebäbi olar beýik görüşediňe päskil bererler diýip hatap edipdir. Buyruk bolýar. Emma diňe bir kakanyň ýalňyz oglunyň goza el götürmäge boğunufmandyr. Şonuň üçin ol oglunyň gany siňdirilen köýnüni ürkütipdir. Garryny bolsa bu ýerde girilýärdir. Taýýarlyk işler tamamlanyp, söwüş depler ýaňlanyp uğraýar. Furnaýlar sarnyp, ýürüş başlanýar. O wagtlar erkekleriň ýany bilen olaň maşgalaryň gider eken. Adamlar öýlerden mallaryny ekler ekenler. Şepagatly ogul atasyny sannyga salypdyrdy. Sandygam düýä ýüklepdir. Olar az ýörep, köp ýörep, ýeke söp bitmeýän bir çöllige ýetipdirler. Agyr goşman suwa ýakmagy suw bolmansaň, adamlar gyrlyp urapdyr. Zalim ajo suw tapmaly buyruk beripdir. Buýuga urapdyrlar, emma suw çykmandyr. Şonu ýetirleriň bir wagt şu wagt köp gören gozalaň bir bolsa bolmaýarmy? Bulaýan bolsa edil maňlaýmazdan diýär diýip goýberipdir. Bu sözler garrynyň oglunyň ýüregine jünk bolupdyr. Şonuň üçin ol garanky ýanyň içinde sannyga çyp ähli ahwalat atadyny gurrun beripdir. Şonu atagy sygyryňda bardyr. Bar bolsa ony te bütün dünýäçe kowalan. Soňa bir terlem diýenjini beriň. Suwsuzlukdan gany gaýnan sygyr suw gözläp urar. Şonu sizem onuň ýerinden galman, o bir ýere baryp ýesirganyp burnu bilen ýerde uraram bolun. Şo ýerine galyp başlaň. Şeýseňiz siz suwun üstüne bararsyňyz diýipdir. Ýesir atasynyň diýişi edipdir. Şeýdip suwum tapypdyr. Şonlukda agyr goşunam harat edipdir. Şonundan olar köp ýörep, az ýörep, daňdap akyp ýatan köp derýaly ajaýyp bir ýurda ýetipdirler. Iki derýanyň tapşýan ýerini ýaýryp ýatan soň körüň düýbünde de bir esker gymmat bagaldaş görüpdir. Bu habar Azonyň gulagyna baryp ýetipdir. Azonyň o ýeri elin öýüz baryp görüpdir. Görse de gurdanam suwun düýbünde daň ýyllar ýaly bolup, ogadan daş ýyldyrap ýatanmyş. Söz ajo alyň diýip buyruk beripdir. Ýüzgür adamlar öýlerini girdap urupdyrlar. Olaryň birin tegini suw aktyryp alyp beripdir. Diýer galanlar bolsa, suwda hiç şeýle daş ýok diýip çykdylar. Şonda ajo olaryň kellesini almaly buyruk beripdir. Şondan hiç kimiň daş ýok diýmäge boğunufmandyr. Adamlar daşy gözläp, ýeligen ölüpdirler. Ogul ýene-de maslahat sorap atanyň ýanyna urapdyr. Oglum, beýle bolsa köýüň boýunyna ullukan agaç ýetip oturun bolmaly. Sen onuň
Sür depedine seret. Şo daş diýäniň şo ýerde bolmaly. Suwa bolsa oň şöyle düşýänler diýipdir. O şeýle bolup çykypdyr. Ojanyň ogly daşy köýüň boýuny ýetip oturan ullakan synaryň depedinäki köýüne hurtýan içinden tapdyr. Ony ajo getirip berýän bir entek adamy biretim ölümden halat edipdir. Bir ýerde bir gümürtüklüğün bardygyny betguman bolan ajo eskerden "Göräme häsin beýlekre ýaladym. Ýöne beýle akly sen niden alýasyň?" diýip soratdyr. Esker ahir soňy öz akylynyň ullakan sanlykdygyny aýtmaly bolupdyr. Ajolyň fermany bilen getirilen sanlyk açyp onuň içinde gozanyň oturuny görüpdirler. Ajo sanlygyň ýanyna durup esle salamlap içini gepledipdir. Soň bolsa gozadan "Sen 2 saat akylly maslahat berdiň. Indi maňa 3-nji gezek näme maslahat berýäň?" diýip sorapdyr. Ak garýar ak sakkal goza şeýle jogap beripdir. "Ey para saatly ajo, gulagas. Eger akyl paýgasyň ýetmeýän bolsa ýa-da ýanynda köpü gören adam bolmasa, sen hiç haçan ýola düşmegin. Şeýtmesen işiň şoguna düşme. Goşunlan köp sygarlar ahir soňunda özüňem kıyımına düşersiň." Şonun soň ajo akylly maslahata gulak goýup goşunyň ýüzüne ýygyny görüpdir. "Aýo gadim zamanyň gojasydyr. Bizim döwrümizde beýle goja ýok" diýip gul kişi bitimsala jogap berdi. Taňryberdi bar-bir degerli maslahat berip bilmejek bolsaň, gul kişiniň sözlerine başam galdyrmady. Beýnazar oturumlaryň üçüdü hem oňa Abul beýiň zarysy sulaýma diýipdirler. Atlygyň orasaryp gelýärdi. Ol gelip atyndan düşmän. Beýnazar aga, temen suň ýanyna jemaat ýygnanyp size gelsin diýerler diýdi. Taňryberdi howsara düşüp demdemine ýetmän sorap başlady. "O nähili jemaat? Näme üçin ýygnanypdyrlar? Ondan olary çağıryp, olar ýolbaşy edýän kim?" "Ýolbaşy edip çağıryna Abul beý" diýip sapar jogap berdi. Ýöne o ýerde adamlar 2 topara bölündiler. Şoňa görä-de arana belli karary gelmäge kömek bermegiň üçin Beýnazar Batyr size gelsin diýdiler. Beýnazar saparyň ýöne heredip durşuna näme jogap berjegini bilmedi. Ol häzir näme diýsek? Eger gidäýse, o ýere baryp näme diýerki? Sapar atyň üstünde ýanyň oturup ýoluna rowany boldy. Beýnazar saparyň ýerinden garap galdy, emma onuň gözüniň öňüne başga da atlar. Garny höwüşleri jeda berip atyryaplar zaýlandypdy. Ulagynna bar wagt hem muran tüpüň setler gündüz ýaňlanýardy. Ol ýüzüni sıtyp kellesini ýaýkalady. Abul beý halky tüpüň okuny, top okuny bereti gelýär. Beýnazar sürap galdy. Ýok, halkyň işi oňuna barýaka, özüň Batyr sahip. Kıyın günü düşünüldü, bu oturmak geliş kıvat, men gideyin. Temen fuň ýanyna halkyň berýärdi. Mehelleden başalyp çykarýarlarly. Ertirkunyň gaýgysy, gelecegiň gorkusy, ýagdaýlaryň bulam zorlugy, adamlaryň gäbini azdyrypdy. Özüni anamna sürtdi. Şonuň üçin hem ankata aşan halk goýun sürüsi ýaly, şu ýanyň gitdi. Halk şa ýygynyp durdy. Garrylaň ýany bilen ýaşýuşlar, ekin tikinden gesip gaýdan daýhanlar. Aw eswabyny, awşuny terkeden awşular, sürüni eýeti başyna goýup gaýdan sargura ýygynyp durdular. Olaryň piýade gelýänem atdyr ýöküdi, düýe minip gelýänler emmady. Ýygnanlaryň arasynda ýygnakda näme görüň edilenede park goýmazyklarym ýok däldi. Beýnazar bilen gul kişi hem geldi. Abul beý öz olaryň öňlerinden çykyp entek salamlaşmakalar baryp Beýnazar atynyň erişmegine ýapyşdy. Atyl ödem geldi. Beýnazar Batyryň ödem geldi. Beýnazar bir wagda onuň aty ýygyň tarapyna gitjeginem ýa erişmäni onuň elinden siltäp aljagyny bilmedi. Ol şu aly harmak pursatdy, halaýyk eýem olaň daşyna hüýmlenipdi. Şu wagt Beýnazaryň nazary taw-tarawana sataşdy. Onu ulyňak ýigitlerin 2 saat götürüp gelýärdi. Taw-tarawanyna adam bir tanyş ýüremeň diýärdi. Kim käwür? Beýnazar tögürekden özüne aýdylýan gutluk sözlerini ünsün bölmän. Adil kiyan we pikirlerim durman. Abilyň elinden zaraw siltäp aldy, taw-tarawana tarap gysdandy. Almanbetli bu. Onun bir wagtlar ordanyň doýuna sygmaýan peýerwan egindir aşak çöküpdir. Tasy duwak bolupdyr. Gözlerini nur içipdir. Inni Almanbet awdan galyp lawşan şiire owşaýady. Ol oturun ýerinden hut hyň berýän märeka hayran galmak gülesin kılýady. Beýnazar taw-tarawanyň kese ýöňünden aýak çekdi salam berdi. Taw-tarawany götürüp gelýän daýy ýigitler Almanbetiň agtyklarydy. Olar Beýnazar tanap aýak çekdiler.
Beýnalar olan ýerine ysy. Kim bolsun sen diýip Almanbet soranna, atyklaryň biri onuň gulugyna pişirdi. Ol Beýnalar eki. Heýleme diýip Almanbetiň ýüzüne şatlyk çaýyldy. Beýnalarmy sen? Men ýerakda eşdipdim, hawa eşdipdim. Bagtyň açyk bolsun näherine. Dagtyra wany ýene de aňyr götürüp gitdiler. Temen sözülgüsiniň ortasyna uly bolmadyk depe wady. Bir ýere tanylýan, gepe geçkinin adamlar ýygnandy. Gepeýäň töweregine garamaýak adamlaryň mähelle torkun atýady. Münülip gelip goleýlere otlama goýberin atlaryň, öküzleriň düýlerin sany tajagy ýokdy. Howanyň ýüzi gamaşykdy. Gün bulutlaryň aňyrsyna gizlenýärdi. Öwsýän şemal käp üýjep käp eselýärdi. Abil bey mähelläriniň içine tümüp öz ornuny ýetmäge bolupdy. Adamlaryň gowy ýatışdy. Almanbetden beýlekilerin äýlesiniň ýüzi howsalandy. Arada ýetip görnýärdi. Almanbet öýlen hiç bir zat ýynjylykdan aýrmaýan ýarly. Bir näseli oňa görüşçilik edip, bir wagt unduran Almanbetiň bu taýdana köýeri bak. Onuň beýtmesi Abdullah Pegda hadýerlip pişirdirýärdiler. Mekir Abil bey boldy. Derejesi götürildi. Dawa jenjeri çözdü. Orada bilen gatnaş etdi. Almanbet onuň özüne beýut boljagan bolman ýol berdi. Almanbete bu dünýäde artyk maşsat gerek däldi. Ol öz gürpüldök saýynyna parahat asuly ömür sürýärdi. Ýöne halkyň başyna agyr iş düşünýäni ogullarynyň hem agtyklaryny eşdip ýadyr olam ýygyna gelipdi. Abil bey onu çağırmandy. Onuň gelindigini görübem, oňa kän bir ähmet berip durmady. Abil bey sözlerine oňa goýdurulnarym. Garak sesini sara eşdiýänlerim onuň agzyndan çykan ýekizden syptyrman diňlemäge çalışýardy. Ol agzy bir kakda gürülýärdi. Her öýüň aty şüýnem, oguly şüýnem, gapyňda gelýän guly şüýnem deň derejede gammatlygyny düşünýärdi. Döwlet hany şüýnem, beg şüýnem, garamaýak halk şüýnem gerekdir diýip jany geldi. Ýadyr bolsa, bizde döwlet galmady. Ýöne heyem atasy ogul, hojaýynsa gul bolarmy? Heyem ýurt häkimiýeti, halk serdarsyz ýaşap bilermi? Eýteminni biz nädip bileriz? Hani şunu bir kelle durlap oýlan söleň. Bide ýa bir adam ýaly madalya ýarylanyp öz bagtyň öz ykbalyň üçin kapyrlar bilen döwüşmek. Ýa-da şo döwüşde ölüp gitmek galdy. Beýnalaryň sytyran ýüzüne göz kaklaşdy da Abil bey dowam etdi. Gizlemek näme gerek? Biziň öňkü hanymyzyň öwürligi ýok. Şo sebäpli özleri dawary mewjudi. Nämenni biz şo zatlaryň agysyna aglap oturmalymyşyk? Ýok gadardanlarym. Biz öz güýran bolan öýme düzetmek ýaly möhüm iş bilen bolmalydyr. Oňa güýjüni giden tapsak, biz ony nädip düzetmelip bir pesay gurlap sowal oklady. Abil bey ses gelen tarafa harry öwrüldi. Güýjüni giden tapsak diýäňmi? Sen bilen men güýşdelmeýsem. Eger biz bir ýere birleşsek, eger bütün ýurt bar halaýyk bir göwre öwrülse, ine saňa güýç. Başga bir öýürünnek ýaýtdy. Görýän öli biz ýene-de Hudaý gargan minikleň doğanlarynyň forsasy ýene maňlaýyma degirip gelmeliler. Şolam ýurtda. Görübersip Abil bey oňa şu wada jogap berdi. Kimiň doğanynyň syýyny maňlaýyma degirmeli boljagyny görüberers. Ýeri şu wagtlar minikler nigiden çykdy diýsene. Şolaň ady issinni. Döwlet döredip bilsek, doğanynyň syýyny maňlaýyma degirmäge münasip akylly adam tapdyrar. Beýnalar başyny galdyrdy. Bay, siz näme şüýräp giden ordan täzen dikelsek bolýaňyzmy? Dip o parahat epledi. Oň üçin adara galmakdan sizi Allahyň özi saklasyn. Siziň diýäniňiz hem şol bir aýdylýanda, siz agry birlik ýup arsyz karýaňyz. Bizim şo ýola aňdyk. Halk agry birlik gadanjak bolup özüni oda tuğurdy. Tassaram tükenipdi. Ýeri, siziň ordaňyz halka näme berdi? Orada halka gan ýutturdy ödüm, ýö gan ýutturdy. Abil bey kesine bat berdi. Aha, bolýa. Bar sen diýeniň bilen lalaşyp ordan dikeltmäli mekenekde. Eger daşdan bire howp abany berse, eger bizim öýümizde ot dilini uzadı berse, şonu näders? Edil goýun ýaglyp kellämiz pyşaň astyna goýaýmaly bolsun. Olaň ikisi de öz pikirini dililendirýärdi. İkisiniň hem tarapdary bardy. Abil bey Beýnadaryň jogabyny diňläp gelýärdi. Ýöne Beýnadar jogap bermäge horkmaýardy. Halkym,
Men sana yeketek ýoly. Yeketek sıkılgan gürküdünip, Abil bey buyuruk ähňine ýetledi. Ýygyndy düňde. Atlatyň atlaryň. İl ata hökümünde ýü tutýanlary, daýganlaryň, dağıl sargolaryň, şäher täzirleriň ýaşullary. Men seýýänýän. Oy, bizi gudratly Gurhan birleşdirsin. Olar godurlan şöýdüren dat. Bizim işimiz Gurhanyň ant içmek bilen berkidilendir. Bir ilkinji bolup baş götereriz. Uzuny gyzyryp duran peýkam oturduran naýda ýar bolup bir düşmanyň sürünine atylyrsa, ony ilki bolup otlar. Eşdiýäňizmi? Bir kyr günlerde namangannak Ruslaň üstüne solar. Onuň soňky sözleri iň ýyzakry şeýle baryp ýetdi. Ýöne bir sözleri şuhanyň soňuna çykmady da gaýtam ony hasda güýçlendirdi. Adamlar gaýga batyrdy. Gamşeň bilen Rus toplaryna neneňe garşy çyksak. Munyň özü göskön ölüm ahyry. Ýöne hiç kim turagada garşy çykmady. Şeýlem Abil beýiň sözleri buýruk hökümine kabul edilene hem meňzemen durunokdy. Almanbet aýdylýan zatlaryň käýatyny öz ýeşitip düşünýärdi. Ýeşitmedigini oňa agtyklar aýdyp berýärdi. Ol bu zatlar öz ýanyň akyl eliginden geçirip oturýardy. Onuň öz pikirini aýtmagy ýalanýanyny aňlamak kyn näli. Adamlar moň göz ýetirip, şoňa tarap takatly garaýardy. Ahyry Abil bey oňa nazaryny dikdi. 100 ýaşa ýeten Almanbet doduklaryny ýalaşdyryp dillendi. "Hawa, men öýdi işleriňiz hakda ýeşdip oturýaryn." diýip ol adazy söýledi. "Görýän göli, işiňiz ýeňillendir. Gatyýaman, ey begnazar, nirde sen?" Begnazar gabyny galdyryp, "Men sana näme üçin gerek boldum kam?" diýen manylda Almanbete geretdi. Kimdir bir oňa Almanbete har içkin gelkezek bolup, şo tarapa barmagyny uzatdy. Almanbet kellerini saňgylladyp, azyk oýlanydy. Soň elini gyýdyň üstüne oýdy. "Men adam Almanbet. Men gargan ýaşyny ýaşan adam. Degenler maňa gulak as. Iki gulagym sizde atam. Hemmäniň nazary Almanbete dikildi. Hiç kimden tehdit çykmaýardy. Başwat bolan bolsady, belki beýle zatlara kän bir üns berip durulmazdy. Ýöne häzirki halkyň ýaşamagy, ýa-da helak bolmakda gurrun gidýän häzirki wagtda her kirada aýratyn ünsli garamak ýerine getilýärdi. Almanbet sözünde dowam etdi. "Galyk zat nämeýsem? Men ýaşymyny bir saka bardy, ýöne dürýäde bilemeňde saýry halklaryň bardygyny bilemegem, göremegem. Begnazar, sen göýü köp ýer görän adam, sen orslary gözüňle gördüňmi ýa-da şonu aýtsana." Begnazar Almanbetiň näme diýjek bolýanyny aňşyrmady. Gozy bolsa ýem ýerine gulagyny ýetirip Begnazaryň jogabyna häzirlenip oturdy. Begnazar, "Men orslary gördüm" diýdi. "Olaň sypaty nähili, näjür adamlar?" Abil bey ýaňsaly ýylgyryp diňleýärdi. Akyl saşan garry diýip içinden pikir görýärdi. "Bir kelleli, iki ayakly adamlar." diýip Begnazar Almanbetiň ikinji sowalyna jogap gaýtardy. "Be, olar ýürek ömmelýärmi? Gepleşýärlermi?" "Elbetde. Olaň dili bar ahyry. Güýlerini tutýarlarmy?" "Güýlerini tutýarlar. Gülüme milýärmi?" "Gülüme milýär ata. Men olary öz gözüm bilen gördüm." Abil bey ýyllyň öňürti heder edip güldü. Onuň gülküsini töwerip tekrar alyp götürdüler. Ola Almanbetiň sowallaryny, Begnazaryň oňa jogabyny bir-birine gaýtaryp aýdysýardylar. Eşmedik eşdirýärdiler. Almanbet sözünde dowam etdi. "Begnazar, akyl şaşan agan ýene bir sowalyna jogap gaýtarmagy ähmet görme. Oruslar nanamy ýalemmi?" Begnazar bir ýygyr ýylgyrdy. "Ýogsa näme?" Almanbet pikirleşimdi. Onuň maňlaý bursak derläpdi. Awty maňlaýynyň derini ýagly gülesipdi. "Be, heýdiýe, onunla sen sözleriň bilen şeň tutsaň, oruslarym özümiz ýaly adamlar bolup çykýardy" diýip Almanbet ýene geplep başlady. "Ýüzüňi sıtmak gahar alamaty. Gülmek ýumşaklygyň alamaty bor. Kim bir dögüm çöregiň uğruna sert epil bolsa, ol Allah bilir Allah'nybam. Olar medil biz ýaly Hudaýyň bennesinni." Innaryň sözlerine gülýän ýokdy. Onuň sözlerini adamlar bütünlüğü başga eşdilýärdi. "Meniň gadardan iri halkym,
Gargy ýaly garran Almanbet şeýle diýip söýläp başlady. Helakçylygyň gowy bolmaz. Şu orada hakda gepni kotlaýasyňyz, ýer ondan kim peýda gördü? Eger orukturan bir ýaly adamlar bolsa, onda ýagyşdyr olady täsir etmeli. Olaryň duýçuryň hatyrany hormatlamaly. Eger şeýle bolsa, onda biz olar dostlarça garşylasak gowy bolmazmy? Bu urundan soň ümsümli garlaşdy. Ey meniň eriz halkym, şu zatlary etmek mümkin bolsa, ödem saňa bagly bolsa, oruklar bilen gan nöküşmän ulalaşak bol. Olardan akyl öwren, işi oňuny etmegiň tälimini al. Şeýsek biziň ykbalymyz birleşer. Olar bilen bir atanyň şagala ýalda bolarys. Ey rehimdar Allah'ım, ödödüni beýdip ýörün, bir kişi bir näme öwrüp durýp, ýaşulan bir saklanıp bilmedi. Gahardan ýaňa ýüdagaran Abil bey ýerini sırap galdy. Halk işiniň beýi ýaşuldy men. Özüň beýhat aplamak sen nämen gerek boldy diýsene. Eýsem durdy, ýygnan adamlaryň sezdik asmana galýady. Goza öwrende uraýdy. Näme üçin biz olary gozanyň aýdysy ýaly garşylamalymışyk. Ortlaryň biz ýaly adamlar ahyry. Sen mahabatlanýan ordan biri ölme buyurýan nälet boldun şoňa. Ortlary birleşeriň dogan bolalyň. Hiç bildiňizmi näme? Olar garşylamaga çykan adamlaryň başyna näme külpetliň düşenini bilmeýäňizmi näme diýip Abil bey jan agyrly jaňyllady. Ol näçe saňgyllamazygy bolsa öýüden erkelip bilmeýärdi. Diýişlerini bir kysýa diýen sakkalyň titreýäni mi saňa meýerim bildirip durdy. Almanbek soğukkanlyk bilen jogap berdi. Eşdipdik. Burun wakan bilýär. Ýöne adamlarym hil bolýar, onuň oňodum yaramadym bolýar. Ähtimal urukdyň arasynda da yaramady bardyr. Ata dogry diýip bir gozaň aýdanny makullady. Iki özüňe meňdeşdäl. Abil bey henkirdi. Sen boluň, akylyň daýlynyň. Näme dälirdingizmi? Nadan halk diýse. Oňa gulak asýan ýokdy. Abil bey aşağı oturdy. Ol töwrüne garanjyklap yaran gözledi. Emma bir baglar ýarsan gözleşmedi. Ýap-ýaňam onu agyrlaryny açyp diňleýärdiler. Häzir onuň ýüzüne tire diýenem ýokdy. Onuň ýöňünde sarsmaz gaýa ýaly bolup begnadar durdy. Onuň ýöňünde gaharlan halkyň gogurdy kasmana galýar. Ondan Abil bey gaharyn ýuwdaýsa boljagym däldi. Ol içini börtüp alyp barýan gadawyna bäs gelip sarsmana süýrdi. Gaýdyp dilini ýarmaýady. Begnadar diýip Almanbet ýene gygyrdy. Diňleýän, "Muny senden başga kim oňarsyň, oglum? Orukları özüň garşylamaly bolarsyň." Begnadar gozanyň ýanyna gelip onuň kendine mowşady. "Atam, goý başga bir ýerini tapsynlar. Men şu dünýäň aladalaryny başymdan aýlap urdum. Men diýenim et, oglum." Diýip Almanbet ýa Begnadaryň diýenini eşitmedi ýa-da eşitdi diňläp gelmedi. Eger oruklar o kataýsa, goýolok ilki saňa diýsin. Eger olar sen aýdanyňy diňleseler, onda sen öz halkyň arkadaýynjy bolarsyň. Saňa başga ýol ýok. İl seni gahrman saýyp, saňa gözliki otur. Begnadar dymdy. Onuň göwüni häzir dosty da duşmanyna seljerjek gurup durmaýady. Hakys şeýledi. Ýoluň satyryna sermesal bolup duran halk bolsa, oňa bir baglaýady. Geljeginden ýady. Begnadaryň ady ulylyň dilinedi. Ulukdan düşmegin batyr. Ýan kaýdyrynlar siz başarmasaňyz kim başarar Begnadar eki? Begnadar ullun demler dikelli. Birden amol öýüdüne öýüd ýol saýlan ýaly, maksadyny aýdyň eden ýaly, o dolky güýjine öýüdüne duranyp gelen ýalydy. "Eriz halkym," diýip ol halaýyga ýiti nazaryn aýlady. "Halk bir ýumuş buyursa, men onu etmeli bolun. Täze doganymyzla garşylamaly bolur. Ýöne sizden bir towakkammy? Herkim öz işli işi bilen bolsun. Atly jigitler, öýreňizi guraň, daýhanlar ýeriňizde işläň, sargolar, türleňizi sonara sürüň. Asal hiç tattan howatyr etmän işläň. Bir rady Begnadar batyr. Sen aýdysyň ýaly dellip, ýerlerden makully sesler eşdirdi. Şeýdi benim ýygnak 100 ýaşly Almanbetiň maslahatyny kabul etdi. Agtyklar gozany ýene-de tagy-trawany mindirip alyp barýadylar. Halkam onuň ýerinden sürrek bolup barýady. Ul kişi Begnadaryň atyny getirdi. Goh galmagyla söwüş haýhatyna enlik goran at Begnadar üýüňe aýak basandan zylawyny çeýnep ýoňatyldy. Halaýyk ýuwaş-ýuwaşdan dagat başlady. Her kim näher gelen bolsa, şoň ýalam durunýady. Kimisi piýadady, kimisi atdyrdy ýörüdi. Abil bey harabanyň baýhatyny ýar bolup, baýyrda ýalňyz ýöle gadarap oturdy. Oňa hiç kim ýok edeli diýmedi. Olam hiç kim ýoluny saklap durmady. Onuň sargylt ýüzi edil maýmynyň ýüzi ýaly elbet kurşeripdi.
İshak dara çekilip öldürülübäri. Hudaýar bilen Nasireddinin ýynjyly gasypdy. Olaň ikidem general gubernatorun hanelerin tamakyyndyr. Öňürde mäbilseýdir diýip bir-biriniň hem gorkuly azerli. Olaň ikisi de han oturduryp, ýokary götürilýän ak keçen häderläp goýupdylar. İkisi de gubernatorun gapsyna aýagy üçin ýaly dogdurlaýardylar. Üçüncü bäse şurda Abdurrahman. Ol kokan täkimligi öýdüme berilip, güp unanýardy. Hakykatda bolsa, gubernator olary kabul etmege beýle dursun. Betepet sataşaýanlaryna da olaň ýalynjanyk bilen taqdim edişlerine şiýit ýaly bermeýärdi. Von Kaufmann bir zady ören oňat akyl ýetirýärdi. Häzir kuwatda bütünni dağan odalyk häkimligiň wekilini ýene-de hanlyp, ýerli halkyň boýnuny da gaýsaň, onda bir de Russiýanyň awryna çirk geçýäni düşünüp durdy. Tiýotdan oşo Kurmanjan datkada aýym geldi. O şu ýerde general Skover filan duşdy. Sargary baýaly ören oňat kulak asýardylar. Gartaşan gyrgyz aýarlary ýaş gelinleriň saçlaryna dakynýan ýalry kümüş şaýdeplerini dakynmagy tunýardylar. Şonuň üçin olar kümüşden ýa-da miýitten ýataryp, bir-birine heplenen asarjyklaryň toplumyny saçlaryna dakýardylar. Kurmanjan tasbagyny şol asarjyklary çöldürdi, generalyň öňüne taşlady. Ol asarjyklar goýa ülkeýanyň şäherleriniň askarlary ýalyp generalyň öňüne ýatyrdy. Soňol altyn kemerinden afalgy kizik hanzarda sogurup ony Skobel'e boşurdy. Munyň öýdini urus gutordy diýen alamatdy. Bir paratatly ýal orda anyň synanyny, ülkeýanyň Russiýa birleşýändigini aýdyp, öz ýurduny hakyky enäniň bitirip biljek hyzmatyny bitirip berdi. Şeýdibem halkyň paragat geljegini üpsün etmek başardy. Şondan soň von Kaufmann Kurmanjan datkanyň hiç dadyň alynan bolmadyk şarada aýaly diýen derejäni aýyrman. Oňa polkovnik şeýini berdi. Nasireddine Dvaryanin ady berildi. Abdurrahman hem polkovnik boldy. Şeýlelikde general gubernator bolan hemmesiniň göwünde ýetenlerini öýüp saklady. Emma bu zatlar goly kaýylly. Olaň biri men dowamda han bolmak üçin dogulup durýardy. Beýlekçi beýligine buýtunýardy. Dvaryanin ýene-ýetaniş ady Neradi Nasireddiniň Ýeke soldaty bolmadyk polkovnik Abdurrahmanyň üstüne Hudaýar maslahatçy berildi. Olar öz ara gizlilikde dilleşdiler. Birek-bire weparlyklaryna gurganyny andyşyp, ordan güýç bilen täzin diketmäge taýýarlanıp başladylar. Emma Edil Abel beýinki ýaly. Bulara da ýaran tapylmady. Halk ölüm ýoluny saýlaman, ömür ýoluny saýlap aldy. Onuň âli hedetleri Hudaýaryň, Dwaryan Nasireddiniň hem polkovnik Abdurrahmanyň dilluşy paş boldy. Olaryň üçüsi de Arenburu gubernatoruna sürgün edildi. Şeýdibem hiç haçan halk beýikden aramadyk. Hiç haçan halk bilen maksatdaş bolmadyk. Şu sebeplem halk tarapyndan gollaw tapmadyk, köni ordu bütünle syňny. Gany boýrun gylyç orta birinden zömürüldi. Taňryl kadyn batyr. Aramyzda ozal näme bolan bolsa da sen maňa garnaşdyň. Men seni çağırdım, sen bolsa meni syýlap geldin. Tu şeregimi datdyň. Abil bey keypi gürleýärdi. Häli şinin sözüniň arasyny börüp edil, möýýaly ýygyrylýardy. Bir wagtlar men sözüm ötkürdi, gamşymdan garnamýardy. Indi uzatlardan nişan garmady. Garnaşlarymyň ýigrenji, bütün tiýräň ýigrenji maňa görükdi. Meni muňa gatwar isim ýalyp ölüm baramak. Häkimlik seni arşyda götürip bilýär. Çosgora da soluşturup bilýär. Oňa men kaýyl. Men taňa başga bir zat aýdasym gelýär. Halk saňynanny, sen döwürsem geldi, men orta bagtym ýatdy. Gollun kuwat gaçdy batyr. Sen men bagşda gör batyr. Abil bey häzir baýyrdy, ýalňyzy galan sagyny. Ähli gop bamlygyny, şöhrat paralygyny şu ýerde taşlap gaýdanamen diýdi. Onuň häzirki oturuşy güýçden gurbutdan galan gozy pidentledi. Ýaşa dogran gözlerini ýerlik oturdy. Onuň elleri titrýärdi. Garagaş aýym gozalyk kysyrdylar bilen gara başyna gaýdy. Indi onuň hyzmatkär ýokdy, daşyna kyrlanýanam ýokdy. Ol begnazara ýarynjak bolup zan terekdi. Häli şini gymyz hödürleýärdi, häli şini batyra naýynjalyk güle garaýardy. Häzir öýdäki mihman ikidi. Begnazar rutlar garşylamaga taýinlanyp berdi. Abil bey ýoluň iki ýangyrasyna mihmanlar üçin öý dikilendigini, o ýerde begnazaryň ýürüýte saýlap baran gozalarynyň hem düşbü ýaş ýigitleriniň mihmanlara garaşyp oturunyny eşitip beýsak gynanýardy. Ol ey yaradan, dünýä tersine şöwürlüle diýip içini hümledýärdi. Eýdem de orada Abil bey beýdip oturmagy ýerliksiz saýdy. Ýyl ununy begnazar bilen tersleşen ýaly görünmäýän diýip oýlanan Abil bey garagaş aýymy batyrym mihmançylyga çağırmak üçin ýollady.
Bu hormat fiilleri ayalyň şaklygyny berza etmezligi begnadar gelişige gaplady. Ol mehmançylyga barmagy radylyk görüp ýanyna gul kişini mally. Begnadar aramyzda näme bolanyň bolsa, beýbir inni uzy kişi, ony hile ýadylar. Olam adamlar hile boşar ýady. Baraly sözünden däl belki degerli maslahat bererdi netije gelipdi. Men taňa piýasky berjek bolamok. Begnadar bey. Başdan gelýän halkyň üçin bu dünýäde-de o dünýäde özüň jogap okamary bolsun. Men öz ýolumdan ýöredim, sen hem öz ýoluňy bilet. Haýsemadan kiň dogurdugyny geljekki netel aýdarlar. Abilek edip, o üçin oturun begnadar dillerini. Men asla bey bolasym gelen ok. Özüňem görüp dursun ahyryn. Men ýokary görüp dyrmaşmazak bolup adary galýan adam. Eýsem, bar mesele şundan beri. Orçul ýören güýçli, kuwatly halk. Olaň top tüpeňli, Allah oradan seniň merkini berýär. Olar bilen asla oýnama deňgelmez. Biz olar bilen asnaşdak ana bagyt şondan taparys. Aýdyşlaryna görä, orçular sary dönüşdäki gazaklar hemde birin gyrgyzlarymyza zat degmendirler. Gaýtamyr adamlar degeni kömek görýärmişler. Jemläp aýtsam, men özüni öňe sürýänler, görüpler ýarha bolup biljekler. Eger meýliňiz bolsa, orçular özüňiz garşylaň. Gep olaň öňünden çykyp, kimin garşylaýanyny däl gep ýeşiň bitmegini. Garaga şaýym, beýlekler aňdyrman ärini ören ýitseretdi. Abil begnadara jogap gaýtyrmak howlukmady. Birinjiden awly özüniň garaşmaýan döwletli teklibi özüne aýdyran soň üstüni gapyl bastyrdy. Muňa haýran galman durup bilmeýärdi. Ikinciden bolsa, garşylamaga urtut radylyk bermek ýa-da bile garşylaýarlymak, olarlaryň ýetip bilmeýän arzuwyny ören gömertoy açyp oturup başga zat däldi. Üçünciden bolsa, onda şuwky da däldi. Begnadaryň teklibini beýlekler onu jokmy ýa onu jokmy şo gömertükdi. Şolar yerinin geçiren Abil başına yakady. O teklibin goý bolsun edilip, içi güzüklü goza dillerini. Halk onu sana tapşyrypmy? Özüňem bir zaýet ony. Ýöne ony maňa ynanmaň meň üçin uly hormat. Sen meni gaty hoşnut etdiň, köp sag bol bahtyr. Begnadar öz görýän taýynly barda hiç zat gizlemän görberdi. Ýöne Abil onu diňläni okdy. Diňlemäge ýagdaýam ýokdy. Başga bir pikir onu halis eýerläp minipdi. Munyň özi razy. Eýsem garamay halkam razy bolarmyka? Yok, munyň öz diýir gelip ýörkä halk razy bolmaz. Hatda men ýüzüme seretmek islemezler. Garaga şaýym bugün mehmanlar aýratyn gadar bilen asyk göwünli hizmetliýärdi. Abylyň gulkişini özü bilen deň görüp ýüzlenýänine gulkişi şäkli begenýärdi. Wagtal agzy zatly kada hoň näme boljagyny görüber. Abileke diýip söz atýardy. Garaga şaýym hoş goýysly, päkir dimlerini şaý owadan käderle goýup ödürlene berýärdi. Saýdyrda ýeniňiz goýsundyrar diýärdi. Bize jogap berýärsiňiz beýdip begnadar Abil ödürlenni. O gitmäge ýarlanyp garaga şaýymy minnetdarlygyny aýtdy. Olam özgederinden mülayim sözlerden begnadaryň ýüküni ýetirdi. Ýugurjym, höýren mert adamyň däjek işin etdiňiz. Uzalky öýke kiýinleri unutup, biziň şakylygymyza geldiňiz. Göze garnaşyňyzyň öýünni dosty, şat, düşmany mad edip, duw tagamydyňyz. Şoň üçin köp sag bolun. O şeýdip ören tünnälen tikirin hem garalary owadan nawyşlary bederin kemzoly begnadaryň egini atdy. Bu kemzolyň ýerligi ak köşegiň ýüňünden dökülipdi. Geýmek nisip etsin. Mehman asla boş ýörüp bolmaz diýip Abil bey öz arzuwyna ýan etdi. Gulkişiniň gözleri şatlyk sonaklady. Beýök agyň mirasyndan löýdäýmeginip garaga şaýym söýledi. Muny men başardygymça özüm etdim. Nisip etsin. Bu bir horasada zat bolsa-da ak göwnümden sowgat berýän muny. Diýip de sur şeýledi. Şoň sen begnadaryň diýipden ýüregip bilmedi. Ol sowgat üçin çigit ýal begenmedi, minnetdary kule başlatdy. Ol kişi bolsa has mahabatlanyrdy. Bay bo. Horasada sowgat diýen bolýar. Azyl sen ýeriňden dur dökülýär eken o ýeňe. Abil bey birden uyku basmarlanýar boldy. Ýüzü hem bipar görnüşe geçdi. Ol şo bolşuna ýetdim bu oturdy. Soň aýalyny jigitler mehmanlaryň atyny getirdiň diýip ýerdi. Aýaly gapydan çykan badyna Abil tarhy ýerinden turdy. Sustluk, parslyk ýa-da onuň goly gortumada gelen okdy. Wah baralarym. Tassany mundan ekenim diýip, ol bir ýerden gamazly okuran orta çykardy. Men bir ýoklugy ýenligimmi? Öýden gamadymdan içýän. Belki bu çoklu gowum dälir, ýetim de bolsa, susuzlygyny oňatgandyr. Ol gamada bulaşdyrdy da saklan okura goýup begnadar gotdy. Begnadaryň sesini çykyrman aldy. Abil gulkişe gama goýup berdi. İçiň nowaş bolsun baralam. Begnadar bir urtdy da gamada içmesini goýup başyny galdyrdy.
Göne Abel'in gözüne seyretti. Abel bu tortutur etmen yüzünü duwa gidip durdu. Gulkişem okurasın ağzına getirip bariyaka, beginadar onun yerine kakıp koyverdi. Gamaz okurası zadı bilen zangarıp honna düştü. Gulkişi hayran kalmaktan yana donup kaldı. Şu vaat öye gelip giren jigit atların häzirlerini haber verdi. Beginadar eline okurasının gamazını Abel'in yüzüne seyretti de, tezini sıkarmanı yüzüne sıkıp gitti. Gulkişi onun yüzünden sıktı. Abel'in siz yüzünü sıkaydı ne edersin? Gamazon yüzünden sıyırıp yeşiklerini damyadı. O ölün dişini katıp kelamağdan dil yarmayadı. Jigidem sıkıp gidenden iyidine düşermen vurdu. Dolun iyidine deyip Abel onun kıyıkızı kemdesüyle takladı. Garaga şahim haydap geldi. Ne emmollü? Abel cevap vermedi. Beginadar atının öngürdüğünü verdi. Gulkişi zordunun iyidine yeriyadi. Ne emmolluka? Beginadarın Abel'e birden beyre zınnın atlananına, onu yağlarına Gulkişi akıl getirip bilmeyadi. Olar yolun atsap deryazığın günü yaldırap, pesliği iniyen yerine bütün zülgüyanın elin ayakı yağlıp görünüp durun yerine yetenlerine, Beginadar atın başını çekti de birdenem iki yanırını taşladı. Attan yıkılı aymanka yetişen Gulkişi onu takladı. Beginadarın gözü üç yılın ak hata dönüptü. Bir yere ağırıp ağır bir yana sarındaştı. Tağa ne emmolya doğunum, ne emmolya deyip Gulkişi alzarını teoldu. Beginadar zogav ederek kelletini yaykadı. Onun ağzından sıkyan gazgın dem gitti sayallayan yarlı. Gulkişi Abel Bey'e gargın puğranına, Beginadar gerekti eline hang dümlep, atının boyununa yüzünü koyverdi. Ol yögep başlarına, ağzının gan geli uğradı. Gulkişi alzarangılıktan hem kıyınansının yana ne ederini bilmedi. Ol birine dangan yağlarını söyledi de, şon gülün Beginadarın ağzını vurtoklarını tüpürmeye başladı. Ödem saklanıp bilmeni ağlayadı. Beginadar eğerin soma koyunu tarap yengilip, son yana ağız kemdi kelli. Ol ağasına sıdaman doğduklarını dişlep zordan gipledi. Guleke, näme doğunum? Haňa men nähil kömek edeýin, barsam diýip, Gulkişi o adaran ýaly bolup gipledi. Men senden bir zat haýyş edýän Guleke. Sen men soň haýyşym meter, soň haýyşymy Guleke. Gulkişi bir zatlar düşünükse samardydy. Boljakda adam hiç şeýle bolmady eken. Seneni saga edýär Guleke. Özüň bilýärsiň, men de herişdim. Bu arada hiç kim ýanyna diliňi ýaraýma, Guleke. Besler şontum kän ganyny küllü. Meni ozalama adamlar geçip gittiler. Menden soňum gelip geçerler. Ýöne bir zady nebis magyrya. Halkyň ýöňündäki borjymy bitirip bilmedim. Orslary garşy almaga ýetişmedim. Ýöne hiç tatdan gorkmagdy. Olary özüňiz garşy alyň Guleke. Damagy dolan Gulkişi geplep bilmedi. Beginadar diýişlerini gysyp gözlerini ýumdy-da, atyň boýunyna şalkyllap gaýtdy. Benem Gulke. Näme üçin habar hatyr ýoklu? Öldümkä ýa ölmedimkä? Ne agy ne gowy ýykyr geçdilýär. Abel beýim oturup turup ýynjyly gasypdy. Gapete hel gatrak ýygyrlady. It üýürse de ul başyny galdyryp gorky ile diňşirgen ýerdi. Hem biri onuň boluşyny geň galýardy. Aýratynam garaga şaýym haýranny. Abel hiç hasan beýle ýagdaýa düşmänni, özüni ýitirmänni. Asatma tutýan ýaly taňgylamanny. Ol edil güne kakadran balyk ýaly bir günüň sinni ere bakaýdy. Hiç kimle sözleşmedi. Garaga şaýym eda bile barıp onuň ýanyna oturdy. Ol gepini ämden başladygyny bilmän ködün ýaly. Ol ahyry tatha kebip şagyr aýtmakmaya diýip soramaga ýürek etdi. Abel jogap bermedi. Ol şowur boluşyny ýetmän diň halýady. Agy galmaga ses gaýmam kadiýen pikirden başga hiç dady ünsi beren okdy. Ene birden edil gapyda at toýunyň şeýleşdirdi. Soň bir bükbatdan düşdi. Abel tysrap ýerini galanyny, postuny ýeginden syýryp düşdi. Garagaş aýym gapyny açmaga galyny. Gapynyň agdyna azy habar getiren sapar durdy. Garagaş aýym ony öýberdi. Saparyň ilk aýdany bey Batyr öllü diýen sözler boldy. Garagaş aýym şerkin tetdi. Abel dowduklaryny mümkinledip, Beginadar öýden çykyp giden minudundan bäri ýerginsiz oýlanýan zadyny birden soraýmaga ýaýdanmy. O näme diýdi? Näme tapşyrdyň? Onu bilemok bey. Mendiňe kelmadar ýuliýatyna zaýgalmaga gidenlerini bilýän. Abel der başladı. Ýödün agyr ýükün astyna çykan ýaly duýdy. Ol Allahyň özü rekim kıldy diýip ikeni ýüzüne syýyp dua okudy. Maňa aýratyn sapar iýermänlerden bilýän. Maňa şu diýen adam ýok. Waq bilen bagtyara batyrmyz. Waq bugün batyrdy neresi? Edil köpü ören gozu ýaly dana neresi diýip Abel azy habar getirenedi. Ýöle ýarnady. Beginadaryň ölümini bilse kapa bolýanyny duýjak gursany ýaly. Yatan ýerini ýatysyn Allah'ım. Ýaşaýyş bar ýerde ölümemme. Her kim sanylgyny dolan güni ýol rywany
Polkovnik maşin 300 atlı kazak bilen namangadan çıktı da Sefit bulağına taraf yola düştü. Atriyat şu yerden tağı uğurlup Bozbuğ dağının daşının ayrılına kadar narının kenarına çıkmak için gününe doğru yürün turup uğradı. Olar ören ihtiyaçlı hemtiyadat yol geçip täl amatly yer gabat yerligi diýen zalyp gidip barýadylar. Olaň öňünden taşlanyp giden ogura çykýardy. Ekin meýdanlaryny ot basıp gidipdir, ýaplar gurap barypdyr. Gara gyrgyzlar, sarwy halk. Olar ekin tikin bilen az meşgul bolýar, görýäňizmi? Ne gözel ýerde boş ýatyr. Revolýusiýa şeýle gününe göre görünjiler gyrgyzlary gara gyrgyzlar diýip atlandyrýardylar. Olar häzir hol garly dağlaryň aňyrtyndaky ýaýlary göçendirler. Tomsyň ahyryna dağdan bäri giýinirler. Güýdüň ahyrlaryna bir ýerleriň niresine seretseň owadyr. Öýler hatar tutup otururlar diýip dilmaç düşünýärdi. Polkovnik maşin sesini çykyrman diňleýärdi. Töwrüne şuhul nazar aýlaýardy. Bir ýeriniň terk edilip gidilenini belli atdy. Ýöne gidilençek ýerde garawullar otururlar bar bolsa ne bilýär. Şonuň üçin maşin satanlyk doratyn gysdamagy başlady. Olar iki derýanyň birigän ýerine ýetdiler. Polkovnik maşin doratynyň başyny çekdi. Gürt halyň uzun hem gürsüm zülüfi, gözel gyýyň uzun saçlary ýaly suw ýüzüne dökülüşip durdy. Gömgök terekler şemala şowurda feslenýärdiler. Şar ýanyna gülleriň hoştap ýeti burkurýardy. Erik taragytlary getirilmeýi gülerini göterip bilmän maýryljak ýawlar otyrdylar. Töwerekde zanyny jemenine ýokdy. Torgoý alasmanlarda göze görünmän täsin saýrýardy. Kinni wanza sarja gus ondan öňe uçup gonyp diýnüňsiz owal edýärdi. Adam gara görýilmeýärdi. Bu zatlar syýnlap çykan polkovnik tüýüs ýerdäki jennet udyp samardy. Algap gelen ýüzbaşy onuň töwereg hayran galyp syýnlamagyny orta bilen böldü. "Siziň jenabyňyz, ýerli adamlar bar." Polkovnik gaşlaryny sıtyp ýüzbaşynyň görkön tarabyna nazaryny dikdi. Gürhowa gyrymsylgyna 10 naga adam göze kaklaşdy. Polkovnik ýerini halgap goýberdi. "Daşyny gabaň." Şo portatda kazak soldatlary töwereg tutdylar-da. Gyrymsylygy gabadylar. Polkovnik hem dilmas şöyle howlukman gapdyllaşyp ýörep gyrymsylygy golaýbardylar. Bir ýerde töwesi derazat ýokdy. Töwerek ümsüm hem parahatdy. Bu taýyň hoştap ýysly wazyny diňe biri-birine goşulýan iki derýanyň ýennigan gugulu eşdilýärdi. Şol 10 adamyň içinden ogadan dowan geýen ak selleli bir ýöňe çykyp ileri ýüredi. Meýleklerem garama şonuň ýygyna düşdiler. Buru ýaşy ýitlerdi. Olar biýillerini ak ýaglykdan tutdylar. Elleri bolsa kükreklerini ödi. İňüňdäki hat gulaýy geldi başyp taqdim edip salam berdi. "Adam ataň ogullar sizi hoş gördük." Dilmas bir sözler terjime etdi. Polkovnik murtlarynyň uğdu salaja tiskinjiledi. Gözleri gülümsüredi. Bir ýagdaýyň soňunyň näme bilen uturjagy ona bir şakadyklandyrýardy. Polkovnik saklaýyşyna görä ordanyň köşk ýalgorlaryny ören salyndyş bolan meselleri adam. Mulaýym surap hemde melgunlyk bilen kän gipne kotlady. Onuň sesem endirip çykýardy. "Näme samarda ýaraýby? Bulardan ýanky-ýankylaşyp durmak näme gerek? Siziň hedefleriňiz. Bulary ana o erklerden başjak atagada diýelim we salam iş tamam etmeli. Gyrgyzlar ile kören ýüzbaşy gaharly sözledi. Polkovnik onu her asana metse bolardy. Kän bir ýawmady. Dilmas terjime etdi. Olay diýe men şeýle gaýlaryň gara gyrgyzlarynyň beýdirini, men wortlara haly sürükdürüňi paýlaryny, hormaty belen tawsirleri uly arz açyk göwünden garşalmagy geldim diýe. Adat Abil Bey ibn Karaşmyşyn. Şey diýen asly polkovnik hoşlu görledi. Abil Bey duýgudaşlyk, kömek eder diýen tamamen dilmaja gözüniň gyrpyzykladyp ynamly hele diýdi. Afiýetini bilen öz agalar gyrgyzlarla gepleşige başlandyryny, olar ýüzbaşynyň aýdyşy ýaly erk agazyny şagardan atanlaryna da dilmajaň parkyna däýerli. "Hoş geldiňiz. Biz sizi hormat bilen garşylamagy isledik. Adam atanyň bagtly prezidentler" diýip Abil Bey polkovniň atynyň zylowyny ýerine ýetirip barýak aýallaklady. "Hoş geldiňiz." Polkovnik Abil Bey'in hareketlerine düşünmärdiň, dilmaja sorguly garady. Bir boyun syýyn bagyň nişanyny dilmas oňa düşündirdi. Abil Bey ýalbaryp başlady. "Biziň ýüregimizde Ali Hedret Ak Paşa hemde onuň gubernatyryna garşy erbet niýet ýok. Hoş gelipsiňiz. Tapa gelipsiňiz. Atdan düşüň biziň edil mihmanymyz boluň." Dilmas terjime etdi. Polkovnik ädiň ökçeti bilen atynyň böwrüne etdi. Gepleşip geçirmekden, mihman paralykdan hem bir ýüze urup bormy? Öyle gyzykly at gölün. Abil atyň öňüne ýörgüledi. Her ýerdinde taqdim etdi. Şol atyň özüne jigitler gysap başlady. "Saltrak goluň, taşagy häzirden." Emma jigitler ondan barla taýinlatdylar. Hoda gazanyň bir ýerini Abil aýak çekdi. "Ana görnüşiň gadarly edil mehmanlar. Ýolumyz okşy at üstüne halis ýorlansyňyz. Ana atdan düşüňde şutaýdy demdiň zaryň. Yaman ýerde şutaý." Ol iki elden otuň gök halsyny, salkyn taýany görkezip ödürünýärdi.
Balkovnik maşinatdan düştü. Abil atı tordan öňürdip onuň atyny tutdy. Sakyndan beter spayfrayan roýda diýip balkovnik başyny ýakady. Eýdinde bolsa onuň edilýän hormatdan radylyk bildirip durdy. Abilem muny aňdy. Ilki bilen özünden hoşal boldy. Balkovnyň edil Hudaýynyň beýleki benneleri ýaly adam eken o. Hudaýynyň gaýty benneleri hormatsyla halany. Jigitler ullokan tasakkerine aýynyň ýapetlerini ýazyp otuň üstüne bu ýaly gymyz goýulan okolary gaýnadylan ýet goýdular. Şol arakda beýlek kaza geçirlerin derýanyň kenaryna kölegöler diňdiler. Balkovnik maşyn ahyr soň özüne hiç şeýle howp salýandagyň ýokdugyny gözetirinden soň elini ýüzüni ýuwup taşyň ýanyna geldi. Ýöne onu ýene-de mümkinlik gurşap aldy. Abylyň näçe diýsen tagdim edip öýlenmegine garamazdan taşyň başyna çökmäge ýürek edip bilmedi. Bey bu rus adamyň nämeden çekinýäniňi agdydy, öz taşak başyna geçdi. Orta ýylyň ähli zatdan dadyp gördü. O korridordaky şalyň öz käderini oýup içip görkezdi. Ruslar gülüşip gaýdyp mümkinlik etmediler. Polkovnik hormatly oruna geçip Sagyna Dilmazy soňra ýüzbaşyna oturtdy. Ol üstüne abylyň öýde hyzmat edýärdi. Balkovnik onuň eline kakdy. "Siziň adyňyza kim diýerler?" Dilmas bu sözleri abyla terjime etip berýärkä, ol jogap gaýtarmadan ol Dilmazy öýdürini. "Siz görýän göli özümizden ýarla şeýlemi? Hiçbir urustlary meňdäpdir. Ýöne gepleşiňe karaklan, kaçal media. Şu nogoy hadelsiňiz. Sana adyň aýt diýilýär" diýende Dilmazyň gaşlary tapşdy. "Men bilesiň näme işiň? Sen özüň şun jogap ber." Abil şonda ýuwaşdy. "Men adym Abil. Abil bey" diýip ol polkovnik olarak söýledi. O ýerde ýarym günläp oturdular. Ýene gana gürleşdiler. Polkovnik öz zapasyndan arak getirmek buyurdy. Getirden aragy käsere goşdurdy. "Hanyn hormatly bey, sizinle biziň bilen arak için" diýip polkovnik Abila syňdaýyny nazaryn dikdi. Dilmas ýylgyryp terjime etdi. Abil göz ýaşyaly dur fuuklu syňnady Dilmazyň ýüzüne dikanlady. "Siz muňa arak diýäňiz" diýip Dilmas oňa habar gatdy. Abil içinden "Ey Allah'ım, men muňa näme diýerkäm" diýip Allahyny sagarýady. O ýerinden turdy-da sakanaklap gürledi. "Siziň merhemetli janabyňyz biziň peýgamberimiz arak içmegi günah hasaplanýar. Men ötünç sorýan siziň mertebeli janabyňyz." Polkovnik maşyn durgök gözlerini şadyan erejekledip, "Biziň peýgamberimiz bize sizi bilen bile oturmaga ruhsat berenok. Biziň haşonda da oturýarsa" diýip oň ýöňüne gabady. Abil bu sözleriň terjimesini dinläp käten götürdi. "Allah'ım özüň şu geklikçe günämi töwer" diýdi. Kädedäki aragy jyňkytdy. Soňam käteni bir tarapdan goýberdi. Ýüzbaşyra gylgyran gülüşdiler. Polkovnik golda heredip bilgirdi. "Ine munyň başga gep." Sallatlar keyp edip gymaz içýärdiler. Gowda ekenni iş onu uýadylar. Abil muny geň gören soň ýuwaşlyk edilmäşden sorady. "Ey musulman bennesi, bular gamazy nigizden bilip ýörler?" Araýsan soň ýüze dim gözül bolan Dilmas odalykllardan mülakatly söýledi. "Bular umumyň ýabetin ýen oklar, baýtal füýdünne şon oklar. Ýönüne şu görýänleriň bulary öwrenipdirler. Bütün gadak sehralaryny töküp geçen soňlar öwrenip gidipdirler. Adam ähli zady öwrenip bilýärdiň oňa enni etmek gerek." Sallatlar garga diýitler bilen gepleşip bolup gara-gara galýadylar. Olar ýöňdäki alkem düşünýärmän durnokdylar. Olar heder edip gülüşýärdiler. Abil bu ýan zatlaryň ýerlerini görüp oturýardy. Onuň aly hazretleri polkovnygyň kellesi hem arakdan ýaňa bir näme humarlandy. Kän gepleýärdi. Ol häzir öz şiýini zadynam. Bir ýerde ruslar wekilçilik edýändigine munudyp, beýlekler bilen öz deňleri hükümini sözleşýärdi. Eşdiýän zatlaryň düýbüne ýetsek görüp adara galyp oturmakdy. Göre bulary. Dost ýöreňe hormat goýýarlar. Açyk göwünden gürleşýärler. Görýän görün, rehimli göwünas kalk öýdýänip, Abil bey polkovnyk garap oturşyna içinden pikir öwrýärdi. Kelmazar öwliýatyna tarap gölew hatary şowup barýardy. Polkovnik olary göz kaklaşandan içkin tynlamaga başlady. Dilmazym gözüni köregledip şo tarapa singen garaýardy. Abylyň ýüregi takasy urundy. Bir ýerde özüniň nähak oturunyny birden onuň ýadyna düşdi. Ol Alman betiň maslagatyny owurlap, beýnalaryň bolsa ganyna galyp şeýle gelipdi. Ol ýüzüni tallap düşündirmäge durdy. Ol adamlar, ýöliýäni jaýlamagy barýarlar. Bir ölümüdiňe siziň aly hazretleriniň golaýa gelýänligine ýormajagymam bilemok. Ýöne şu taýda siziň barlaşa kysy bir ganymyňyz bardy. Siziň gelmegiňiziň öň kawşamsy ana şol adam öldü.
Asyl hiç bir sebäp ýok yerden agzyndan gan geliberipdir. Ana şonu jaýlýarlar. Siz hiç da galawut etmäň. Balkownik rahatlanyp, gözüne dürweltip gölew sürer ýene-de syynap başlady. Hataryň öňünden tabyt götürip barýardylar. Tabyt 4 adamyň egindedi. Tabydyň ýanyndan öleniň atyny ýydyp barýardylar. Eýeriň somokoýundan 200 ýalaňa sykaly zatyldy. Tabydy götürip barýanlar salt-saltdan salşýardylar. Hebäp diýsen her kim batyry iň soňky edip hormat feilgetjek bolup alada galýady. Ewliýanyň goraýynyna gölew süren öňünden öle zaýgadanlar sykdylar. Indi tabydy şolar alyp gitdiler. Erke adamlaryň orlaşyp aglaşýan sesleri golay goltumdan dağılyp düşüp aýylgan snala ýuruldy. Goýa bütün tebigat hem adamlar bilen bile aglaýan ýalydy. Balkownik dürbüni gözünden aýryp ýerine aldy. Onu näme köp sag bolun, gadyrdan bey. Dilmaşdy hem mihmanlaryň ýoly şaýryny ýanyna düşünüp bildi. Abil edil şo pursatda Karaşaly şagyrdy bolun. Ol tutuşlugyna bişirilen gaz salynan kümüş padnozy iki elini götürüp ýadyr boldy. Balkownik padnoza dälle. Eýsem ýöküdükläp onu götürüp gelen piliýaly deýişli piýada haýran gatsyn kyrly. Soňky nahardan dadyň. Biz jenap Balkownik kuş etini halaýa diýip daşgulukdan eşdipdik. Özümizde kuş bolmanyň şäheri ýöýtü gidip getirdik. Balkownik nahar ýemä gögünjüň dälle. Ýöne Abil oňa iň bolmanyna aýazyny urdadyp görüň diýip halim sıraýady. Tarif bolmanyň Balkownik spaýçyly üçin aralaşmaly boldy. Ol gazyň bir aýagyny goparyp aldy. Gaz göwüne jaý biçirilipdir. Gazyň eti ýeňilli, hem siňetlidi. Birden Balkownik gazyň içinden tabaga bir näçe altyn manatlygyň gaçanyny gördü. Haýran galan Balkownik Abile bakan öwürlüni olaryň görüşleri saklaşdy. Abil salaja ýerşärde de başyny ýekady. Dilmaçy ştatdan habarty ýaly bolan utdurdy. Balkownik tabaga gaçan altyn manatlyklary aljagan bilmedi almasygnam. Ýaxşy kirgiz diýip o minnetdar dillendi. Her dokkolsoňy ony dolagynda ýaňylaýyn diýip Abil bey gazy tabaga radýolyň hatyr gudur tasagy dolady. Dolanyň tasagy ata bökdürlen torba atallar. Ýaxşy kirgiz diýip maşyn gaýtyrap aýtdy. Balkownik Abil bilen el gaşyp boşlaşdy. Abil kän wagtlap onuň ýerini goýbermän dilmady zanyndan syzyryp ýalvardy. Zannugun, tadawan bolan. Sen onuň âli hezeretlerine ýazmasy kepilgaty oýmagy haýyş edýärler diýsene. Özüň bilýärsiň ahwetin. Biziň halkymyz bir biwaşdyr, ýangrap başdarly bolun, ýangy haty görkezäýmeli bolsun. Ýa-da siziň adamlaryňyz ýene-de gelenine olurdy görkezärin. Dilmaç bu adamyň mehirligine şunu ýürekden haýranlyk galyp, onuň haýyşyny Balkownik'a getirdi. Balkownik maşyn, gursak sözünden bir böle kagdarly doňa şöder ýazdy. Biz dağları barlap ýörkak, gara gargyzlara sataşdyk. Olaryň beýi Ibn Karaş Abil bir şahatlyk güle kabul etdi. Bir de olan misilsiz dostluk gatnaşygyny aýan etdi. Şu tirede hemde şu tiräniň beýinden ulus häkimetlerine garşy hiç şeýle bet niýetiň ýokdugyna kepil bolup, bizden soňky geljek ekspedisiýalaryň silenlerinden bu adamlary mülakatly şemereşme towukka edýär. Ol golunu çekdi de haty Abile gowşurdy. Ol haty emma bile taqdim edip aldy. Atryat ýene-de ýola düşdi. Abil bolsa şol bir durun ýerinde durup entegem özüne gowşuran hatdan gözüne edip bilmeýärdi. Ol hat te Rus administrasiýasy ýürüdilýänçe, edil padşahanyň öz tarapyndan yglan edilen aýratyn ferman ýaly bolup, oňa garamaýa halkyň üstünden häkimlik etmäge mümkinçilik hem hukuk beripdi. Kitabyň soňy. Kitap körler we kerler üçin Türkmen Döwlet Kitapkanasynyň ýazy ediş we köteriliş bölüminde ýazga geçirildi. Sesleş Doğru Husan Ataýew okudy Settarowdyýew. 2007-nji ýylyň baýda aýy. YouTube Mirasym kanaly.